Youtube Mirasym kanaly. Powestler, Ýegelek. Bahar ýetip gelýärdi. Gaz-haşar işleri gutarypdy. Ahmet beg gaz-haşar işleri bir ýüzli bolansoň, derwaýys işi çykyp, şähere gidip geldi. Şonda oňa galada ýaşaýan ülpetlileriň biri gabat gelip, Temeşde guruljak kolhoz hakda howsala bilen gürrüň berdi. Beg ilki muňa ynanmajak boldy. Sebäbi ol Temeş topragynda ýatan çöpüň birje saly özünden bigeňeş gozgalar etmeýärdi. Kolhozly habar, oň üçin her näçe ajy bolsa-da, o çyn bolup çykdy. Beg muňa örtendi. Gerşine gyzgyn oýkulýan dek ýegşerdi. Bolsa-da, ol esli wagtlap sesini çykarman gezdi. Ýöne ynha, indi ençe günden bäri Temejiň küren obasynyň bir işiginden beýlekisine assyrynlyk bilen uçup geçýän bu habar, hut begiň öz galasynyň haýbatly derwezesinden hem merdemsilik bile içeri ätledi. Ony kisesinde bukup, goltugynda gysyp, Öwez serçe getirdi. Beg Öwez serçäniň sözüni bölmän takatly oturyp diňledi. Diňledigiçe-de, oturan jaýynyň dört diwary üstüne süýşüp gelýän ýaly hopukdy. Gaşynda jedirdäp oturan Öwez serçäni hut daşyna köne-esgi dolap hum küýzä dyk edäýesi geldi. Ýöne onuň ýeneki günlerde gerekdigi ýadyna düşüp, syr bildirmän oturdy. Öwez serçe ömrüni Ahmet bege hyzmat edip geçiren adam. Ahmet beg meýlis gurap keýp çekýän wagtlary Öwez serçe onuň ojagynyň başynda bagryn düşenip, uzak gijeleri geçirýärdi. Neşe çekse, simini tutup berýärdi. Çilim diýse, naýly çilimiň suwuny täzeläp, oňa çyglanan buhar temmäkisini dykyp berýärdi. Palaw iýse, begiň eline suw akydýardy. Begiň göwnüni götermek üçin il içinden aýlar boýy süzüp alnan, ýygyp-düýren gep-gürrüňleriniň haltasyny başaşak silkýärdi. Mahlasy beg il içinden özüne gerekli gep-gürrüňleri Öwez serçäň sämäp duran serinden sykyp alýardy. Şoň üçin hem ilat Öwez serçäni itden beter ýigrenýärdi. Ony Ahmet begiň gara kölgesi, elindäki şepagatsyz örme gamçysy diýip hasap edýärdi. Ony begiň kerebine düşüp, wyzzyllaýan hapa siňek diýip bilýärdi. Ahmet beg onuň şu hyzmatlaryndan ýüz öwrüp duranokdy. Sebäbi ol artykmaç ýal harçlamasa-da, öz hyzmat edip ýören ite kesewi çenejek bolup duranokdy. Bolmanda-da her ojagyň süňküni gemirýän bir it saklanýar ahyry. Ahmet beg häzirem Öwez serçäniň getiren habary üçin oň ýüzüni daraklajak bolup durmady. Ol, Bu habarda maňa bir haýyr etmek üçin getirendir. Her halda bu zaňňar saýlamagy başarýan serçe diýip oýlandy. Bi entekler ody tutaşdyrmak üçin gerekli körükdir. Beg daş-töwerekde bolýan zatlary, eşidilen gürrüňleri, şu günki öz ýagdaýyny, özüne bähbitli, zyýanly zatlaryň hemmesini öz teresinde çekip gördi. Indiden beýläk nähili hereket etmeli? Bu hakda-da eslije wagtlap kelle döwdi. Ol ahyry öz ýanyndan bir netijä gelibem, Öwez serçä kesgit tabşyryk berdi. Şu kolhozly gürrüňiň ilki haýsy tüýnükden tüsseläp çykandygyny ertir gün çykar wagta çenli bilip gel. Öwez serçe her gezek özüne ýumuş tabşyrylanda, Bu saňa näme üçin gerek diýip, begden soramaýardy. Ýöne sesini-üýnüni çykarman, hoş diýip gidiberýärdi. Ol şu gezegem şeýle etdi. Ony oňararyn, begim. Bagry agyrlynyň ýüzüne seredip, oň gara meneklerinden tanap durmalydyr. Şo näletli habar biziň obamyza kimiň diline çolaşyp gelen bolsa, men şonam bilerin. Öwez serçäniň eýýämden temegine ýel alyp ugramagy bege ýaramady. Ol dur diýen manyda elini daldalady. Ýöne ägä bolgun. Tilki eti görende deslap gurlugy gapany ýatlaýandyr. Bolmasa, eşegiň gabry möjegiň garnyndadyr diýleni bolar. Begim, hatyrjem bolgun. Men et bilen deriň arasynda gezmegi ilkinji gezek göremok ahyry. Begiň gahary geldi. Gök gürlän ýaly marlawuk ses bilen azm urdy. Ýedi gat ýeriň astynda gez. Isle arşyň üstünde gez, o meň işim däl. Buýrulan ýumuşy bitir, ugra! Ahmet begiň tüýsüniň üýtgändigini aňan Öwez serçe laňňa ýerinden galdy. Saňňyldaýan injiklerine zordan erk edip, bir ädim ileri süýşdi. Eňegi ýere deger derejä çenli bükülip durşuna ýallaklady. Düşünýän, begim, baryna düşünýän. Ynjamaň, ýumşuňyz biter. Men bir-ä Taňra, birem saňa ikilik etmen. Maňa ynanaýyň. Serçe eýwandan götinjekläp düşdi-de, bir taýy çalarak açyk duran derwezeden sapan degen ýaly bolup çykyp gitdi. Ahmet beg, Öwez serçäniň gülkünç sypaty gözüniň öňünden aýrylansoň, gapdalynda oturan Ýaban öküz. Atçapar Köse, Äme Garsak daga tabşyryklar berdi. Aýratynam suw gelip ekişe çykaran günleri uçmadan çykan ak taýak bilen ilata dözümli daramagy tabşyrdy. Beg nökerleriniň elinde göterýän serdessesine diýilýär. Ýöne bular begiň ýüregini ynjaldyp bilmedi. Beg bi işiň joşup gelen siliň öňüne kepje bilen böwet basjak bolmakdan enaýy däldigini hasrat bilen ýatlady. O nähilidir bir ähtibarrak çäre taparyn diýen umyt bilen ak öýläne çenli egniň üstündäki harazyny şagladyp işletdi. Ahyrda-da bu bulaşan kelebiň ujuny tapdym edip goýdy. Hawa-la. Kolhoz gursunlar, isleseler uçma gursunlar. O ýerde-de Ahmet begler gerekdir. Onsuz oňup bilmezler. Eýsem öz döwründe Hywa hany welin mensiz oňup bilipmidi? Şura hökümeti geldi. Ýene begiň akylly başy, güýçli goşar gerek boldy. Kolhozda-da şeýle bolar. Eger kolhoza diňe garyplar girmeli diýip bir zat tapaýsalar näme? Beg pikir ýumagyny çözläp, şu ýere gelende, erşi üzülen dek kürtdürip durdy. O derrewem üzülen erişi sepläp aňyr sürdi. Goý şeýle bolsun. Baýy garyp goýmak şeýle bir kyn iş däl ahyry. Bir agşam islendik baýyň bar-da öýüni otla. Ertesi güni garypdyr-da. Ýöne gep garyby baý etmekde bar. Meseläň çig ýerini goýmazlyk üçin Ahmet beg kolhoza goşaýar ýaly, öz adamlaryny birin-birin göz öňüne getirip çykdy. Ahyrda-da onuň nazary gaýduwsyz Myratly taýda saklandy. Ol şo demde-de oň yzyndan çapar ýollady. Özi bolsa gol öýjügine getirilip goýlan demli çäýnegi eline ýetirdi. Ýa bu gezegem şura seçilişindäki ýaly başda Mätjan kel ýaly üflisleri goýaýarlarmyka? Süri yza dönderilende adatça agsagy başda bolýandyr. Her neneňsi bolsa-da görkezmeli-dä. Ýöne göz näçe belende galdym diýse-de, ol gaşdan-a ýokary geçmez. Beg yzly-yzyna iki käse çaý içdi. Tirsegini goşa ýassykdan göterip, bir meýdan gözlerini süzüp oturdy. Iner beýigem bolsa, owsary kişiň elinde durýar diýen pikir kellesine gelende, begiň kalbynda ýaňy göterilip ugran keýpi biygtyýar bozuldy. Ýüzi iňrik ýaly garaldy. Çapar gidişi ýaly çalt yzyna öwrüldi. Myratly taýy hem öňüne salyp getirdi. Myratly taý iç işikde peýda bolandan, begiň mekir gözleriniň şöhle tartyp, erinleri ýasama ýyrşardy, dili süýjedi. Ha, Myratly baý, bu soňky günlerde görünmeýäň-le, bal-baş tükelmidir. Ýaýdanma-da düşekli ýerden ornaşykly otur. Myratly taý begiň diliniň süýjemesinden bir zadyň bardygyny aňdy. Ol begiň hoşamatly sözleri üçin çalaja ýyrşaryp, tutaşyk gara murtlaryny tekepbirlik bilen buruşdyrdy. Oturjak ýerini peýläp aşak egildi. Ýasawul bardy, idän ekeniňiz. Köp garaşdyraýmaýyn diýdim, geldim. Ýedi derýaň suwuny içen Ahmet beg bada-bat Myratly taýyň goltugyna garpyz gysdyrdy. Bizem näme, ertirligiňizi özüň iý, öýlänligiňi dostuň bilen diýlenini etjek bolup, azara galyp ýörendiris. Taňrym duzuň berekedine bereket goşsun diýip, Myratly taý begiň mürähedine dil ujundan minnetdar boldy. Ahmet begiň dördünji aýaly ýaş gelindi. Ol bir çäýnek çaý bilen saçak getirip gitdi. Çaý başynda mesawy gürrüň esli wagty çekdi. Myratly baý, bu nähili bolýa? Dünýä dogdaga düşüp ýör, o zatlardan habarlymyň? diýip, Ahmet beg gürrüňe çynlakaý äheň berdi. Myratly taý çekinibräk gürledi. Içgin gyzyklanyp görmedim welin, kolhoz diýdilemmi, gamhoz diýdilemmi, bir zat hakda-ha hümür-sümür edýärler. Ahmet beg tirsegini goşa ýassykdan tartyp aldy. Oňarmansyň, gyzyklanmaly ekeniň. Şoň bilen häzirden gyzyklanmasaň soňra seň paýyňa ýerliksiz ökünç düşer. O bize degişli zadam däl ýaly-la. Beg bu gezek adaty bolşuny ýitirdi. Dişlerini berk gysdy. Ýüregindäki bar gazabyny gaşynyň üstüne üýşürdi. Bize degişli zat däl diýsene. Eýsem o kime degişli zatmyş? Dogry bolsa, garyplar diýip eşitdim, begim. Garyplara diýsene. Näme, şura hökümeti gelende baýlar üçin gelipmidi? Beg gözlerini süzüp esli wagtlap Myratly taýyň ýüzüne çiňerildi. Ýok. Onsoňam şura hökümeti Ahmet begsiz oňup bilipmidi? Bilmändi. Bu gezegem oňup bilmez. Kolhoz gurlanda Myrat taý, Aýlak ýerik, Ahmet beg gerekdir. Bar hamala seň diýeniň dogry ekeni. Ol garyplara degişli zatmyş-da. Biz eýsem, şeýle bolanda oň ugruny tapmarysmy? Taparys. Ekin-tikin işler bir ýüzli bolsun, onsoň bir gün öýüň içinden günäňden özge zadyňy alyp çykaryp, soňra ony otlap gaýdarys welin, ertesi sen garybyňam garyby bolarsyň. Onsoň senem iliň kolhoz diýip barýan ýerine barybermeli bolarsyň. Sen bir zadyny iki-üç edip bilýän hojalykçy adam. O ýerde seni hökman baştutan seçerler. Begiň hasratynyň soňy göwün ýüwürtmä baryp ýetdi. Bu sözem Myratly taýyň az-kem ýerini suwjardy, tamşandy. Ahmet beg şu wagtdan obada guruljak kolhozyň ilkinji hamyrmaýasyndan garym-gatymlygy döredip, onuň oňurgasynda öz adamlary bolar ýaly etmäge çalyşýardy. Beg her kolhoza iň bolmanda Myratly taý ýaly üç-dört adamyny goşup bilse, uly ýeňiş gazanýardy. Beg onsuzam şura hökümetiniň binýaty dikeldilip başlaly bäri, onuň her pahsasynyň arasynda köpräk gowy ýer galdyrtmak üçin elinden geleni edýärdi. Amatly pursat geler. Şonda o binýady düňderip goýbererin diýip pikir edýärdi. Heniz galadan açyk bir aýdylan zat ýok. Ýöne şeýle habaryň düşen güni Myratly baý, Seň üstüňde gurt oýnuny gurmaly bolarys. Myratly taý baş atyp beg bilen ylalaşdy. Oýlanyp gördi. Begiň gurt oýny diýmegine indi düşündi. Ene möjek adatça, iň soňky güjügini aýak bagy bolmasyn diýip, onsoňam beýlek güjükleriň ýüregine çäksiz wagşyýanalyk salmak üçin, ony beýlek güjükleriniň gözüniň alnynda para-para edip taşlaýar. We güjüklerini özünden eýmendirmek üçin şeýle rehimsiz jezany oýlap tapypdyr. Näme üçindir Myratly taýyň injikleri syzlaşyp, budy saňňyldap başlady. Begiň aýagy ýetmejek ýere göçüp ötäýtsemmikä? Begiň baýdanlara döwletiň çaýkanyp ugramagynyň nyşanyny aňladýar. Obada bir üýtgeşiklik bolsa, özüm duýduraryn diýip beg aýtdy. Häzir dünýäň endişesini gerdeniňe çekme, ümsüm gez. Dünýäni güffär alsyn. Sen öz diniňe bek bol diýlenini et. Taňrym saňa üşük paýyny boldan eçiripdir. Şoňa şükür. Aýdyşyň ýaly bolar, begim. Gerek ýerinde towşan tüýlük etmegiň aýby ýokdur. Myratly taý begiň tilki sapalagyna ussatlygyna haýran galdy. Ol özünde şeýle garga gylygyň bolmanyna kemsindi. Ahmet beg bilen Myratly taýyň geňeşi ikindi çemeler gutardy. Beg Myratly taýy derwezäniň daş ýüzüne çenli ugratdy. Şo ýerde-de aýak çekip, Bu syrlar häzirlikçe pynhan saklanmalydyr. Bu biziň üstümize günüň ertirki gününe garaňkyrap dogmazlygy üçin zerurdyr. Temeşde kolhoz diýen zadyň topraga tohumy düşmäkä, oň ýok bolup gitmegi üçin gerekdir. Munda gerek wagty biziň otly dowzaha öwrülmeli boljakdygymyzam unutmagyn. Juda göze-başa düşüp, bize garşy baş göterip ugranlaň birlänikilerini-hä nyşana mündüräge-de mäşäniň gysaýmagam biridir. Onsoň oň günäsem, sogabam özi bile ýedi depin ýeriň teýine gider. Saňa bolsa ýaşamak ýeňil bolar. Eti gataltmasak bolmajagyna düşünýän begim. Eger öňräginden bir tärini etmesek, bir gün gelerler-de Ahmet beg, indi saňa dört aýalyň geregi ýok, isläniňi saýla-da al, galanlaryna nazaryňy-da düşürme diýerler. Muny saňa-da diýerler. O-da bize ölümden agyr deger. Bir tagtda iki şaň oturanyny bolsa bilýän ýok. Myratly taýyň howsalasy artdy. Onuň şobada ojaklarynyň başynda elmydama gor küýzäniň gapdalyny saklap oturan keselbent aýaly gözüniň öňüne geldi. Ýüreginde bir damar tisginip giden ýaly boldy. Şo demde-de, Myratly taýyň ýüreginde gabanjaňlyk ody lowlap ýanmasa-da, birje uçgunyň köräp başlany duýuldy. Baý, Ahmet beg bile hoşlaşyp, öýüne tarap ugrady. Indi kolhoz diýen söz Myratly taýyň başyna lagnat daşy bolup degýärdi. Ol ýol boýy pikirlenip gaýtdy. Ýöne begiň, Sen kolhoza baştutan bolarsyň diýen sözüne düşünse-de, onuň keselbent aýalyňa-da göz gyzdyryp başlarlar diýen sözüne magat düşünip bilmedi. Depesine gürzi degen ýaly başaşa ädiminde büdräp, entirekläp öýüne ýakynlaşdy. Ýol üstünde durup, ezýaka köýneginiň bagjygyny gowşatdy. Onuň göwnüne her ädim uranda, dyzyndan aşagy ýere batýan ýalydy. Demligine bir zat petik bolup duran ýaly, sojap-sojap, kynlyk bile demini alýardy. Ýigitler, şu habary ynha Temeşde siz ilkinji bolup eşidýärsiňiz. Temeşde kolhoz gurmaly. Raýon bilenem gutarnykly ylalaşyldy diýip, şura başlygy Mätjan şora ýuwaş ses bilen alňasaman gürleýärdi. Ol her sözi aýdanda, komsomol ýigitleriň biriniň ýüzüne synçylyk bilen içgin garaýardy. Obada kolhoz gurmak üçin, şura ýygnagy geçirilen wagty bi ýigitler özüni gollarlymy ýa olaň pikirem jöwen çöregi ýaly dyr-pytrak bolup dargamalymy? Mätjan şora häzir şony biljek bolýardy. Mätjan şoranyň komsomol ýigitleri bilen häzirki maslahat edip oturmagynyň sebäbi-de hut şoň üçindi. Şora ep-esli durmuş tejribesi bar adam bolansoň, herki täze zadyň başlangyjynyň kynçylykly bolýandygyny oňat bilýärdi. Temeşde şura seçilişigi bolanda, onuň agasyny oba şura başlyklygyna saýlapdylar. Bu bolsa gopbam hem-de tekepbir uşak beglerine ýaramandy. Olar şura başlygyny ele saljak bolup köp gezipdiler. Ahyr bir gün garakçylar aňtan alar edip ony şura jaýda otyrka oka tutup gidipdiler. Kolhozam Temeşde täze zat. Munuň bilenem uşak begleriniň hiç biriniň ylalaşmajagy görnüp dur. Şonuň üçin Mätjan şora bu uly tutumyň şu wagtdan çig ýerini goýmajak bolup çalyşýardy. Ýigitleň açyk hem merdemsi ýüzlerinden özüne kuwwat tapan şora sözüni ynamly dowam etdi. Muny ýakynda boljak oba şura ýygnagynda ähli daýhana-da aýtjak. Ýöne şonda sada daýhan öz nepini-zyýanyny ölçerip durman, ýaprak şemala görä ykjar edip, bäş sany şermende ýekebaraň ýa-da baýyň gopgunyna goşulyp gidibermezlik üçin biz şu wagtdan taýýar bolup durmaly. Mätjan şora, komsomollaryň güýç-kuwwadyna berk ynansa-da, heniz olaryň-da oý-düşünjelerinde bärden gaýtmalaň bolýandygyny aňýardy. Ýöne her halda, şora bu gezek olar syrly dünýäniň gizlin künjekleriniň esli bölegini görmegi başarýan, paýhasly, her ädimini ykjam hem-de oýlanyşykly ädip bilýän adamlar diýip ýüzlendi. Ýigitler! Şura ýygnagy wagtynda bäş barmagyň bäşde bäş ýerden şu işe ýapyşmasa bolmaz. Baýdyryn, begdirin diýerler. Geňeşi çar tarapa çekerler. Nadaralyk ederler. Gorkmasalar gol götermekdenem gaýtmajaklar tapylar. Biz şolaryň hemmesine jogap bermäge taýýar bolup durmalydyrys. Ýegelek Mätjan şuranyň edil alkymynda otyrdy. Özem bu adamyň öwrümliligi, pähim-paýhasy hakda oýlanýardy. Munuň Menzili gol uzadyp ýetirerden uzag-ow. Biziň heniz, dogrusyny aýtsak, kirpigimizden aňyrdaky zatlary görşümiziň ugry ýok. Hawa-da, bu adamlar bu syrly dünýäniň ençeme gizlin künjeklerine boýun uzadan adamlar-da. Ýegerek esli wagtlap, indiki boljak gazaply göreşleriň ýagdaýyny göz öňüne getirip oturdy. Ol hut kebzesine agyr ýük basylan ýaly çygjaran maňlaýyny, çalaja bugaryp ugran boýnunyň ýüzüni ýaglygy bile syldy. Donunyň daşyndaky guşagyny gowşutdy. Bu bir geňeş toýy diýen ýaly zad-ow diýip, başdan ümsüm oturan joşan ata Mätjan şoraň gürrüňine hemaýat berdi. Ata pälwan oba şura başlygynyň aýdanlaryna oňly düşünmedi. Gürrüňiň arasyna söz goşmagy-da özüne biedeplik sandy. Ynjalyksyz-ynjalyksyz gobsundy-da oňdy. Muny Mätjan şora-da, Ýegelek-de bilmezlige saldy. Kolhoza giren adamlary döwlet ýer-suw, tohum, iş maly üpjün edýär. Bu ýerde diňe hemme daýhan birleşip ekýär, orýar, deň-derman edibem paýlaşýar. Kolhozçy daýhan hiç kime laý haky-da, Tüýnük pajy-da bermäge borçly däl. Ata pälwan ahyr saklanyp bilmän, özüni biynjalyk eden zady sorady. Biziň bi etjek bolýan işimize Ahmet beg razy bolarmyka? Ol temejiň üstünden şöwle saçýanam özüm, şemal bolup öwüsýänem men, adamlara yrsgal, ömür, kysmat paýlaýanam özüm diýip ýörkä, ondan bihabar bir ýere üýşübersek, o bize näme diýerkä? Ata pälwanyň bu soragyna hiç kim geňirgenmedi. Sebäbi beg hemmeleň ýüreginiň birje burçunda ujypsyzja wehim gizläp giden ýalydy. Mätjan şora az-kem ynjyly gürledi. Pälwan, Ahmet beg aly-böle saňa gorkunç bolup göründi-ow. Sen dünýäde Ahmet beg ýok diýip düşün. Näme üçin? Sebäbi, biz Ahmet begiň hökümi bilen ýörämzok, oň islegine görä-de iş edemzok. Süýtde agzy bişen, suwy üfläp içer diýlişi ýaly, Ata pälwanyň bar zadyň änigine-şänigine ýetesi gelýärdi. Oň beg barada gürlemegi-de ýöne ýere däldi. Şu ýylyň ýazky haşarynyň başynda. Begiň nökerleri Ata pälwanyň kakasy Igidir tekäni uçmadan çykan ak taýak bilen urup seňseledipdirler. Äý, bilmedim-dä, diýip, Ata pälwan ýene ynamsyz gürledi. Biz begden hiç zat soraşmarys-da, ýöne obamyzda kolhoz guraýarys, diýip, Ýegelek gara kündügiň lokgasy ýaly gödeňsiz ýumrugyny görkezdi. Şuňa daýanmasak, begiň hem oň hemşerileriniň razy bolan zatlary bolmaz. Bulaň gürrüňine oňly düşünmese-de, Joşan ata bi iki ýigidiň söze azaşyp barýanyny öýdüp, Ýegelege ýüzlendi. Oglum, adam islese dagy dagyň gerşine ýüklär. Ýöne sen bütüki Ata pälwanam gaty gönertleme. Pälwan ýagty günde üstüne şöhlesi düşmedik begi garaňky günde üstüne nur bolup ýagar diýip häli-şindi ýatlaýan däldir. Ol begiň goşarynyň güýjüniň heniz köpdügini bilip sözleýär. Gödeňsiz ýumruk begde-de bardyr. Şu wagt ýeriň giňinde hemme zat hakda pikirlenip görüň, näme heder etdirýär, näme kömek edýär? Eläň, döküň, çäjini saýlaň. Joşan ata biraz küýkeren kebzesini ýazdy. Ata pälwanam arkasy tutulansoň, öňküden dyzmaç gürledi. Ýegerek, mende-de seňki söýmürk bar. Menem eneden gaýratsyz doglan adam däl. Onsoňam ody otdan, suwy suwdan aýryp bolýa. Diňe garyndaşy garyndaşdan aýryp bolanok. Men bege garyndaşam däl, neşekeşe dakylan ýaly oň goltugyndan aýrylyp bilmän oturan kempirem däl. Durmuşym rahat geçse, begiň hanjaryndan ölmejegime, öýümiň otlanmajagyna gözüm ýetse, beg kimmişin, haş-haşyň samany hatda goça-da ýok-how. Begiň özünem, adynam ýedi depin ýeriň teýinde ojar odunda kül edip gömjek gardaş. Ata pälwan gyssandy. Ol tüýleri ýapyp giden telpegini çykaryp, maňlaýynyň derini saldy. Oň gapdalynda oturan Tagan pökgi gobsunyp söze başlady. Şu ýerde bir düşüneksiz zat bar, Mätjan aga. Hamala biz begi ýok diýip düşünäýeli-le. Ýöne biziň şeýle diýenimiz bilen, oňa uly il nähili gararka? A biziň etjek işimiz bolsa tutuşlygyna il-gün bilen bagly. Oba şura başlygy bu sowala bada-bat jogap berip bilmän ýaýdandy. Ol şonuň üçinem şu oturan ýigitleriň sarpasyny belent tutup, olaň özlerine arkalanyp gürledi. Ine, şoň üçin ilki sizi geňeşe çagyrdym. Ýaňky ýaly zyýan boljak, gep geljek zatlar hakda özüňiz oýlanyp aýdyň. Tüsse buludyň süýşen tarapyna ykjar etmäň. Geňeşi oýlanyşykly çugdamlalyň. Kolhoz bilen baglanyşykly köp meseleler orta atyldy. Olar köpüň tagallasy bilenem oňat çözüldi. Gürrüňiň soňy täze guraljak kolhoza at dakmak hakda gitdi. Bu hakda esli çekeleşik boldy. Ahyry oňa Gyzyl temeç kolhozy diýip at goýmaly etdiler. Gün tekiz buludyň aňyrsynda agaryp görünýärdi. Öýle çemeler bolupdy. Indi ýigitler öýli-öýlerine dargaşmakçy bolup durdular. Mätjan şora, ýigitlere ýene bir gezek hüşgär bolmagy, syr saklamagy tabşyrdy. Ýigitler, hergiz diliňize mukyt boluň. Bi gep bir söý bilen begiň gulagyna ýetäýse, o dek ýatmaz. Öz janyňyzy howp astyna salmaň. Joşan ata ýigitlere derek jogap berdi. Şora, sen şo aýdanlaňňy 40 gulaç guýyň düýbüne düşdi biläý. Kolhozyň heniz özi gelmän, diňe ady gelende. O temeşlileriň iki sany özboluşly uly toparyny aýry-aýry kenarda jemledi. Şura geňeşi gutardy. Ýigitler öýli-öýlerine dargaşdylar. Olaň arasy bilen Joşan ata-da öýüne gaýtdy. Ol ýol ugrunda oba dükanyna degip geçmek üçin ullakan arnanyň köprüsinden geçen ýerinde kimdir biri gojaň adyny tutup oňa salam berdi. Joşan ata syndan çekilen ýaly sakga durdy. Töweregine siňe-siňe seretdi. Hä, bi senmidiň? Tanamajak bolupdyryn. Öwezbaý mal-baş saglykmydyr? Şükür, Joşan ata. Senem-ä bir ýetişiksizlige uçrapsyň, eýgilik bol-a. Ýa bi kolhoz gurjak, ýüwürdi ýumurjak bolup ýören Mätjan şoraň hossasy saňa-da ýetip ýörmi? Şora bu günler kolhoz gurjak bolup ber-başagaý günde. Äý, men näbileýin. Maňa azar berme. Näbileýin diýseňem, ondan seňem-ä habarsyz dälsiň. Ertirden bäri şura tamda oturyp, jugaz ýasamadygyň-a bilýän. He-he-he, şeýle dämi? Öwez serçe kikirdäp güldi. Oň bolşy goja ýaramady, ol, Näme işlämde saňa näme diýdi. Öwez serçe ýere kakylan gazyk ýaly doňup durdy-da, zäherini pürkdi. Gör-dä, goja! Henize-bu güne çenli öz eken hozunyň miwesinden ýen-ä ýokdur. Sem bol, gurrumsak! Joşan atanyň jowur ak teke sakgalynyň ujy saňňyldap gitdi. Öwez serçe gojany aňkasy aşan bir garrydyr öýdýärdi. Oňa lak atybildigiň bes, edil hozly halta ýaly şagyrdap ugrar öýdüpdi weli, oň o tamasy çykmady. Gaýtam ol gojanyň gazabyndan elheder aldy. Jaýtyja murtlary syh-syh bolup hüžžerdi. Ýüzüne külüň reňk urdy. Gojanyň ýanynda uzak saklanasy gelmedi. Köke tigirlenen ýaly gybyrdyklap daşlaşyp gitdi. Adamlar çaý başynyň gürrüňçiliginde 90 dolduryp ýaz çykarsalar-da, heniz çakyr aýaz kebzäň arasyndan ýiti dyrnakly penjesini öçli ýaly urýardy. Şu hili aňzakly günüň irtäherinde Öwez serçe ýoluň çolasyny, ýeriň pessini saýlap, begiň galasyna hozanaklap barýardy. Onuň inijikleri syrkyraşýardy. Ýary gijä çenli, çekilen neşäniň humary sowulyp indi serçäň bedeninde bir hili gijimsi peýda bolup ugrapdy. Ol aladalydy. Begiň gaşynda aýtjak zatlary hakda oýlanýardy. Bu ýerde başyňy gutarmak üçin hile gurmaly. Ol şol hozanaklap barşyna şu pikiri köp gaýtalaýardy. Dürli manydaky oýlaryň ýene ençemesi serçäň kellesinden tapgyr-tapgyr öwüsýän şemal ýaly şuwlap geçdi. Kolhoz hakdaky gürrüňiň haýsy ojagyň başynda dünýä inenini bildi-ä. Bileňde näme etjek? Beg üýtgäp ýören bolmasa-da biri. Akyly çaşana, garynja-da, agzyny ak köpük edip düwläp duran çillemesi bolup görnermiş diýýärler. Beg, beg. Oraçany tüsse gaplap alansoň, üfläp tüsseden gözüňi halas edip bilmejekdigiňi indi bir biläýseň bolmadymy? Wah, muny aýtmaga meň gaýratym çatanok-da. Ýalan sözlemeli, başyňy gutarmaly. Özüme gaty bir garaw gaýtmajak adamlaryň bir-ikisiniň adyny aýdyp goýbereýin. Bu ýerde meň kisämden düşüp galýan zat näme? Beg ynanmasa, gitsin-de sorap gaýdybersin. Igdir teke bosa-bosluk ýyly Arkaçda ýaşap geldi. Bu sözi şo tapýa, özem düýn gyzar ikindin wagty Ilaman ussaň körüginiň başynda aýtdy. Muny men, begim, gulagym bile eşitdim, gözüm bile gördüm diýeýin. Özüm ölenimden goý olar atamyň dogany däl-laý. Öwez serçe, şu hili garym-gatym pikirlere gümra bolup, Ahmet begiň galasynyň ýokarky derwezesinde peýda bolanyny özem duýmady. Ol ýalan söze bil baglap begiň oturan jaýyna girdi. Öwez serçe gapyny açanda, öýe köwsarlap giren aňzakly şemal Ahmet begiň ýüzüni hazan ýel bolup daraklady. Ol demligi daralyp barýan ýaly ezýaka köýneginiň bagjygyny gowşatdy. Öwez serçe iç işikde iki bükülip durşuna bege uzak ömür, yrsgyna bereket arzuw etdi. Ol çemini tapyp, assyrynlyk bilen begiň şepagatsyz ýüzüne seretdi. Oň tabyny aňmak isledi. Ahmet beg, sözlemän Öwez serçäni esli wagtlap janserek edip goýdy. Onuň beýle etmegi Öwez serçä ýaramady. Soňra beg onuň garaçygyna tiňkesini dikibem esli wagtyny geçirdi. Begiň boluşy bar zady menden görýäne meňzeýär. Näme, men şo gürrüňleri ýüregim küýsäp, ýedi yklymyň kerwensaraýlaryny söküp ýören söwdagärlerden sargyt edip getirdendir öýdýärmikä? Öwez serçe, ahyr düşekli ýerde çebiş owlak çöken ýaly ýygnakça oturdy. Ol begiň mürähet edip uzadan çaýly käsesini almak üçin sandyrap duran elleriniň ikisinem öňe tarap uzatdy. Selçeň kirpikli kiçijik gözlerini oýnakladyp soraga garaşdy. Ýeri, ýene seniň özüňki gören-eşideniňden habar ber. Begim, öten agşam Ilaman ussaň külbesiniň düýbünde busup geçirdim. Gerek däl, islämok. Eger sen görde otur, ýedi gat arşa göteril, o meň işim däl. Ýumuşy bitirdiňmi? Öwez serçäniň ýalan sözlemäge gaýraty çatmady. Bu gezek aýdan diýse-de, çeňňegine ilen zat ýokdy. Şu ýagdaýda gürlemän oturmak bolsa, begden özüňe beriljek jezany dilemekdi. Eger ýalan sözlesem, lal açaýyn, begim. Şel bolaýyn, begim. Ynan, raýatyň rastyny aýdýa. Men ony şu oba ötegçi tüweleý getiren bolsa-da, oň haýsy tüweleýdigini şu gün bilerin, begim. Ahmet beg wawwasyna basylan ýaly heňkirdi. Serçe! Soňky wagtlarda saýramany başaraňok. Degirmeniňi boş aýlaýarsyň. Maňa seň nirede bagryňy ýer oýkanyň gyzykly däl. Dünýäni gözýaşyňa gark etseňem, bizden seň sesiňe goşup aglan ýok. Onsoňam serçe, bilýärmiň wagtynda gygyrmadyk horaz nirde ganat kakýandyr? Palawda! Bu zatlar ýeke maňa däl, saňa-da gerek. Dünýä ot alsa-da, öz aýagyňa ot basylýança, seň hiç zat parhyňa däl. E, parhymadyr, begim. O zatlar maňa-da her kimçe gerekdir, begim. Öwez serçe, begiň sesinden indi onuň doňunyň çözülip ugrandygyny aňdy. Ol biraz erkinräk gürledi. Düýn Mätjan şora öz diýen adamlaryny üýşürip geňeş geçiripdir. Oňa Joşan ata-da barypdyr. Beg börtülen gabaklaryny galdyrdy. Oň sowuk nazary Öwez serçäň ýüzüne urdy. Goja näme gür berýä, soramadyňmy? Magat bir aýdan zad-a bolmady, ýöne obada ýygnak boljak öýdýän. Näme hakdadygynam aýtmady. Şo goja aýtman, hut lal açsa-da begim, o ýerde edilen gürrüňleri hökman bilerin. Halys boş geldim diýende-de, Öwez serçe bir täze habar getirýärdi. Häzirem şeýle boldy. Obada ýygnak boljakmyş. Ahmet beg muňa parhsyz garap bilmedi. Ol böwrüne azajyk diň salyp oturdy-da, Bar, şura ýygnagy haýsy günde geçiriljek, nirde geçiriljek, Şolary bilip gel! diýip, Öwez serçäni ugratdy. Soňra ol uçup barýan guşuň çüňkünden urmagy başarýan goçak ýigitleri awa salmagyň wagty ýetdi diýip oýlandy. Ahmet beg ýerinden galdy. Ol goşa donuny geýip, üstünden birini ykjam guşady. Agyr telpegini başyna atyp daş çykdy. Galanyň içine birlaý göz gezdirip, onuň gaýra günbatar çetindäki seýishanany nazarlap gadam urdy. Ösgün tüýli sary telpegi ýadyňa salýan äpet güjümiň aşagynda aýak çekip, içini gepletdi. Soňra garry güjümiň ýerden saýlanan ýerinden başlap, onuň çür depesindäki şahajyklaryna çenli gözüni gezdirdi. Güjümiň şahalaryndaky sansyz höwürtgeler boşdy. Olaryň käbirinde guş ýeleginiň öýtükleri görünýärdi. Guş diýjeksiň. Ine, şularam ýaz gelýänçä gidýärler. Ýok, gitmek hakdaky pikiri entek hyýala getirmäýin. Başgarak bir alajyny tapjak bolaýyn. Bu oýunda meň ýüregim nämäni islese, ony diňe gaýduwsyz Guwanç par oňaryp biler. Penjänem birazajyk açaýyn. Islese iki bedew, islese 20 erkek ýa-da 200 öweç alsyn diýip pyşyrdady. Ertirlik işlerini bir ýaňalyk edip, seýishanada at keçäň üstünde tirsegini ýere berip çaý içip, sim gyzdyryp oturan Guwanç Par işiginde begiň duranyny görüp dik oturdy. Derrewem Ýülmek seýsiň adyny tutup gygyrdy. Ähäý, seýis! Eýer esbap al-da, beg agalaryny ýola atar! Beg Guwanç Para garap durşuna, Özüňem atlan, bile gideli! diýdi. Guwanç Par köze süsdürilen simleri taşlap, sermenekläp ýerinden galdy. Iki atly Galanyň ilerki derwezesinden çykyp, oba şurasynyň ýerleşýän ýeri bolan Seýitmät begiň galasyny nazarlap ugrady. Gala bilen aralykdaky çägesöwräk tekizlikde begiň öz uşak tiresiniň atlyrak adamlary ýaşaýardy. Bu aralykda ownukly-irili galalaň ýigrimiden gowragy bardy. Beg ownugrak uşak begleriň ikisiniň galasynyň duşundan geçip, üçünji galanyň aralygyndaky uly arnaň güzerine ýakynlaşyp gelýärdi. Guwanç Paryň gulagyna güzeriň aňyrsyndan Poş, poş, çek-hä! diýilýän sesler eşidilip ugrady. Köp wagt geçmäkä-de iki adamyň kejeleşýän jenjeli eşidildi. Batyr bolsaň, hanha ýol, hanha güzer geçiber. Meň bile işiň bolmasyn. Daşaýanyň ders bolsa, bazar sowlup baranok. Göwräň ýarpysyny ýer hopmadyk bolsa, aýryl-la ýoldan. Ýoldan çykyp, sen sebäpli arabaň topuny omuryp biljek däl. Saklan-aý, inim. Beg ýetip gelýä. Her halda, düýe köprüden säginip öter etseň, özüňe gowy bolar. Bela uçramarsyň. Idege uçran sokur kör bolmasaň, bir ýana bir seredip gör-ä. Ogul, beg gazabyna tutsa, seň süýr depäňde şatyrdyp şänik döwer. Az wagt tagapyl et, alňasama. Ýaş ýigidiň dyzmaç sesi has gödek ýaňlandy. Gara görnüm ýerden gelýäniň begdigini, ýurt gezer gedaýdygyny sen nirden bilýäň? Sür ýabyňy, bolmada ötegçini saklama. Gartaşan adamyň garyljyk sesinde gahar-gazap ody lowlap tutaşdy. Sen han ogul, aşagyňdan arlygyň ýaňy ýarpysy aýrylypdyr. Bilýän zadyň näme? Henize-bu güne çenli begiň ýoluny kesip geçen ýokdur, bolmazam. Begiň garasy görnenden tä garasy ýitýänçä bir sanaç una badak atan gojalar bege tagzym edip, iki bükülip, eňekleri bilen ýer sübseleýärler. Ynanmasaň, ataňdan sorap gör. Goja, sen sakgalyň bilen ýer sübseleme-de, ýüzüňi şor palçyk oýka, ýöne sowul ýoldan. Gorrumsak diýsänim. Garagyň gapykmy beg ýetip gelýä diýen. Emgege uçrarsyň kakabaş deýýus. Hanha ýol, jähenneme git, sür jüre getirmişiňi. Soňra başga bir marlawuk sesli adam söze goşuldy. Häý, ýigit! Bäri zomap gelme-de, şo duran ýeriňde gazyk bol. Näme boş sanajyň sesi çasly çykar edýäň? Çem gelen adam seňkilläp begiň ýoluny kesip geçip durmaly däldir. Ahmal bolma. Begi gazabyna tutsa, seň deriňe saman dykdyryp, gäp eder-de, ýedi ýoluň ugrunda görene göz edip goýar. Boýnuňa tanap atyp, gul bazarynda haş-haşyň samanyna deňe-deň satar. Bir bende saňa at ornunda bilenini aýdýar, sen bolsaň, ýüzüňde bäbek tüýleriň tozgalap dur. Sen ýene oňa hemle urýaň. Sabyr käsäň dolup ýarylýanam bolsa, şo duran ýeriňden bärik bir daban ümedegiňi atma. Ýigit ejizläp, öz ýagdaýyny duýdurdy. Men munça garaşyp, baý agama näme jogap bererin? O maňa öňem işläňok diýýä, ind-ä hut derse gömer. Bu jogap gojaň-da, beýlekileň-de ýüregine iňňe sanjan bolsa gerek. Olaň hiç birinden öwrülip ses çykmady. Guwançpar, Ahmet begiň yzyna düşüp, güzerden geçdi. Ol ýaňky demi ýer ýarýan ýigidi tanajak bolup, güzerde hümerlenişip duran arabakeşleriň arasyna assyrynlyk bilen göz aýlady. Begiň aýagynyň dabyrap öten ýerinde gara ýeriň bir gat hamynyň sypyrylyp aýrylýandygyny bilibem, oňa dil ýetirýän ýigidi göresi geldi. Hemmeler öz alaşalarynyň jylawyndan tutup ýere bakyp, iki bükülip durdular. Beg özüne aýdylan sözlere ähmiýet bermedi. Jemagat bile saglyk-amanlyk soraşdy-da parahat gürledi. Arnadan suw gaýtdy. Mülk ýerleriňizi suwa taýýarlaň. Ahmet beg üsti dersli arabalaryň duşundan geçip gitdi. Ol gorky-ürki diýen zady bilmeýän Guwançpar bilen gidip barşynda gürleşmeýärdi. Guwançparam oňa habar gatmaýardy. Ösgün çoganlygyň arasy bilen gidýän uly ýoluň ugry at tezegine gonan ala gargalardan doludy. Olar tezek peşemek bilen şeýle bir gümradylar welin, gol uzadyp tutaýmaly aralyga barlana çenli oturýardylar. Gargalar şondan soňam atlaryň öňünden esli aralyga loňkullap gidýärdiler. Iň ahyrda-da zor bolsa düýe boýy ýokary pasyrdap galýardylar-da, atlylar duşundan ötürip, bildikleri ýene-de öwrülip ýol üstündäki at tezeklerine gonýardylar. Gargalar şeýdip, begiň atyny ýygy-ýygydan tisgindirýärdiler. Muňa begiň gahary gelýärdi, emma alajy ýokdy. Onuň tersine, Guwanç paryň aýagynyň aşagyndaky gyrat bir mahallar menzile goýberilip, uly tamalary ödänem bolsa, o janaweriň şo bedewlik goýunlaryndan häzir nam-nyşan galmandy. Gargalaryň güsürdäp uçan-a däl. Eýsem olar gelip, onuň iki gulagynyň arasyna gonany bilenem o tisginjek däldi. Guwançpar, atyň üstünde juwaz agajy ýaly tokgaryp oturyşyna kän geplemeýärdi. Ol bu wagt soňky gezek humara utduran süri goýny hakda hasrat bile ýatlaýardy, gynanýardy. Ahmet beg orta ýolda atynyň jylawyny çekdi. Egniniň üstaşyry Guwançpara ýüzlendi. Guwanç beg, bu näme hakyňy idäňokla? Beg lebzinde durmaz öýdüp ýören bolma. Isle bir bedew al, isle on düýe. Ýok, bular gerek däl diýseňem, ýüz sany saýlama öweji öňüňe sal-da sürüber. Ýok, bularam islämok diýseň, ýüz teňňäňi sanap al-da, goltugyňa gys. Dişi halal çorbada bekän adamda hakyň bolsa, üzlüşjek diýip kazy gözläp ýörmegiň derkar däldigini bilýän, begim. Gerek güni ydaralaýaryn diýip gezip ýörün. Onsoňam siziň sözüňiziň ýüz teňňeden has gymmatdygyny oňat bilýän. Içinden ýalyn öten Gonçpar ýörite oýlanyp aýtmasa-da, Ahmet begiň goltugyna ýoňsuz garpyz gysdyrdy. Uguny ýekeläp, düýbüni köwdi. Beg öz oýnalandygyna jany ýansa-da, ony bilmezlige saldy. Gürrüň gönledi. Ynandygyň, syladygyň. Sag bol, Guwanç beg. Ýöne sensiz oňup bolmajagyna gözüm ýetdi, diýip, beg öz gezeginde Guwanç paryň ýelkenli salyna birazrak ýel berdi. Saňa ýene bir ýumuş bar. Muzdy öňki gepleşigimizden dogry iki esse. Guwançpar ýakasyndan kebşirlenip tutulana döndi. Ýene kimiň kellesini alyp gelmelikä? Öňki gezek Kerti gyzçynyň yzyna köp düşmeli bolmandy. Şo güne düşüpdi weli, bu gezek nämekä? Gije ogurlan gündizem ogurlar diýipdirler. Duşak ogurladyň näme, düýe ogurladyň näme, barybir beg maňa toýa beýemçi bol diýip ýumuş buýurmajagy belli. Goý aýtsyn. Sözläp otur, begim, sizi biynjalyk edýän zat näme? Ahmet beg alňasamady. Söze giňden öwrüm berdi. Bizem Guwanç beg töweregi gabsalyp-gabsalyp, kölüň ortasynda gögermäge mejbur edilen gamyş ýaly bir çete kowuldyk. Indi bize şo öňki şat günleri ýatlap ýörmekden başga yşanara zat galmady. Begiň kalby hut arça ody ýaly şatyrdap ýanýardy. Guwançpar onuň öwrümli sözüne düşünmedi. Ýöne begiň göwni üçin şeýle-dä diýen bolaýdy. Möhür ýöränok, laý hakyny almaga ygtyýaryň ýok. Sözüň ýöremese, goşaryň güýji gaçsa, dogrusy senem bir sürüde gezip ýören garry göhersiň-dä. Bolýan zatlaň hiç biri-de meň göwnümden turanok. Şura-da dek ýatanok. Öň-ä şereket diýip bir zat tapdy, indem kolhoz gurjakmyş. Obada halal-haram aşy garyp gaçjakmyş. Agyr degýä Guwanç beg, gaty agyr degýä. Indi seň etmeli işiň näme? Mukyt bol, diňle. Birki günden obaň ortasynda oba şurasynyň ýygnagy boljak. Daş gitse bir hepdeden. Sen şonda ýanyňa ýedi-sekiz sany edenli ýigidi al-da, Ýygnak gyzyşy uranda, göni märekäň üstünden gykuwlap çoz. Men özüm ýygnaga barjak. Sebäbi indi kolhoz gurjak bolsalar, olara ýer-suw, iş maly gerekdir. Gerek zatlarynyň hemmesem mende bar, oňa şolary alaýyň diýip, özüm baryp elinje aýtmaly bolaryn. Çozaňda kimleri hrawa çöplän ýaly etmelidigini özüň bilersiň. Mätjan şora, Ilaman jerçiň ogly Gonçpar agyr oýa batdy. Begiň bu ýumşy örän agyrdy. Ol ýatanyň üstüne turan bolup barmaly däldi-de, turanyň üstüne, onda-da hut çat maňlaýyňa, garaçygyňa tüpeňini gezäp duran gaýduwsyz ýigitleň üstüne sürmelidi. Baý-bow! O Mätjan şora dagy atyşyp aldyrjak adamlarmy diýsene? Şu gezek beg näçe eçilsem-de, sen azajyk wagt begenmekden başga zat almasaň gerek diýip, eçildi öýdýän. Bege gutarnykly jogap bermelidi. Razy bolmasam, beg meni diri sypdyrmaz diýip, ol içinden pikir öwürdi. Begiň gazabyndan gorkup oňa bi ýumşy bitirip bermäge boýun boldy. Ur diýseň, çoz diýseň, ony oňararyn, begim. Heý, berekella, berekella! Gerçek ýigit bile gürleşseň, janyň rahat tapaýýa. Ýör, gala dolanaly. Iki atly gelişleri ýaly tirkeşip, yza öwrüldiler. Beg öňdedi, Guwançpar yzdady. Guwançpar ýedi yklyma belli humarbazdy. O indi 20 ýyldan gowrak wagt bäri humar oýnaýardy. Ol üç aşygyň saz oturan ýyly öz başyna düýe sürüsinem bölüp berdi. Käbir ýyllarda bolsa, bar mal-dünýäsinden el ýuwup galýardy. Soňra başga ugur tapman, atlyrak begrege nöker durýardy. Ondan-mundan talap alan zatlaryny hem çemini tapyp humara goýýardy. Guwançpar Ahmet begiň ganatynyň astyna golaýda gelip busupdy. Onuň bu ýylem ne ýeri, ne-de suwy galypdy. Olaryň hemmesi üç aşygyň ala oturmagy bilen powut bolupdy. Indi onuň ýene bir amatly pursat gelýänçä, Ahmet begiň hyzmatynda durubermekden başga alajy ýokdy. Guwançpar humara baş goşup, baý bolup gördi, tüwmaýak galdy. Boýnundan bidöwlet kädisini asyp, gapy gezäýmese-de, sakgalyndan ak görnüp ugranda-da, kiçi gapysynda hyzmata durdy. Derýa ýakasyna gidip, egnine tanap atyp, Dargaçylyk eden ýyllaram az bolmady. Ýöne hiç wagt humar oýnamak höwesi oň ýüreginden çykyp gitmedi. Häzirem Guwançpar Garaporsanda ýaşaýan maşgalasynyň, dogan-garyndaşynyň arasyna gitmegi kellesine getirenokdy. Ol häzirem öňki bitiren ýumşunyň muzduny begden hasaplaşyp alyp bilse, öz humarbaz müşderileriniň arasyna baryp, baryp gelmek höwesinde ýürek atygsaýardy. Iki atly tirkeşip, gala girdiler. Beg atdan düşüp, uýany Guwanç para gowşuryp durka, oňa ýene bir gezek tabşyrdy. Onda o zatlary özüň oňar. Häli-häzir-ä gurbat-güýç seň goluňda. Ölüň-diriň ygtyýar seň penjäňde. Nazaryň Mätjan şorada. Ilaman jerçiniň oglunda komsomollarda bolsun. Hyrawa bugdaý çöplän ýaly. Beg sözüniň soňuny aýtman goýdy. Aýdyşyň ýaly bolar, begim, diýip, Par başyny atdy. Ahmet beg birki gezek pähimli ardynjyrady. Begiň bu hereketine Par bada-bat düşündi. Ol süňk ýuwdan it ýaly uludan düwünip, sesini tapba kesdi. Diňle. Eden işiňi başaryp etgin. Ýöne derýa telpek taşlap yzyndan ylgamaly boljak bolsa onda ümsüm bol. Mahlasy, akmagyň eden işi üçin oň garyndaşynyň ýüzi gyzmaly bolmasyn, düşündiňmi? Düşündim, begim. Ondan hatyrjem bolgun. Serdarlaň hersi iki atlyny ýanyňa goşarlar. Lepbeý, aga. Ahmet beg tabşyrygynyň soňuny has berkledi. Hakyny az görseň, Üstüne näçe goşmaly aýt. Ýöne sen etmeli işiňi kireýli edýänligiň üçin, bilip bolmaz. Ýaralanyp ele düşseň, sen bi işleri özüň edýänsiň. Men seni bilemok. Senem meni. Düşündiňmi? Guwançpar endigine görä başyny atdy. O şeýle bolmaly bor, begim. Ahmet beg öýüne gelip esli wagtlap neşe çekdi. Ol bar gam-gussany neşäň humary bile ýeňjek bolýardy. Humarly başyny ýassyga goýdy, emma ýatyp bilmedi. Onuň häli-şindi ýüregi towsunyp, bir erbet habar eşidäýjek ýaly boldy durdy. Oba şura ýygnagyna barmaly bolar. Arnaňy, ýeriňi, mal-mülküňi alarlar. Şolary nädip alyşlaryny gözüň bile görersiň. Ýüregiň köýüp örtenersiň. Barmasaň-da, Guwanç paryň çozuşyny men guran öýderler. Ahmet begiň pikiri iki jähennemiň ortasynda hallan atyp durdy. Ol özüne gyjalat berýärdi. Şereket gurjak, kolhoz boljak diýibem pet etdiler. Gursunlar, gurarlaram. Senden soralýan zat barmy? Bolmazam. Ýöne indi bir zat galdy. Saňa dört aýalyň geregi ýok, şolaň birinden özgesine nazaryňam düşürme diýäýmekleri galdy. Munam şu gün diýmeseler, erte diýerler. Ine şonda weli, bu masgaraçylyk maňa ölümden artyk deger. Garagum bir özboluşly dünýä, şoňa çekiläýeýin. Belki muny penalansyn diýip, Taňrym meň bagtyma ýaradandyr. Garagum soňky wagtlarda birjigem begiň huşundan çykanokdy. Ol misli jadyly ýaly, gije-gündiz gol bulap begi öz mährem goýnuna çagyrýardy. Bu zatlaryň üstesine-de, ol her gün kirpigi çalyşdygy bes. Bir-birinden aýylganç zatlar oň düýşüne girip, oňa halys rahatlyk bermeýärdi. Öten gije onuň iki aýagynyň dyzyndan aşagy, iki eliniň tirseginden ýokarsy, kelleçanagy gyzyl ot bolup ýandy. Beg bu düýşlerini halanokdy. Ol hakda hiç kime syzgyn-da berip bilenokdy. Ol şoň üçin-de, soňky günlerde örküç-örküç gum depelerine yssy nazaryny häli-şindi aýlaýardy. Gonçpar bilen sözleşen gününiň ertesi Ahmet begi oba şurasyna çagyrdylar. Beg ajygan towuk düýşünde dar görer diýlişi ýaly, ilkibaşda özüni maslahata çagyrýandyrlar öýtdi. Çakylyga tiz ýetmäge howlukdy. Ýöne ol özi ugramazdan, öň bäş-alty sany adamyň şura jaýyň töwereginde özüne göz-gulak bolup durmaklaryny tabşyrmagam unutmady. Begi oba şurasynda Mätjan şora bilen komsomol ýaçeýkasynyň sekretary Ýegelek Ilaman garşylady. Beg eserdeňlik bilen Şura jaýa girdi. Ol birneme basyk ses bilen sag-amanlyk soraşdy. Birbada iç işikde ýerde oturjagynam, gapdalyndaky kürsüde oturjagynam bilmän ýaýdanyp durdy. Şu aralykda-da şu ýeňiniň kesmegi gatap duranlar bilen bile geňeşe çagyryp, Mätjan şora meň üstümden güljek bolýamyka? diýip içini gepletdi. Begiň muňa ýeňsesiniň myrryh damary guruşdy. Ilaman jerçiň dogmasy bilen Ahmet beg bile oturyp geňeş etmeli. Eý, Ýaradan, edeniňe kaýyl. Süri yzyna dolansa, agsagy başda bolar diýleni dogry eken-ow. Ahmet beg penjiräň öňünde oturan çigin dek pyýadany assyrynlyk bilen synlady. Pyýadanyň tutuşlygy, arkaýynlygy begiň sussuny basdy. Onuň ýüregi howatyrly gürsüldedi. Öňler beg ulyň-kiçiň, ölüň-diriň gözüne otly dowzah bolup görünerdi welin, bu nämäň alamatyka? Bu zatlaryň hemmesi oýunda perzini elden gidereniň başyna düşýän zatlardyr. Beg şu zatlary aňynda öwrüp oturyşyna, sypal ýaly gyrçuw murtuny terslin-oňlyn gaňryşdyrdy. Adaty endigine görä, ösgün tüýli telpeginiň gap bilini aşak basyşdyrdy. Ahmet beg bu çagyrylyşykda Kertik gyýyçynyň ölüminden söz açylar öýdüp, oýuna-küýüne getirenokdy. Şu hakda soraldy welin, ol ynjyly sözledi. Mätjan şora, O agzy gum garbap ýatan meň garyndaşym bolsa-da, oňa agyrýan, ynjaýan ýürek sende eken-ow. Beg, Keseligiňi ýöremäňi taşla. Bu ýerde garyndaşlyk söwdasy edilenok. Senden başga zat soralýar. Onda diýmeli, yşyň üstüne meň sap-sap bolup duran agyr leşgerim çozupdyr-da. Ýa-da şora garran şiri tilki oýnar diýenlerini etjek bolýaňmy? Beg! Ahmet beg ýerinden dik galdy. Oň bar gazaby seňriginiň üstüne jemlendi. Şora! Temeşde gabrystanlyk köp. Her mazarda-da bir-birden adam ýatyr, belkem, şolaň ölüminiňem sebäbini menden sorarsyň. Beg içi möjekli gürledi. Ol, Agaň atylyp öldürilenine menden görýäňmi diýmekçi bolupdy. Mätjan şory oňa şeýle diýibem düşündi. Gerek bolsa onam soraryn. Ýöne beg, ile sütem etseň, birden ile sygman galaýma. Sygdyrsa-da, sygdyrmasa-da il öz ilim, seňki däl. Onda! Hawa, onda bildigiňden galma, şora. Saňa öwüt bermäge gelemok. Her telpege bir kelle sygýa. Esse-pessäniňi men bilmen. Ahmet beg tasanjyrap şura jaýdan çykyp gitdi. Garry güjümler, köne galalaryň ullakan seňňerleri onuň daşyna pyrlanyp ugrady. Bar zat begiň aňynda garym-gatym boldy. Dumly-duşdan onuň gulagyna gazaply hem-de hökümli sesler eşidildi. Men gadymy ýol. Sen indi dars dabanyň bilen debsilejek ýoluňy başga ýerden gözle. Men garry güjüm, beg seň üstüňe saýa salmaly müddetimi gutardym. Sen öz saýalajak mekanyňy başga ýerden gözle. Men gadymy gala. Sen indi menden penakärlik gözleme. Men arna. Teşnelikden kepän dodaklaryň darka-darka ýarylsa-da, bir damja suw ýeter diýip maňa tarap nazaryňy öwürme. Eý, Taňrym! Bu näme boldugy? Bar musallatyňy meň başymdan inderdiň. Ýüregine wehim düşen beg gala gelip, hemmelere Göçe taýýarlanyň diýip buýruk berdi. Bir tagtda. Iki şaň oturanyny gören ýokdur diýip pyşyrdady. Şo günüň ertesi irden meýletin otrýadyň bir topar atlysy galaň ýokary ýanyndaky ýol bilen gündogara tarap geçip gitdi. Giçden soňam yzyna öwrülip, galanyň gaýra ýanyndaky uly ýol bilen şähere tarap güpürdeşip geçip gitdi. Bu bolsa begiň belli beter kararyny gaçyrdy. Dünýäler neneň-niçik bolýança guma çekilmeli. Temeziň topragy mähriban ene mysalynda daş-töwerege mylaýym çoguny saçýardy. Ol bir bakyşda az-kem hasratly ýaly görünse-de, bir röwüşde bagtyýardy. Göwsünde gopýan harasatlarda gyýylýardy, göwsünde tutulýan toýlara yşanýardy. Onuň öz begenjini-gynanjyny gerek wagtynda gursagynda pynhan saklamaga-da sabyr-takaty egsilmezdi. Temeziň topragy, özboluşly dünýä, özboluşly durmuş. Oňa gulagyňy tutsaň, ondan at aýagynyň güpürdisem, parçalanan naçaryň zaryn iňňildisem, bagşynyň labyzly owazam, sesi dünýä mukamlarynyň täji bolup duran ak bäbegiň jägildisem eşidilip dur. Ýumrulýan ymaratlaryň güwwüldisi, ýap-ýaňja gurlan öýleriň täzeje işiginiň jygyrdysy bir wagtda gulagyňa gelýär. Temejiň öz ýeli, öz ýagyşy, hatda başyny asmana diräp, ondan-oňa urnup, zomap ýören däli porhan tüweleý-de bar. Başga welaýatlara tarap alyp gidýän gadymy ýol-ýodasy bar. Temejiň geçmişi bar, geljegi bar. Bir giden ülke. Temejiň topragyndan bir penjäňi alaga-da, oňa siňe seretseň, ondan tükeniksiz altyn känine, ýaňyja şine ýaryp ýaşamaga umydygär ballaklara, gyrmyzy gan siňip, besse-besse bolup duran gara meneklere-de gözüň düşýär. Adamlar Temejiň yssy mähirinden dirilik tapýar. Ahmet beg köp ýyllap Temejiň topragyna kast edip gezdi. Iline sütem etdi. Ynha, bu gün ol adamlaň gazabyna uçrady. Örtendi. Ol indi bu ýerde uzak saklanyp bilmejegine-de ynandy. Bir günem beg gabalan möjek ýaly, mynjyradylyp taşlanaryndan howatyrlanyp, galasynda göçe-göçlügiň uly tutumyny başlady. Garaňky düşüberende ýüklenip ugralan kerwen ýassy çemenine gutardy. Ahmet beg pahsalary gögüň bäri ýanynda magallaklap duran galasyna, ýurt ýerine, salgyt düýrýän uşak iliniň obasyna mülküne delmuryp seretdi. Men ýene öwrülip gelerin. Hergiz şir mekanyny terk etmez, ine şonda size nazar salanyň gözüni köwläp garaguşlara şam ederin. Diýip, beg dünýädäki hany-manymyň hamyrmaýasy hasaplaýan galasyna, uşak iline kasam galdyryp, gurt-guşlaryň mekanyna tarap uzyn kerweniň başyny çekip ugrady. Ol garaňkylygyň içinde geçmişiň tümlügine tarap sumat boldy. Onuň yzy bilen nökerler, nökerleň yzy bilenem üsti serwerli uly kerwen uzalyp gitdi. Uzyn kerwen inçejik egrem-bugram ýola düşüp ugranda, ol Garaguma tarap süýrenip barýan ullakan ýylana meňzeýärdi. Bu äpet ýylanyň zäherli kellesi bolsa Ahmet begiň özüdi. Galada janly-jemende galmandan soň, gara öýüň gapdalyny saklap ýatan ala köpegem garaba-garaba kerweniň yzyna düşüp ugrady. Daş-töwerek ümsümlikdi. Ne at aýagynyň sesi eşidilýärdi, ne-de düýeleriň paşmagynyň çybşyldysy. Ahmet beg bu zatlar üçin öň örän oýlanyşykly tär tapypdy. Ol atlaryň toýnagyna geýdirmek üçin mahmaldan edilen ýörite haltajyklar taýýarladypdy. Ine, şo haltajyklar geýdirilende, atlaryň toýnaklary ýere galtaşmaýan ýaly bolýardy. At toýnagynyň sesi çykmaýardy. Şo haltajyklar hatda düýeleriň paşmaklaryna geýdirilýärdi. Beg obadan atyşyksyz-tutuşyksyz saýlanmak isleýärdi. Sebäbi ol meýletin goranyş otrýadynyň atlylaryna duşaýsa, onuň tümmege ýaplanyşyp atyşybermekden başga alajy ýokdy. Onuň obadan şeýle gizlin çykyp gaýtmagy, Kertik yzçynyň öldürilmeginde özüniň eliniň bardygyny aňladýardy. Ikinjiden bolsa, dört-bäş ýyl mundan öňki öz ähtine ters hereket edýändigini bildirýärdi. Şu ýagdaýda beg üçin gowusy görünmezlikdi. Beg kerwen galadan çykmanka, ýolda ümsümligi saklamaly diýip, hemmelere berk tabşyrypdy. Hatda üsgülewügi tutanda, Ýala bermek üçin her kim ýany bilen bir tokga duz almaly edilipdi. Eli bäbekli gelinlere tabşyryk has-da berkdi. Her näme bolsa-da, ýolda çyrlap çaga sesi çykmaly däldi. Göç kerweniniň soňy obadan mazaly arany açýança, begiň isleýşi ýaly ümsümlik boldy. Emma kerwen ümsüm gijede bir meýdan ýöränden soň, kerweniň ortaragyndan bir çaga ses eşidildi. Kerweniň gapdaly bilen gelýän Ämegarsak atyny debsiläp, şo bada ses çykan ýerde häzir boldy. Azmurdy. Näme, şagal ýaly ulaşýaňyz? Çirkin çykan çaga sesi tapby kesildi. Kejebede oturan agyz ýaşmakly gelin, eýýäm gyňajynyň ösgün çowguny düýrläp çagaň agzyna dykypdy. Indi çaganyň sesi-hä däl, eýsem demini almagam hyllallady. Ýaňy ýaşyny dolduran oglanjyk ene gursagynda iki ýana urunýardy. Ene bolsa begiň adamlarynyň Ezraýyl sesini eşitmezlik üçin çaganyň demliginden barha beter azyrtly tutýardy. Bu wagt ene çaganyň ölümi hakdaky pikiri asla oýuna-küýüne-de getirenokdy. Ol çagany has-da sarly tutýardy. Çagajyk ene goýnunda ýaşamak üçin zalym ajal bilen söweş edýärdi, urunýardy, debşenekleýärdi. Kerwen bir meýdan ýöredi. Bäbegem indi rahatlanan ýaly boldy. Gelin bir çemini tap ak süýtden dyňzap duran göwsüni ak bäbegiň agzyna ýetirdi. Emma ak bäbek öňküler ýaly pyşgyryp, myşşyldap, agzyny tamşandyryp, emmesine imrinmedi. Ene ýüregine wehim düşdi. Ol hysyrdanyp elleri bilen bäbegiň mejalsyz göwresini termeleşdirdi. Bäbek gelniň eteginde emaý bilen ýüplük sapagy ýaly süýndi. Gelin aljyrap kemşeren dodaklaryny çagaň altyn gulpaklaryny seçelenip duran giň maňlaýyna basdy. Bäbegiň sowap barýan bedeni ýaş gelniň ýüreginde öçmejek ody labyrdadyp ýakdy. Gelin jynssyz gygyryp, kejebeli düýäniň üstünden arkan gaýtdy. Töweregi gabsalyk bolansoň, o düýeden ýykylman galdy. Çaga bolsa, eteginde iki ýana şalkyldap hallan atdy. O patylap ýere gaçarly göründi. Gelniň çirkin sesine adamlar üýşüp geldiler. Bolan wakany bolşy ýaly bege habar berdiler. Beg üýtgeşik bir zat bolmadyk ýaly, Çagany iki sany atla berip goýberiň. Gonamçylyk äkitsinler. Enesini kejebede oturdyp, pugta saraň, diýdi. Kerweni uzak saklamadylar. Agyr hala düşen gelni kejebede oturdyp, aňry etdiler. Kerwen säginen mahaly, ýoluň ýakasynda ar daýagynyň üstünde çommalyp oturan ala köpek, haçan-da kerwen ýola düşende göwni bir ýaly gozganmady. Ol kerweniň garasy ýitenden soňam esli wagtlap oturdy. Bir haýukdan göwünli-göwünsiz ýerinden galdy. Kerweniň giden tarapyna garap durdy. Ahyram çyňsap-çyňsap, oba tarap heňkilläp gaýtdy. Ahmet beg öz iren-saranlaryny, nökerlerini ýanyna alyp, ýurdy terk edip gidenmiş diýen habar tutuş oba günübirin ýaýrady. Bu habar adamlary aňk etdi. Ilki-ilkiler adamlar muňa ynanmajagam boldular. Haçan-da bu habaryň çynlygyna gözlerini ýetirensoň, olar ýeňillik bilen erkin dem aldylar. Ýegelek bilen Mätjan şora bu habary şura jaýda geňeş edip otyrkalar eşitdiler. Ýegelek, Oň yzyndan kowmak gerek diýdi. Mätjan şora oňa razy bolmady. Häzir begiň yzynda köp-köp bigünä adamlar bardyr. Biz begiň özüne çeneşimiz ýaly, şo bigünä adamlara-da ýarag çenemeli bolarys. Duşman el serip gelse-de, ýeriň pessi bilen gaçsa-da ýeňilligidir. Hergiz howlukmaçlyk etmegin. Begiň gitmegi biziň işimizi ýeňilleşdirdi. Ynha munuň üçin begenip bilersiň. Ýegelek gyssanmaç aýdan sözi üçin oňaýsyz ýagdaýda hümürdedi. Agzy ganly ýyrtyjynyň alysrakda bolany kemem däldi, diýip ylalaşdy. Mätjan şora bilen Ýegelek şura jaýdan çykanlarynda begiň galasynyň gündogaryndaky harman meýdançasyna dumly-duşdan gelýän adamlary görüp aňk boldular. Olar birbada nämäň-nämedigine düşünip bilmän ýaýdanyp durdular. Atlanaly! Eýgirik bola! Bu nämäň alamatyka? diýip, Mätjan şora howsala düşdi. Men-ä düşünýän däldirin, diýip, Ýegerek jogap berdi. Iki atly tirkeşip, mähelläň gyrasyndan bardylar. Joşan ata bilen Igdir teke toýuň ýaraşygyna görä, bularyň öňünden çykyp, atlaryny tutdular. Bu wagt Joşan atanyň süňňi ýeňildi, dili süýjüdi. Ol, Oglum, ýagşy adamlaryň neslinden bolmaga çemeliň, diýip, toýuň näme üçin tutulýandygyny aýdyp, ýegelege ýüzlendi. Tüýs wagtynda geldiň. Ata-baba däbe görä, toý başlanjak wagty. Toý üstüne gelene biz ilkinji ataryljak gazan üçin ojak gazdyrýandyrys. Eger o toýuň ahyrynda gelse, oňa göreş tutdurýandyrys. Hany, düş-de ojak gazýan ýigitlere baş bol! diýdi. Ýegerek Joşan ataň raýy nikasy Keýpi çaglygyny bozasy gelmedi. Ýöne ol Mätjan şoraň ýaşyny hormatlap, oň özüni sylap oňa geňeşdi. Mätjan şoraň şähdi açyldy. Bi öňden gelýän zatdyr. Bar-da derrewjek bir ojak gazyp ber. Toý ojagyny gazmaga ilki başlan adam bagtly bor. Ýegelek atdan düşüp, doň ýere pili tarňyldadyp ulandan Joşan ata at gaýtarym meýdanyna üýşüp duran märekä tarap zowladyp goýberdi. Jemagat toý başlandy! Bi toý Temejiň toýy, agyr iliň toýy. Adamlar gözüňiz aýdyň how, şu günden başlap beg gamçysyndan dyndyňyz how! Mätjan şoraň yny dyglap gitdi. Iki eliniň aýasy bilen maňlaýyny tutdy. Agyr il oňlanda-da, Geňlände-de onuň ediberşi üýtgeşik-ow diýip içini gepletdi. Mätjan şora başyny galdyranda, töwerekde göle soýup ýörenleri, lägirdip çebiş guýlup durany, ot ýakyp çaý gaýnadyp ýören adamlary gördi. Tamdyr-tamdyr çörek getirilipdir. Batmanlap getirmäge gurby çatmadyklar gadaklap bürünç, mäş, şahanabat, Çepberläp gök çaý getirýärler. Dört-bäş ýerde edenli ýigitleriň üsti odunly erkekleri çökerip duranlar-da bar. At gaýtarym meýdany ýazylan düşegiň üstünde oturan adamlaryň hemmesi pukara adamlar. Mätjan şora muny görüp has-da begendi. Bir hili toýa hiç wagt gel diýip aýtmaýarlar. Ondan galybam bolmaýar. Özüňden bilip barmaly. Öz gurbatyň çatanyna toýa goşmaly. Bir hili toýa zadyň bar bolsa goşant goşmasaň, bilibem barmasaň, il halamaýar. Mätjan şora esli wagtlap böwrüni diňläp oturansoň, Şura başlyk bolamda näme? Iliň gülen ýerinde gülmesem, ilim aglanda aglamasam, onda men haýsy iliň başlygy? diýip oýlandy. Şondan soň ol ikirjiňlenmän, gapdalynda duran ýegelegiň gulagyna pyşyrdap, Gapyda bir öweç bardyr. Oglanlaň birini iber getirsin diýdi. Özüň bolsa, ýigitleriňi habardar et, ägä bolsunlar. Birden begiň özümi ýa atlylarymy bir ýerden gykuwlap döküläýmesinler. Ilatyň rahatlygy birden bozulaýmasyn. Meň gala baryp gelmek işim bar, sen ýigitler bilen şu ýerden gitme. Mätjan şora köp saklanman, şähere tarap gitdi. Ýegelek Mätjan şoraň gapysyndaky bag öweji getirmek üçin Ata pälwany iberdi. Özi bolsa assyrynlyk bilen toýa gelen komsomollaryň hemmesine Mätjan şoraň tabşyrygyny ýetirdi. Joşan ata gojalaryň ýedi-sekiz sanysy bilen gazan-gazan etli gaýnatma, gazan-gazan palaw atardy. Ýegin içmekli, gaba telpekli ýaşulular ýer hakda, suw hakda, geçmiş hakda, geljek hakda söhbet etdiler. Ýigitler göreş tutdular. Bakyda duran atlaryň on-ýigrimisi ses ýetim ýerden dabradylyp geçildi. Süýregçi-de bellenmedi. Atlar maýrylar ýaly menzile-de goýberilmedi. Goş süzüşdirildi. Mergenler öz hünärini görkezdiler. Märekäniň içinde ownuk miraplar kolhoz hakda-da gürrüň etdiler. Kimsi ony düşünmänsoň, garaňkyrak gördi. Kimsi, Şol iýilýän zadyňam bir gurulsa, köp ýyllar açylmadyk yrsgaly şondanam bir synap görsek diýdi. Gün öýli çurlary bolanda, nahar şekili guruldy. Gowur şowhun az-kem peseldi. Joşan ata ullakan etloma çaýyny alyp adamlardan saýlanyp ugrady. Igdir teke gojanyň yzyndan gygyrdy. Joşan ata aýak çekdi-de, Ho, janaweri görýärmiň? O bege görä akyllyrak eken. Item bolsa, ýurdy terk etmedi. Şoňa berjek diýip, belent yraýşyň üstünde döşüni sowuk ýere berip ýatan ala köpegi görkezdi. Ertirden bäri hiç kim begiň adyny tutanokdy, tutmagam islänokdy. Ynha birden Joşan ata agzyndan gaçyrdy. Ýöne oň üçin hiç kim Joşan ata üýtgeşik bir zat aýtmady. Sebäbi onuň begi ýüreginiň küýsäp aýtmandygyny hemmeler bilýärdi. Gaýtam gojanyň begi itdenem beter pisdändigine düşünip otyrdylar. Toýuň esasy beýemçileri ýaşulular, ikindi çemeleri topar-topar bolup örüşdiler. Ýurt dynçlygyny, ýylyň gowy gelmegini arzuw etdiler. Bu gün temeşlileriň hemmesiniň ýüzi ýagtydy. Indi hemmeleriň ýüreginde rahat durmuşa bolan isleg şo birmeňzeş kaddynda joş urýardy. Ahmet beg göçüp gidende, Temejiň ähli gam-gussasyny, hasratyny göterip, şatlygyny-guwanjyny galdyryp gidene meňzeýärdi. Begiň çöle çekilmegi ýöne bir göçe-göçlük bolman, tümlük bilen ýagtylygyň, gara bilen agyň hersiniň bir kenara jemlenmegini aňladýardy. Onuň galany boş galdyran güni bolsa, Temejiň taryhyndaky agyr külpetiň iň soňky güni, beg süteminden gutarnykly dynan güni bilen rahat durmuşyň başlangyç gününiň sepgidindäki ülňi boldy. Göräýmäge indi Temeşde iki dünýe aýyl-saýyl bolupdy. Asuda durmuş ýola düşüp ugrapdy. Ýöne bu henizem göräýmäge şeýledi. Ahmet beg gazaply garpyşyga çynlakaý girişmek üçin özüni tümmegiň aňyrsyna atypdy. Muny bolsa komsomollar bir minudam unutmaýardylar. Mätjan şora üç gün geçirip, dördünji gün diýlende, gaýyş paltoly bir adam bilen şäherden öwrülip geldi. Gelşine-de jar çekdirip, bütin oba adamlaryny şura ýygnagyna çagyrdy. Gün ýokary galýança, oba şurasynyň howlusynyň içi toýujy märekesine döndi. Seýitmät begiň galasynyň içi mal bazaryna döndi. Adamlar ulaglaryny çem gelen ýerde iltäp märekäniň çetinden barýardy. Gijräge galyp gelenler bolsa, ulaglaryny galaň daşynda daňmaly bolýardy. Märekäniň çetinde oturanlar ileri-ileri süýşüp, üstüne gyzyl mata örtülen stoluň ýakynragyna barmaga ymtylýardy. Stoluň aňyrsynda Mätjan şora, içeýka sekretary Ýegelek Ilaman hem-de ýap-ýaňyja oba şura başlygy bilen şäherden gelen wekil otyrdy. Ýygnak başlandy. Adamlar, men şu gün şäherden bir hoş habar getirdim. Sizi ýygnamak bilenem şo habary size aýtmakçy bolýan, diýip, Mätjan şora söze başlady. Indi biz öz obamyzda kolhoz gurmaly. Şärikli ekmeli, bileleşip ýygnamaly, alnan hasyly deň dermanlap paýlaşmaly. Hökümet bize arnadan suw çykarar ýaly maşyn berjek. Ýerimizi sürmek üçinem traktor diýilýän demir öküziň iň işeňňirini, iň ýuwaşyny getirjek diýdi. Soňra ol ýaýrap oturan märekäni bir laý gözden geçirdi. Şora öz getiren habarynyň oba adamlaryna nähili täsir edýändigini biljek bolup çalyşdy. Märekäniň bir o çetinden, bir-de beýleki çetinden adaja hümürdi eşidildi. Orta gürpde öňden dersine Ýel alyp oturan Myratly taýyň sesi özgeleňkiden aýyl-saýyl eşidildi. Halaly-haramy gatyp-garjaklar-da. Beg gitdi welin, Mätjan şoraňam halys ýeri giňedi. Ýogsa-da öküz çökse, gezlik çalynar. Muňa Mätjanyň şory bolmasa-da, ýene biri gezlik çalardy. Oň gapdalynda oturan çokga sakgally, ýüzleri dolmuş adam şeýle diýip-de, ynjalyksyz gobsundy. Onuň gowzan tulum ýaly alkymy sähel gozgansa-da titräp-titräp gidýärdi. Duluklaryndaky inçeden uzyn mor tüýleri hyrawa biten ýaly gelşiksiz ykjaýardy. Ol ýüreginden penji urlan deý ýüzüni çytyp hüňürdedi. Kolhoza girmek meň-ä başarjak zadym däl. Azar berseler şura hökümetiniň uly diwanlaryna arz ederin. Islämok, girjek däl. Çüýrük saman suwa tutmaz diýlipdir. Hany entek muň soňuny diňläp göreli. Aýlak baý, birden darykmaly. Myratly taý dagynyň edil gapdalynda Joşan ata bilen Baba ýemşik egin çakyşdyryp gürleşýärdi. Baba, Özüm-ä agsak düýe kerwene tirkelmez edäýsemeseler, ýigitler bilen kolhoza goşuljak. Menem şolara goşuljak, diýip, Baba ýemşik maňňyllap gürledi. Maly-mülki orta goýup, gurt darar, guş gönener bolaýanda-da, ikimiziň-ä nebsimiz agyr ýaly zadymyz ýok. Kolhoz bolaly. Günüň gelşi säherden, ýylyň gelşi bahardan diýipdirler. Şu ýylyň bahary erbet däl ýaly. Kim halal diýer, kim haram diýer, o zatlara gulak gabartmaly. Ýogsam näme? Etjegim-dä, diýip, Baba ýemşik burun deregine garalyp duran iki sany ýanaşyk deşigi tutup gürledi. Doly naýyň ýagtysy tüýnükden düşer diýipdirler. Belkem, biziň gara günümiziň üstüne-de ýagty düşäýetdi. Bahar bilbiliň ganaty bilen gelermiş, belkem, şeýle bolsun. Agzyňdan Hudaý eşitsin. Iki goja soňabaka özleriniň nirede oturandyklarynam unudyp, kolhoz hakda başlan gürrüňlerini taşlap, halal-haramlyk gürrüňine geçip gitdiler. Baba bilýämiň, Atamät bakýa köpeldýä, Durdymät iýýä kemýä. Atamät iýse haram, Durdymat iýýä Oňki halalmyş. Halal näme, haram näme? Ony seljerip bilmeýän adamlar lokgullaberse, has-da gaharyň gelýä-de. Hawa-da. Gapdalda oturan Durdymät öz adynyň tutulanyny eşidip tisginip gitdi. Joşan ataň sözleri oň gulagyna peýkam bolup sanjyldy. Ýüregine awy bolup döküldi. Gyzgyn gany beýnisine ýalyn bolup çabrady. Bu zatlardan gojalaryň ikisem bihabardy. Ahyr Durdy Mätkel bagyrak göhert ýaly lagyrdady. Baba ýemşik, kolhoz-a däl, isleseň, göre gir welin, ýöne kişiň adyny tutma, eýgilik tapmarsyň. Baba çagalykdan ýemşikdi. Oglan wagtlary onuň burnuna erbet ýara çykyp, şolam onuň ýokarky dodagynyň esli ýeri bilen burnunyň ýumşak etini düşüripdi. Onuň burun ýerinde iki sany ýanaşyk deşik garalyp durdy. Dodagynyň esli ýerine derek iri dişleri gädige goýlan agaç ýaly agaryp görünýärdi. O gürlände maňňyldap gürleýärdi. Onuň üstesine-de, her gezek gürlejek bolanda, uly azara galýardy. Bir eli bilen burun ýerindäki deşikleri mäkäm tutýardy. Özüniň kemsidilmegine Baba ýemşigiň birden erbet gahary geldi. Gaharyna bäs gelip bilmänem syçrap ýerinden galdy. Boýnuňa tanap atýan ýok. Girmeseň sen oturyber. Ýöne diliňi gulaç boýy süýndürme, o birden aýagyňa çolaşaýmasyn. Baýymyşyk gyssandy. Onuň gaharynyň erbet gelenini aňan Joşan ata syýyndan çekip, ony oturtjak boldy. Gahar kapyr bolar. Gaharyň eline özüňi berme. Köpe düşeňde içiň öküz sürewçiň içi ýaly bolsun, diýdi. Durdymät kelem, henize-bu güne çenli üstüne adam ogly abanmansoň, Baba ýemşigiň dik galmagyna diri örtenini namys etdi. Tasanjyrap ýerinden turdy. Ýeri, hetdinde durmanda nädersiň? Şanly sokuda diliňi owradyp, üstüne burç deperinde it güňüne taşlaryn. Ýaşlary kyrkdan geçen iki adam garpyşyp galdy. Me saňa burç. A saňa şaly. Soky gerekmi? Ene daşam bar, al. Häý, it ataly. Adamlar ara düşdüler. Ýegerek goltugyndan gop berlen ýaly dik galyp oturan adamlaryň arasy bilen iki böküp bardy-da, Durdymät keli garsa gujaklady. Ony butnatmady. Ata pälwan bilen Joşan ata bolsa Baba ýemşigi tutdular. Mätjan şora ullakan jaňy depesinde göterip ýetişibildigine jyňňyrdatdy. Jemagat, köşeşiň! Biz bu ýerik uruşmaga, uruşýanlara tomaşa etmäge üýşemzok ahyry. Oturyň! Mätjan şoraň aýdanlary adamlaň güýçli gowrunyň içine ýitip gitdi. Durdymät kel düşük ses bile hüňürdedi. Sen kimiň ýerine-mülküne gözüňi dikýäň? Baba ýemşik demini sojap alýardy. Maňa seň mülküň derkar däl. Ony gerşiňde göter-de atamyň gabryndan maňryk äkit. Ýöne indi adamlaň agzyna gulp urup, nogtasyny gytyk tutan wagtyň gutarandyr. Joşan ata bulaň ikisine-de käýedi. Ulalyp oňalmadyklar. Size ak girse-de aň girjek däl. Goja gahardan ýaňa saňňyldaýan sakgalyny penjeläp durşuna Durdymät kele gurrumsak diýip sögündi. Mätjan şora elindäki jaňy gaharly silkeläp eýwanyň içinde iki ýana elewräp gezdi. Soňra ol örän çasly ses bile gygyrdy. Durdymät baý! Sähel zat üçin garpyşyp galybir ýaly. Indi sen oglan-oglanjyk dälsiň. Adam diýeniň beýle bolmaz. Aýdylan zadyň maňzyny aljak bolar. Köp syla! Şu aralykda oýlanyp özüni ýel alan Myratly taý derrew gylygyny üýtgetdi. Ahmet begiň çöle gitmänkä gulagyna guýan zatlary birin-birin ýadyna düşdi. Şura hökümeti gelende, bizi çetde goýup iş bitirip bilipmidi? Bilmändi. Bu gezegem ol biz bolmasak oňup bilmez. Ol şulary aňynda öwrüp, şura bilen aralykda garynja gatnawyny salmak üçin gamyş köpürjik gurmaklygyň haýdan-haý ugruna çykdy. Myratly taý şu pursatda özi üçin amatly görüp, dik galdy. Töweregine göz aýlap çykdy-da, belent ses bilen dabaraly gürledi. Jemagat! Mätjan aksakgal aýtjak gepini aýdyp gutarsyn. Biz entek hiç zat bilemzok. Ýöne garra-garra ýatyberdik. Geliň yzyny diňläliň. Günde-günde üýşmek maňsat däl. Myratly taýyň birden gylygynyň üýtgäp gidenini hemmeler aňdylar. Ony geňledilerem. Ýöne onuň näme üçin beýle edendigine hiç kim düşünmedi. Onuň bir gözündäki mekirligi, beýleki gözündäki gazap odunyň laplap ýanyşyny adamlar aňşyrmadylar. Ara az-kem ümsümlik aralaşdy. Mätjan şora ardynjyrap sözüni dowam etdi. Üm. Her kim öz mülk ýerini gurbatynyň çatdygyna görä iş maly künde jykyram gerek bolsa bermeli. Temeşdäki mülk ýerleriniň iň gowy bölegini kolhoza bermeli. Indi Ahmet begiň mülki, suwy, galasy biziň täze kolhozymyzyň emlägi bolar. Daýhanlar kolhoz hakda köp soraglar berdiler. Bolsa-da köpler kolhoz bolup oturybermäni bada-bat garaňky gördüler. Ahmet begiň ýerinde şaly ekip, şatyrdadyp orup ýörmäge gorkanlar-da az däldi. Ahyry Aýlak baý alkymyny piliň holtumy ýaly edip ýeke dyza galyp, Mätjan şora sorag berdi. Şora, gepiň çig ýeri bar. Ynha, bileleşip ekmeli diýeniň dogry. O öňlerem edilýärdi. Ýöne, meselem, men garrapdyryn. Käwagt öz ýerime oglum ýa-da oglumdanam eziz görýän bir adamym işlese. Men oň hakyny iýmen, tölärin. Şonda nähili bolýa, meňki hasaba ýörärmi? Bu sowal Mätjan şorany esli wagt oýlandyrdy. Bu bir garaşylmadyk sorag boldy. Näme diýsemkäm? Şo wagt Mätjan şora derek raýondan gelen wekil jogap bermäge durdy. Ýaşuly, näme üçin saňa derek başga biri işlemelimiş? Onsoňam kada boýunça, her kim özüne derek özi işlemeli. Biz özüne derek hyzmatkär tutýany, baýy, täjiri kolhoza göteremzok. Aýlak baý soňuny şermendelige urdy. Onda näme üçin ýeri-gögi zenzeledip, jar çekdirip bizi çagyrdyňyz? Mülküňi ber diýmäge çagyrdyňyzmy? Ýaşuly, çarpaýa galma-da diňle. Ýaňy aýtdym-a, kolhoza batrak tutup girmek bolanok. Gerek bolsa. Mätjan şora söze goşuldy. O jaý ýerde arkasy alnansoň dogumlandy. Soňky söze aýratyn ähmiýet berip, Hawa, gerek bolsa, mülk ýeriňem alarys diýdi. Aýlak baý gynjalyksyz gobsunyp, Mätjan şoranyň sözüne onçakly uly ähmiýetem bermedi. O täze sorag berdi, Şora, ýene bir düşnüksiz ýeri galdy. Şu kolhoz diýýän zadyňa hemme kişi hökman giräýmelimi ýa-da Aýlak baý şu soragy bermegi özüni garyplaryň deňinde goýdugydy. Oňa hiç kim ünsem bermedi. Islän girmeli. Boldy. Mätjan şora ullakan mis jaňy şaňňyrdadyp, ýene ara düşen gowur köşeşdirdi. Kimde-kim kolhoz bolmak islese, şu ýigide gelip adyny ýazdyrsyn diýdi. Ýap-ýaňy göçgünli leneläň üstüne suw sepilene döndi. Hiç kim aýgyt edip ýerinden turup bilenokdy. Gahar gaçyp, demi düşensoň, Baba ýemşigem birbada nätjegini bilmän ýaýdandy. Asyl bu guruljak zat Ahmet begiň mülkünde guruljak eken-ow, diýip çynlakaý oýlandy. Esli wagtlap hiç kimden ses çykmady. Ahyry Joşan ata çäkmeniniň syýyny süýräp ýerinden galdy. Uly başlar, kiçi işlär diýlenini edeliň. Nädenki oglum ýegelek, şoňa ilki bilen meň adymy ýaz, diýip goja öňe tarap goluny uzatdy. Gojalyk wagtyma çenli açylmadyk yrsgalym belki kolhozda açylaýady-da. Şeýlelikde Temeşde gurlan kolhoza ilkinji bolup altmyşy arka atan Joşan ata girdi. Ol öwrülip ýerine oturjak wagty, Bir kör erkegimem bar. Şonam ortalyga goýýan diýip eçildi. Gojanyň ýüzi nur çaýylan ýaly öwşün atdy. Şeýdip Joşan ata hemmeden töwekgel çykdy. Onuň ömri jepa bile geçipdi. Joşan ata heniz oglanjykka atadan ýetim galdy. Şonda oňa atasyndan eslije goýnam galypdy. Emma ol baýlygam Nowruz gary ýaly sähelçe wagtyň içinde gözden gaýyp boldy. Ýetim galan ýyly gyş gazaply geldi. Ine şonda oňa bölek sürä derek ýarty halta aşyk getirip berdiler. Düýe malyndan birnäçe duzlanan hamy takyrdadyp gapa taşlap gitdiler. Şeýdip, Sähel wagtyň içinde ol bar zatdan elini ýuwdy. Horlanyp, uly ýigit çykdy. Kärendesin ýer alyp ekdi, eklenip bilmedi. Soň ýyl ýarym derýa ýakasyna gidip, dar gaçyrykda gezdi. Maýryldy. Oba gelip bir meýdan juwaz sürdi. O-da güzeran üçin gaty bir ähtibarly bolmady. Ol ýene ençeme hünäre baş goşdy. Olaň hiç biri-de Joşan atanyň garnyny doýrup, donuny bitgin edip bilmedi. Ol esli wagtlap, gar öýüň işik söýesini, tärimdir uguny ýasady. Aýlar boýy elinde hyrat oýnatdy. Indi bäş-üç ýyl bäri ýene daýhançylyga baş goşupdy. Joşan ata ömründe bir ýere yrsgaly bereketliräk atylandyr öýtse, şo ýerleriň baryny görüp çykdy. Onuň ýaňky, Indi kolhozdanam bir bagty yrsgymy synap göreýin diýeniniň sebäbem şody. Joşan ataň ömründe iki sany gyzy bolupdy. Olaram näme, ene üçin aý, ata üçin gün bolup görünselerem, kişi maşgalasy bolýar. Wagty gelende başgaň öýüni ýagtyltmaly. Goja häzir kempiri bilen bir özi ýaşaýar. Güzeran üçin köp zat gerek däl ýaly görünse-de, durmuş ýeňil däldi. Joşan ata öz adyny ýazdyryp bolansoň, gapdalynda oturan Baba ýemişigiň çigninden tutup, Oglum, ýegelek, kyn görme-de şuň adynam ýaz. Baba Hakyl diýip ýaz. Muny men oglanlygyndan tanaýan. Burnuny sykyp ulaldan oglanymdyr. Gaty jepakeşdir diýdi. Ýüregi arassa, garyp ýigitdir. Ýazdyňmy? Ýegerek Joşan atanyň Baba ýemşige öz burnuny sykyp ulaldan oglanymdyr diýenine tas gülüpdi. Şeýtanyň pygylyna gitmän zordan saklandy. Özi näme diýýär, razymy? Men razy, ýaz oglum, diýip, Baba ýemşik gülümsiräp jogap berdi. Ýegelek Baba ýemşigiň adyny ýazyp bolýança, Myratly taý oturanlaryň duşundan geçip eýwana çykdy. Gelşine-de stoluň üstüne abanyp, Ýegelege ýüzlendi. Ýaz, Myratly taý. Meleje gyşşy. Ýowbasar golak. Meň tutuş obamy ýaz. Özümdenem bir öküz, bir erkek. O münýän alaşam-a özünde dursun. O bolmasa meň gymyldarlygym ýok. Ýaz oglum, beýleki garyndaşlarymam kolhoza elleri boş gelesleri ýok. Myratly taý yzyna öwrülip barýarka-da, öz başyna gürläp barýardy. Hawa, aýakda bolandan agyzda bolan ýagşy. Köpräk bolup, şärikli eken oguşýa-da. Ýegelek Myratly taýyň aýdanlaryny ýazmakdan birbada çekindi. Ol eglip raýondan gelen wekiliň gulagyna pyşyrdady. Ýazmaly bormyka? diýdi. Bir özi bolsa-ha. Wekil ikirjiňlenmän jogap berdi. Ýaz. Oň bir özi üçin däl-de, onuň töweregindäki pukara ilaty garaňky günden çykarmak üçin ýaz. Ýene kim? diýip, Mätjan şora şu aralykda adamlara ýüzlendi. Myratly taýyň başda bir hili gürrüň edip, soňra iliň öňüne geçip bütin obasyny sürüp kolhoza girmeginiň sebäbini akylyna sygdyryp bilmedik Durdy Mät kerem saklanyp bilmedi. Biziň obamyzam ýaz. Käl ugrundaky öýleriň hemmesi kolhoza girýär. Şol öýleri bir ujuny ýazyber. Ýegelek ýene wekile geňeşdi. Ol üm bile razylaşyk berdi. Ýegelek oňa-da kanagat etmän ýerinden turup, Durdy aga, Kada görä, sen diňe özüňe derek jogap berip bilýäň diýdi. Durdymät kel reňkini ak tam edip, tasanjyrap ýerin galdy. Han ogul, Myratly taýlaryň toparyna bolýa-da, näme üçin bize bolmaýamyş? Durdymät kel sakalyny saňňylladyp, töweregine garap, öz dogan-garyndaşlaryny gözläp tapdy. Olaryň birin-birin adyny tutup gazaryldy. Halmät! Çerkez! Oramät! Da, turuň, adyňyzy ýazdyryň. Kolhoza Myratly taýyň, Durdymät keliň dogan-garyndaşlaryndan başga-da on ýedi hojalyk goşuldy. Myratly taýdyr Durdymät kel öz obalary üçin jogap berjekdiklerini aýtdylar. Olary şo ýerde öz obalarynyň brigadiri edibem saýladylar. Galan hojalyklar üçin brigadir edilip Annamät bilen Ata pälwan seçildi. Kolhoza başlyk seçilende ilki bilen Tagan pirimiziň ady tutuldy. Şoňa-da tabşyryldy. Toýly baba kolhozyň ammarçylygyny öz üstüne aldy. Kolhozyň prawleniýesi Ahmet begiň galasynda bolmaly edildi. Kolhoz ekini hem ilkinji ýyldan başlap Ahmet begiň mülk ýerinde ekmeli diýen karara gelindi. Indi begiň arnasy, mülk ýeri kolhoz üçin taýýar zat boldy. Gün ikindä golaýlapdy. Adamlar öz durmuş aladalary bilen öýli-öýlerine dargaşdylar. Bir ýygnaga Ilaman ussa gatnaşyp bilmedi. Ol düşekde demini sanap ýatyrdy. Goja indi özüniň aýak üstüne galmajagyny duýýardy. Ol tebip çagyrylyp, bogazyna üç gün gaýnadylan buhar temmäkisiniň suwy guýlandan soň-a belli beter umydyny üzüpdi. Gara ýeriň ysajyna gaýym düşendigini pugta bilýärdi. Goja indi bu jahandan yrsgal paýyny çöpläp gutarandygyny, çöplemäge ýetişmediginiň-de onçakly köp zat däldigini özi aňýardy. Emma ol yrsgalyn başga-da, sanalgy demiň yzyndan ýetmeli diýip ýatyrdy. Ýegerek oba şura ýygnagyndan gelende, ony atasynyň yzly-yzyna idändigini Oguljan eje aýtdy. Ýegelegiň ýüregine howul düşdi. Ilaman ussa belent ýassykda, köne içmegiň aşagynda düwdük bolup ýatyrdy. Düwdek bolup ýatyrdy. Ýegelek gapydan girende, ol gabaklaryny kynlyk bilen galdyryp, oňa seretdi. Eli bilen gapdalyny görkezdi. Gel, otur. Bäş agyz Aýtjak sözüm bar, diýdi. O kynlyk bile gepleýärdi. Dili agzynda bulanyp ýatyrdy. Ýegerek kakasynyň gol öýjüginde başyny aşak egip oturdy. Oguljan eje bolsa, gözýaşyny ussadan gizlemek üçin, oglunyň arkasynda oturdy. Oglum, bir-ä niýetläp ugran ýoluňdan dönmegin. Bir-de bereket tapan iliňden. Örküň berk bolar, görküň şuglaly. Öňem bir idedim. Ejeň olar kolhoz gurjak diýip gitdiler diýdi. Gowy zat, kolhoz gur. Şo ýerde meň ornumyňam boş galmanyna begenýän. Indem bir aýtjak zadym. Ejeň senden başga hiç kimi ýokdur. Şem öz düýbüne ýagty ýetirmez edäýmegin, ony horlamagyn. Çagaň enesi öweý bolsa, oň dura-bara atasam öweý bolar. Eneňe sen göz-gulak bolmasaň, il-günem uzak sygyndyrmaz. Atadan saňa miras galýan zat, oglum. Diňe ýagşy niýet bilen bäş-üç kelam öwüt-ündewdir. Köp zat galdyryp bilmändigime gaty gynanýan. Ýöne senden tama köpdür, şony ödegin. Aýdylan wesýetleri hergiz unudyjy bolmagyn. Meň indi bi ýagty jahan bilen şärikligim diňe şoňa baglydyr. Ilaman ussa azajyk gobsundy. Ol söz arasynda Oguljan ejäniň sojaýanyny aňdy. Oguljan, bi ejizligiň näme? Goý, men bar zadyň öňüni-soňuny ölçerdim. Goý, goý, Oguljan. Ussa soňky sözleri azara galyp, kynlyk bile aýtdy. Oglum, ýüregiňi päk tutup gezgin. Atadan miras galan abraýy ata bolup ogula gowşurgyn. Azaşany ýola salmak, ajy doýurmak bir gezek haja gidip gelenden deňdir. Şu-da Ilaman ussanyň iň soňky sözleýşi boldy. Şo paýhasly sözlerem Ýegelege atadan galan mukaddes ýadygärlikdi. Ussanyň sünnäläp ýasan zatlary bolsa, uly iliň içinde mukaddes ýadygärlik bolup galdy. Garry ene gije-gündiz boýnundan aýyrman ýören heýkelinde ussanyň elini gördi. Daýhan pilinde, kündesinde, gyz ýüzügiň, bukuwyň altyn gaşynda, ýigit dutarynyň perdelerinde, atyň nagyşly uýanynda, eýeriň altyn çaýylan gaşynda gördi. Ussanyň irinç siňdirip ýasan zatlary her öýde, her obada bar. Başga obalarda Ilaman ussanyň ýörgünli ady Temejiň ussasy diýlip taryhda orun alyp galdy. Her hili beýik bolsa-da, bir gün belent çynarlaram başyny topraga goýmaly bolýar. Ahmet beg bar leşgerini alyp, guma çekilenden soň, oba setanda-seýranda gelýärdi. Onda-da yzy nökerli öz sulhunyň alyşýan adamlarynyň ýanyna gelip gidýärdi. Ilat arasynda şura hökümetine şyltak atmak. Oba aktiwlerini pynhan ýerde ele salmak ýaly ýowuz pygyrlar bilen gelýärdi. Bar bet pygyrlaryny gizlinlikde durmuşa geçirmek üçin oda-köze düşýärdi. Ýöne indi onuň hiç wagt şura hökümeti huşundan çykanokdy. Onsoňam obanyň Ýegelek, Ilaman, Tagan Pirmet ýaly edermen ýigitlerini görende bolsa, onuň endamy jümşülläp gidýärdi. Bu zatlar begiň ruhuna agram salman duranokdy. Güýz aýlarydy. Şonda Ahmet beg Temejiň belli baýy Atanyýaz baýlara düşläp, indem Mätmyrat Aýlak diýen atly adamyňka geçip barýardy. Obanyň çetinde Ahmet beg komsomol ýaçeýkasynyň sekretary Ýegerek Ilamana pete-pet gabat gelende-de, garaşylmadyk elhençlik bilen ýüzbe-ýüz boldy. Ýegelek indi begiň bäş-alty ýyl mundan öňki gören oglanjygyna asla meňzänokdy. Ol eginleri tereziläp duran, edenli ýigit çykypdyr. Gözlerinden uçgun syçrap durdy. Şo gezek Ahmet beg Ýegelege duş gelende, onuň ýalňyz özüdi. Begiň bolsa ýanynda kölegesi ýaly bolup iki nökeri bardy. On ädimlikde agyzdyrygyny çeýnäp duran mes atlaryň jylawy çekildi. Gözlerden uçgun syçrady, gazaplandy. Beg atyň başyny çekenden, iki nökeriň ikisi iki ýerden çalasynlyk bilen ýarag şakyrdadyp, buýruga häzir bolup durdular. Ahmet beg atyň üstünde ýanynrak oturyp, çep elini giňden daldalady. Bu onuň aç möjek ýaly dişlerini syrtardyp duran nökerlerine ümsüm duruň diýdigidi. Bu wagt Garşyda ýalňyz duran Ýegelegiň bolsa, sag eli donunyň iç ýüzünde, guşaga gysdyrylgy sapançadady. Şu ýagdaýda atlaram jylaw çeýnäp uçganaklaýardylar, çarpaýa galýardylar, hokranyp, kişňäp, öňe zomaýardylar. Ahmet beg söze ilki başlady. Ýeri, dogma, şalyny ekdim diýip orduňmy? Indi saňa öz ekeniň orduňda kişiňkä gol uzatmak galdymy ýa-da hasap soralmaz öýtdüňmi? Şalyňa-ha däl, eýsem galaň burçunda gömüp gaýdan dokuz hum altyn-kümüşiňem eýýäm barjak ýerine baryp, o ýerden Gyzyl Temeç kolhozy üçin azal, at tohum, Ana şular ýaly zatlar bolup geldi diýesi gelip, Ýegelegiň dili näler gijedi welin, onuň erki paýhasyna tabyn boldy. Ol dilini dişledi, dymdy. Ýegelek aý ýarym mundan öň, Ahmet begiň 20 tanap şalysyny komsomollar bolup ýygnapdy. Soňra ony döwlete tabşyrypdy. Jany ýanan beg häzir şony soraýardy. Eşitmedim diýme. Dogma. Ot oýnasaň, otdanam çürkenersiň. Gazaply nazaryny begden üýtgetmän duran Ýelemanow az salym içini gepletdi. Iti öjükdirmeli däl, häzir şeýleden gowy. Her näme-de bolsa, biz onuň emlägini döwlete geçirdik. Ol henizem köp zatdan bihabar. Özüniň ömründe ýygyp-düýren mal-dünýäsiniň sähel wagtyň içinde nowruz gary ýaly eräp gideninden habarsyz. Häzir men towşan tüýlük edeýin. Eger bolmasy bir iş bolaýsa, obamyzda täze mekdebi kim açar, kim gurar? Bu wagt Gazaply begem öz gezeginde içinden pikir öwürýärdi. Wagtynda şular ýaly gaýduwsyz ýigitleri Öz tarapymyza çekip bilmändiris, haýp. Gurt çagasyny güjükkä tutmasaň, köpek çykandan başartmaýar. Şura hökümeti wagtynda olary öz tarapyna çekdi, ýalňyşmady. Ine, garşyňda äpet gaýa ýaly bolup dur bir özi, emma eýmendirýär. Poslan gezligi çala tutsaň, taplasaň tygy artar diýlişi ýaly, hut düýnki günem poslap ýatan aş gezligi hasaplanan Mätjan şora, Tagan Pirmet, ine şu Ilaman jerçiniň dogmasy bu gün jöwher kimin işleýär. Bu poslan gezliklerden jöwher pyçak ýasamagy başaran ussada halal diýmeli. Beg hakymyz bardyr, ýygnandyrys. Onsoňam, ilat ot oýnasa ot oýnarys. Suw oýnasa-da suw. Indi bar meseläni ýurt eýesi, ilat çözýär. Ilat? Heý, gör-le muny. Sen Tagan matrak, akyly çaşan Joşan ata. Ilat diýýäniň şolarmy? Muňa-da seret-le. Hawa, şolar ýeri näme? Ýenemi? Diýip, Begbi sütünleý başga sypata geçdi. Üzülişmäge geldim. Görüp durun, seň-ä gapyňda ganatyny kakyp, hekgerip ýören jüýje horazyňam ýok. Şonda-da meňem erbet gylygym bar, algymy kyýamata galdyramok. Guda garyndaşlygyny açyp üzlüşeli. Düzleşeli deýin diýsegem, sizde bir amatly zenan maşgala-da ýok. Ahmet beg gözlerini köp bilmişlik bilen süzüp, ajy ýylgyrdy. Sen üzlüşibem bilýäň, hol Ilaman ussaň dul hatynyny kejebede oturtdy. Doňuz tokaý ertip gaýdyber. Men geçirim bildirin, şeýtseň dulanyp hiç hili gep-gürrüň bolmaz. Ýegelegiň gyzgyn gany beýnisine doldy. Hiç zady aňynda ölçäp-kesip bilmedi. Onuň ýüregi gürsülläp urdy. Namysyny itiň aýagynyň astyna goýup, Gaýratly men diýip biljekmi? Ýa-da doglugyňda bigaýrat dogduňmy? Ýa-da sen dişi düşmedik oglanjykmy? O ýaragy jöwen goramak üçin boýnuňdan asyp göterip ýörmüň? Beg! Hetdiňden aşma. He-he-he. Namysyňy gowy görseň, onda egniň üstündäki içi boş suw kädiňi goýup gitmeli bolarsyň. Ýöne gysgançlyk edip, penjäňi näçe gaty gyssaň, bilip goý, barmaklaryň şonça artyk azap görer. Seň janyň meň penjämde dur, dowma, islesem! Bu çaknyşykda paýhas gazapdan ejiz geldi. Göz açyp-ýumasy salymda iki tarapdanam sapançaň hüýt garaňky, märsiz sowuk nili gezeldi. Diliň aşagyna ataýmaly bir çümmük däriň pidasy bolmak howpy iki tarapa-da abanyp geldi. Beg, ömrüňi ok-däri oýnap geçirenem bolsaň, ýanan däriň ysyny ysgap gören dälsiň. Ondan seň çaklaýşyň ýaly gülüň ysy gelýän däldir. Ondan ölümiň ysy gelýändir. Şol aýdanlaň haýsysy gerek bolsa-da aýt. Öňürti gyzgyn gülleden gerk-gäbe edip doýraýyn. Herki jandaryň ahyrky gezek doýup ölmegi parzmyş. Şondan soň özüň isleýäniňi saýla dalyber. Ahmet beg, özüniň ýöwselleýänini bildirmejek bolup ýene-de bokurdagyna agram salyp gürledi. Soňra elindäki ýaragyny äwmän guşagyna gysdyrdy-da, gürrüňiniň äheňini üýtgetdi. Ýeri bolýa-la. Ýygna ýaragyňy. Alyn bolsaň alyn ekeniň-dä. Men döwletlidirin. Döwletli adam geçirimli bolmalydyr. Bu gezek geçireýin, ýöne üç gün puryjaň bar. Şonda doňuz tokaýa barmasaň, soňra diri gabat gelişsek, öli aýrylyşarys. Ýegelek ony artyk öjükdirmezlik üçin, ony görübiris diýdi. Ahmet beg şeý diýdi-de, atyň jylawyny gowşatdy. Alyň aryny Ahmetden çykarar edibem, at janaweriň sagyrsyna jüp gamçyny sugşurdy. Ýanaşyk üç at Ýegelegiň iki ädim gapdalyndan güpürdäp geçip gitdi. Şondan soň Ýegelek hem çarpaýa galyp, aýaklary bilen ýer peşäp duran dor atyň jylawyny ýazdyrdy. Indi olaryň arasyny akja ýüp ýaly bolup, ýoldan göterilýän inçejik toza birleşdirýärdi. Özi-de ol ýüp barha uzaýardy, daşlaşýardy, inçelip gyla dönýärdi. Uzak wagt geçirmänem ol gyrym-gyrym boldy. Ýegelek Ahmet beg bilen duşanyny hiç kime aýtmady. Ol şu aýylganç duşmany bilen öňräkden bäri mert söweş gurmakçy bolup ýördi. Oň bilen aleň-ale meýdanynda ýüzbe-ýüz durup söweşmekçidi. Onuň hut şeýle ýagdaýda goluny arkasyna sarap, şu güne çenli döken nähak ganlary, tozduran obalary hakda köpüň gözüniň alnynda hasabat soramakçydy. Emma onuň bu gezekki sataşyşy beýle der ýaly bolmady. Ol şäherden oba örän möhüm tabşyryklary alyp gelýärdi. Obada täze mekdep gurmalydy. 30 komsomola hüşgär bolmak üçin öwredilen zatlary ýetirmelidi. Ýegelek şäherden gelen gününiň ertesi oba gelýän ýollary saklamagy gurady. Gündizine bolsa obanyň çeträgindäki üsti bedew basylan jaýlaryň üstünde oturmagy, Oba gelen tanyş we nätanyş adamlardan şübhelilerini derrew komsomoldan meýletin goranyş otrýadyna habar bermegi ýola goýdy. Bu hakda diňe obanyň komsomollary bilen ýene bäş-üç adam bilýärdi. Komsomol çleni Baýram ussany ile yryswa edip kolhozdan çykaranlarynda bolsa, onuň nä pähim bilen edilýändigini diňe üç adam, Ýegelek, Tagan başlyk hem-de Baýram ussaň özi bilýärdi. Komsomollar çöl börülerini oba gelip, açyk gapy tapmazlyklary üçin hemme ýerde gizlin duzak gurýardylar. Ýegelek raýondan gelip, ara köp wagt salman, obada täze mekdep açmak üçin jaý taýýarlamagyň ugruna çykdy. Köprük bolup düzedilmeli iş tiz bitdi. Komsomollar bir hepdäň içinde iki otagly jaýy suwap, gabsa penjire oturdyp boldular. Tagan başlyk bolsa obada sowatly diýilýän Hoja Gulmyrat bilen Tagangylyç Nuryny şu täze mekdepde işlemäge çagyrdy. Gyzyl Temeç obasynda açylan täze mekdebe çagalar topar-topar bolup gatnap başladylar. Köp wagt geçmäkä-de, bu mekdep Ilamanyň mekdebi diýip, il içinde adygyp gitdi. Otuz birde başlan açlyk otuz ikinji ýylyň ortalygyna çenli dowam etdi. Özem oragyň öň ýanynda ilaty gaty aljyratdy. Aýratyn ol kolhozçylary gaty gyssady. Ýekebarylar kolhozçyny karz kowala geçirmeýärdiler. Setanda-seýranda bir kolhozçy olaň birinden iki gadak mäş ýa-da jöwen sorap ýüz tutaýsa, olar şo bada ajy-ajy ýylgyryp, ony ýaňsylamaga durýardylar. Bäş günlük oňňut üçin bulamaklyk sorap biz-ä siziň üstüňize barjak bolup ýörüs. Her niçigem bolsa kolhoz bir köplük bolup ekilýän, köplük bolup ýygnalýan ýerdir. Az-owlak şulardan tapylar diýip ýörüs diýýärdiler. Bu bolsa kolhozçylaryň ýüregine söýgetlik tetärik däl-de, iňňe bolup sanjylýardy. Bir gün komsomol ýaçeýkasynyň sekretary Ýegelek Tagan başlyk bilen ikiçäk oturyp maslahat etdi. Raýona gitmeli. Ýagdaýy bolşy ýaly düşündirmeli. Kolhozçyny açlyk howpundan halas etmekligiň özi kolhozy halas etmeklige barabar diýmeli. Şura hökümeti muňa oňat düşünmeli. Ol örän adyldyr. Bi işler bolsa sen kolhoz başlygy. Seň işiň. Men ýaçeýka sekretary meň işim. Biziň haýyşymyzam Gyzyl Temes kolhozynyň ähli çlenleriniň haýyşy. Örän parasatly maslahat boldy. Ýaçeýka sekretary şo günüň ertesi ýanyna dört sany komsomol ýigit alyp, raýona tarap ýola düşdi. Gyzyl Temes kolhozynyň bar daýhanlary olary uly umyt, köp-köp sargytlar bilen ugratdylar. Açlyk nädenki her beladan geçirip barýa diý diýip, Joşan ata hemmeden öň sargyt etdi. Bize şura hökümetinden başga garaşyk etjek ýok diý, diýip, Oguljan eje-de gojaň sargydynyň üstüni ýetirdi. Kolhoz adamlary Ýegelek dagynyň raýona giden gününiň ertesi irden prawleniýäniň jaýynyň ýanyna ýygnandylar. Onlarça gözler raýonyň ýoluna hyrydar bakýardy. Galla sözi dillerden düşenokdy. Hemme adamlar ýaçeýka sekretary Ýegelegiň dogumlylygyna bil baglaýardylar. Ondan ulyň-kiçiň tamasy uludy. Ýumşa giden oglanyň eglenenini dile diýipdirler. Eglensinler, ýöne aman gelsinler diýip, Joşan ata elini gaşynyň üstünde kölegeledip, şöhlesi öçüşen gözlerini süzüp öýleden agan güne seretdi. Özleri-ä boş gelmeseler gerek diýip, Umydygärlik bilen raýon tarapdan gelýän uly ýola garap durdy. Ýegerekden tama köpdür. Iki elini burnuna sokup geljek ýigitlerden-ä däldir diýip, Baba Hakyl gojany gollady. Öň birnäçe ýyly nökerlikde geçiren Myratly taý bulaň ikisiniňem tersine gürledi. Aý, näbileýin-dä. Raýondan susup alyp gaýdybermeli zat bar bolsa, ilat beýle aç bolasy ýokdur-a. Durdymät brigadirem oň bilen ugurdaş perdeden gopdy. Hawa-la! Açlyk çekýän ýeke biziň obamyz däl. Uly il açlykdan horlanýar. Olaň hemmesine ýeter ýaly gallany raýon nireden alsyn? Açlygyň sebäpkäri, adamlar. Biziň özümiz diýip, Myratly taý baty. Adamlar. Hum. Açlygyň sebäpkäri adamlar biziň özümiz, diýip, Myratly taý batnyksyz sözler bilen Durdymät brigadiriň sözüni böldi. Öten ýyl, köpräk jöwen mäş tüw ekeliň diýsek, ýok, gowaça ekjek diýdiňiz. Ana, şoň üçinem bu gün urbalyk sorap, gören işe kakyp ýörmeli bolduk. Gowaçadan garnyňa aş bolýarmy näme? Ekýäň, ýygýaň, ganara gapgaryp, raýona äkidýäň. Bar bolany şo. Ýöne bi indiki ýyla-ha oňatja sapak bolan bolsa gerek. Adamlar görersiňiz, ýegerek boş gelmez diýip, Tagan başlyk giň göwrümlilik etdi. Brigadiriň bu batnyksyz gürrüňlerinden adamlaň ünsüni sowmak isledi. Soňra ol muşakgat baryny ýagdyryp duran brigadire duýduryş berdi. Ilat näme islese, şony eker. Onuň beýemçiligi saňa ýetmändir. Bes et! Ýer bilen gögi gapyşdyryp, görjek peýdaň bar ýaly ýetişibildigiňe ýaňrap dursuň. Gün öýleden mazaly aganda, raýon tarapdan gelýän ýol bilen iki araba tirkeşip oba girdi. Arabalaryň öňdäkisiniň üstünde ullakan gyzyl baýdak pasyrdaýardy. Obanyň çetinden girende, arabalaryň yzyna düşüp gelýän atlylaryň biri bärligine tarap atyň jylawyny deňledi. Ep-esli gyzyl matany-da ýazgynlygyna pasyrdadyp ýokary galdyrdy. Olam Ýel ýaly ýyndam atyň üstünde baýdak ýaly pasyrdap seslendi. Atly kolhoz prawleniýesiniň deňine gelip, göçgünli ses bile gygyrdy. Kolhozçy bolsaň gözüň aýdyň how! Şura hökümeti size iki araba galla berdi how! Ýene-de berjek diýýäle how! Ýaňky ýigit ikinji öwrümde kolhoz prawleniýesiniň ýanynda üýşüp duran adamlaryň arasyna gelip atdan düşdi. Joşan ata at tutdy. Ol begençden ýaňa çalarak titreýän elleri bilen atyň başyny tutup durşuna, Inim Orazdurdy, sag-aman geldiňizmi? Iş bitirdiňiz? diýip, ýaňky gelen ýigide çäksiz hoşallygyny hemmeden öň bildirdi. Oguljan gelin, nädenki seň hem gözüň aýdyň. Ogluň sag-aman geldi. Uly işem bitirdi. Ýegelegiň ömürzak bolsun. Oguljan eje, ýekeje oglunyň bir işinden hoşal bolup durdy. Ol balkyldap duran ullakan gözlerini bäri gelýän arabalardan aýyrman seredýärdi. Enäniň şu pursatda aýratyn bir mähir bilen ýüregi joşdy. Ogluny gursagyna mäkäm gysasy geldi. Uly ýigit çykaýypdyr. Men ony duýmandyrynam. Bu wagt göge zyňylan telpekleň biri ýere düşse, beýlekisi asmanda gaýýardy. Ikibir bolup göreş tutup ýörenem bardy, şady-horram bolup, ýarygujana zowladyp oturanam bardy. Ol öz-özünden uly baýrama öwrülip gitdi. Temes obasynda öň haçan-da bolsa bir wagt şunuň ýaly şatlyk, dabaraly şowhun bolmandy. Bu şowhun tä ýassy bolýança, güýjese güýjedi welin, peselmän dowam etdi. Raýondan getirilen gallany derrew ammarçy Toýly baba kolhozçylara paýlap başlady. Adamlar oňa yzyny üzmän alkyş aýdýardylar. Olarda her gezek, Alkyşy maňa däl, ilki bilen-ä şura hökümetine, onsoňam ýegere gaýdyň diýerdi. Agyr märekäniň içinden diňe Durdymät brigadir bilen Myratly taý ikisiniň dili tutulan ýaly. Guwanmaly zada guwançly söz aýtmaga dilleri aýlananokdy. Ilden saýlanyp gidibermegiňem ýagdaýyny tapman ýaýdanyp durdular. Gallaly gürrüň şol agşamyň özünde diňe bir Temeje däl, eýsem Kelleli, Diregli, Bäşçekir, Izmir şyh ýaly töwerekdäki obalaryň hemmesinde-de eşidildi. Ol misli gaýadan togalanan äpet daş ýaly uly gowur turuzdy. Hatda onuň şu güňleç sesi äňsiz Garagumuň göbeginde mesgen tutunan Ahmet bege-de günbirin eşidildi. Çölüň aýylganç börüsi Ahmet beg. Iň rehimsiz nökerleriniň biri Atçapar Kösäni dört sany atly bilen Temeje ýollady. Özüne-de, Üç günüň içinde kolhozyň ähli ýabysy şu ýerde bolsun diýip buýruk berdi. Beg Atçapar Kösäni ýola taryp, Çaňňy gazagyň bolýan sürenine çakylykçy iberdi. Çakylykçy baranda Çaňňy gazak ýaňy neşeden keýpini kökläp bolupdy. Ol özüni çillemesi däldir öýdenokdy. Kükreýärdi. Ol begiň öz yzyndan çakylykçy iberenine magtanyp, derisine ýel alyp, syçanyň guýrugy ýaly jaýtyja murtlaryny tekepbirlik bilen ýolara getirip towlaşdyrýardy. Uzak eglenmänem giňden germeşläp, begiň ýanyna ugrady. Ahmet beg indi esli wagtdan bäri gije ýatman, gündiz oturman, bir-birinden ýowuz planlar oýlap tapýardy. Soňra nökerlerini öz mülk ýerinde guralan Gyzyl Temes kolhozynyň üstüne ýollap otyrdy. Bu zatlar indi oň adaty endigine-de öwrülip galypdy. Çaňňy gazak şo haýdap gelşine, Ahmet begiň oturan öýüne kürsäp girdi. Iki bükülip, bege salam berdi. Döwletiň yrylmasyn diýip, geçi sakgalyny sypalaşdyrdy. Mürehede garaşyp, iç işikde ýaýdanyp durdy. Begiň ösgün gaşlary çala gymyldap gidensoň, Çaňňy gazak ýoldan biraz sowurak ýerde çökdi. On bir atar tüpeňini hem dyzlaryň üstünde kese goýup oturdy. Ahmet beg elinde tutup oturan. suwly çiliminden birki ýola dözümli dartdy. Ajy tüsse oň turba ýaly bogazynda dykyn alyp demini tutdy. Ol bir meýdan kühhülläp üsgürdi. Soňra beg çilimi bir gapdala süýşürdi. Şondan soň onuň biraz jany aram tapdy. Märsiz ullakan gözlerini süzüp, çaňňy gazaga tarap gyýarak seretdi. Şepagatsyz ýüzüni öňküdenem beter gyrsalandyryp, Pugta diňle. Saňa bir üýtgeşik ýumuş bar diýdi. Bäş günüň içinde şol Ilaman jerçiniň dogmasy şu ýerde gazyk bolsun, diri getirmeli. Eger o şu ýere gelinçä oň elini kendire kertdirseňem, Ýedigeniň orta ýolunda hallan atarsyň. Onuň şo komsomol, kolhoz, ýaçeýka diýip gepleýän dillerini öz elim bilen Diýip, gazap bile elini silkip goýberdi. Şol bir keşgini üýtgetmänem aram ses bilen. Niçik, oňararmyň? diýip, Çaňňy gazakdan sorady. Oň gepi bolmaz, begim. Şo güjüge näme jezaň bolsa taýýarlaber. Eger o asman uçsa ganatyndan, hine girse guýrugyndan tutup dartyp alaryn. Ahmet beg elini daldalady. Onuň hereketlerine, gylygyna belet Çaňňy gazak şo bada sem boldy. Sözüniň soňy bokurdagynda düwnüp galdy. Ýanyňa Hajymyrady alarsyň. Ilki barmaly ýeriň Öwez serçäň öýi. Galanyny özüň oňar diýip, beg üç sany sere boýy tirýek çybygyny Çaňňy gazagyň öňüne ite taşlan ýaly edip oklady. Lepbeý aga. Ahmet beg oba tarap bir-birinden habarsyz iki tapgyr adam ýollap, olaň birine Ilaman jerçiň ogluny diri tutup getirmegi buýursa, beýlekisine Gyzyl Temes kolhozynyň ähli iş mallaryny sürüp getirmegi höküm etdi. Beg berjek tabşyryklaryny berensoň, özüniň meý içip, tirýek çekip, bagşy aýtdyryp keýp çekýän jaýyna gitdi. Çaňňy gazak öýden çykanda onuň çygjaryp duran ýüzüne sowuk şemal urdy. Ýap-ýaňky çakgan hereketleriniň bady gowşady. Be, ýöne ol atyp gaýdybermegem däl, diri getirmeli diýip, o gidip barşyna içini gepletdi. Gopukdy. Onuň bir hili endamy jümşüldäp gitdi. Bu güne çenli gorky diýen zada syzmadyk doň ýüreginiň niresindedir birje damary tisginip gitdi. Sürende barýança, onuň bütin süňňüne bir hili düşnüksiz sowuklyk aralaşdy. Haýbatly murtlarynyň işimi çözüldi. Bu ýagdaýy duýup, Päheý, bi ýumuşlar ilkinji gezek görlen ýumuşlarmy diýsene diýip, öz-özüne göwünlik berdi. Gyzlar ikindi wagty bolanda, iki atly Akjaguýudan çykyp, Temeje tarap gönükdi. Öňem şu ýoldan ençeme gezek gatnan atlar göwünjeň säpjeýärdiler. Çaňňy gazak neşäň humaryna göwün ýüwürdýärdi. Jerçiň dogmasyny begiň gaşynda dikip biläýsem, men oň sag eli bolaryn diýip arzuw bile joşýardy. Onuň gapdalyndan barýan ýigit bolsa bütinleý başga zat hakda oýlanýardy. Şu sergezdançylygyň gutarjak wagty barmyka? Ahmet begiňem gün-günden beteri çykýar. Bir gün biriniň öýüni otlamagy buýursa, ertesi ondanam beterini tapýar. Ýer indem özüň ýaly bir adamyny dyrnagyna tiken urdurman, oň gaşyny eltmelimiş. Ertesi ýassy çemeleri bolanda, Çaňňy gazak dagy obaň ýokary çetinde ýaşaýan Öwez serçäň howlusyna gelip atdan düşdüler. Olary hiç kim görmedi. Edil şo wagt Gyzyl Temes kolhozynyň brigadiri Myratly taýam öz howlusynda atçapar Köse dagyny kabul edip durdy. Atçapar Köse barmaklarynyň arasyndan syrygyp gaýdan ýagy şapbylladyp ýalady. Soňra ol özüniň ordasyna şu gün gelip goşulan Baýram ussanyň göwnüni götermek üçin, kiçi dilden bärde öwgüli sözleri ýagdyryp başlady. Guş bar, et bermeli. Guş bar, etini iýmeli diýip, akylly aýdylypdyr. Ynha, Baýram ussa-da tüýs şo et bilen bakmaly bürgüt. Öňki bolşuny men, dogrusy, halamandym. Indi halaýan. Sebäbi ol kolhoza giren bolsa-da, oň ýüregi biziň ýanymyzda eken. Baýram ussa şu öwgülere hoşallyk bildirip, Atçapar kösä baş egdi. Ol soňra ulumsylyk bilen adamlaň ýüzüne seretdi. Içinden bolsa, Ýylanyň zäheriniň onuň owadanja dilinde bolýandygyny. Bilýändirin. Nejis näçe öwseň öw. Meni öwmek seň borjuň, sen jähenneme barýan nejis. Özüňe ýoldaş agtarýarsyň. Meň borjum başga. Kolhoz talatmazlyk. Ilaty agyr güne saldyrmazlyk. Siz tetelli ganymlary basymrak ogurly etmek diýýärdi. Iki duşman bir-birine syr bildirmän, bir tabakdan tagam iýip otyrdy. Ortadan saçak ýygnalandan soň, atçapar Köse guşagyna gysdyrylyp sapançany sogrup aldy-da, ony Baýram ussa uzatdy. Al. Gök demirden adamyň ýüregi kuwwat tapýandyr. Hatarly günde saňa ähtibar ýoldaş bolar diýdi. Baýram ussa ýaragy ýaýdanybrak elini uzatdy. Buz ýaly sowuk ýaraga Eli degenden bir hili tisginip gitdi. Şu sekuntdan başlabam onuň damarda bükgülläp akýan ganynyň akyş kadasy üýtgedi. Birden-ä onuň bar gany ýüzüne urdy. Birdenem ýüzünden gaçdy. Muny köpler aňmady. Atçapar Köse bolsa mundan özüçe netije çykardy. Tiz öwrenişersiň diýip, içini gepletdi. Soňra ol, Myratly baý, diýip, öý eýesine ýüzlendi. Youtube Mirasym kanaly. Ol muny oturan adamlaryň hemmesiniň ünsüni çekmek üçin has belendiräk aýtdy. Hany, bu obalarda näme üýtgeşiklik bar? Açlygam-a güýjäp, ýetjek derejesine ýetdi, muny peýdalanyp bolanokmy? Peýdalanjykdyk welin, ýeri welini näme? Welini şeýle tagsyr. Ilaman jerçiň ogly raýondan iki araba galla alyp geldi. Döwlet beripdir. Galla getirdi, diýip, atçapar köse öý eýesiniň sözüni böldi. Onuň gözleri hanasyndan çykara geldi. Gulan atjak wagşy ýaly düýrükdi. Derrew ýeke dyzynyň üstüne galdy. Şo galla häzir nirede? Brigadir ýöwsellik bilen jogap berdi. Kolhozçylara paýlap berdiler. Atçapar köse hyrçyny dişläp başyny ýaýkady. Syrtyny ýere hylça urup, lapykeç bolup aşak oturdy. Gijä galypdyrys. Olara galla derek çäge ýalatmaly ekenimiz. Ýeri bolýa-da. Duşuňdan geçensoň ökünen bolmaň peýdasy ýok. Ýöne oňa derek kolhozyň ähli iş mallaryny sürüp, Garagumda ýitirim ederis welin. Öňküleriňem öwezi dolar durubir. Şu gün ýary gijeden soň, kolhozyň mal ýatagyny boşatmaly. Myratly baý, maňa düşünýärmiň? Ahmet begiň buýrugy şeýle. Goý kolhozçy ýaz ekişide azaly kündäni öz gerdeni bilen çeksin. Baýram ussa tüsseden ýaňa howasy agralan otagyň bir burçunda ýygrylyp oturyşyna, Ýary gije kolhoz mallary Ahmet begiň buýrugy şeýle diýip, içini gepletdi. Wagt az, bu habary nädip Ýegelege ýa-da Tagan başlyga ýetirip bolarka? Nädip? Ol öň hiç wagt şunuň ýaly agyr pikire çümüp görmändi. Girdaba düşen ýaly hopukdy. Arassa howa çykasy geldi. Ussa aýaklanmadyk köşek ýaly entirekläp, daşky jaýa çykdy. Şo wagt onuň öňünden Myratly taýlaryň gelni Mamagül eli odunly pete-pet çykdy. Bu duşluk tötänden boldumy ýa-da Mamagül oňa eli odunly daş gapyda garaşyp dura-dura gabat geldimi, o belli däldi. Mamagülüň gazaply göreji Baýramyň içinden parran geçdi. Şol garaýyşda many köpdi. Ol ussa, Hany seň ýigitlik gaýratyň? Düýnki komsomol diýýän ýalydy. Mamagül dişlerini syzdyryp pyşyrdady. Bigaýrat! diýip ýere tüýkürdi. Baýram ussa Mamagüle başga bir wagt, ýeriň giňişliginde gabat gelen bolsa onda o ýere däl-de hut Baýram ussaň ýüzüne tüýkürerdi. Emma häzir beýle etmäge mümkinçilik ýokdy. Mamagül Baýram ussa bilen ençeme gezek komsomol ýygnaklarynda bolupdy. Şonuň üçinem olar biri-biriniň komsomol çirendigini bilýärdiler. Bir hepde mundan öň komsomol hatarynda durup, Ýegelek dag bilen el-ele berip garakçy galtamanlara garşy göreşip ýören adam, bu gün Gelegurt ordasynda gurt bolup otyr. Olar bilen dyz degşirip oturyp, kolhoza garşy ýowuz planlar çekýär. Bu ýagdaýa sesini çykaryp bilmese-de, Mamygül halys örtenýärdi. Baýram ussa daşardan gelýärkä, daşky eýwanda ýene Mamygül gabat geldi. Mamygül, eserdeň bol. Özem häzir öýkäň wagty däl. Men komsomol tabşyrygy bilen gezip ýörün. Düşün ahyry. Mamagül töweregine howatyrly garady. Soňra bir zat aýtjak boldumy, bir zat sorajak boldumy, elini owkalap, garaşyp durdy. Ýegelege ýa-da Tagan başlyga tiz habar ýetirmeli. Şu gün agşam kolhozyň mal ýatagyny saklasynlar. Mamygül ýaýdandy. Bu wagt men nädip habar ederkäm? diýen ýaly naýynjar bakdy. Ýowbasar hyzmatkäriňizi iberäý. Ol hem öz oglanymyzdyr. Bu habarlaşmaklyk örän duýdansyz geçdi. Muňa Baýram ussa-da, Mamygülüň özem gaty geň galdylar. Olar şonça-da begendiler. Indi hepdeler boýy gözüni jüýjerdip ýatan garyň ýüzüni ýalap geçýän gündogaryň gurak şemaly içiňden-bagryňdan geçip barýardy. Ol ýassa çenli hasam güýjäp, ýiti päkä dönüpdi. Atçapar köse gijäniň köpi geçensoň brigadir Myratly taý öňüne salyp, mal howla tarap ýola düşdi. Öljek-möjek gapanyň üstünden ýol salar diýlişi ýaly, gurly gapanyň üstüne tarap ugrady. Atçapar köse atlanyp durka, Şir gowakdan çykmasa, aw gowaga gelmez diýipdirler diýip, ol özüni şir saýyp gürledi. Mamygül, Atçapar köse dagy galadan çykyp, mal ýataga ugran dessine hyzmatkärlerine-de janyna ynanman, ýegreklere tarap özeňdi. Ýegelek bu günem adatdakylar ýaly öýlerine giç gelipdi. Oguljan eje ak öýländen taýýarlap goýan gaýnatma çorbasyny kersene guýup, oňa tarap süýşürdi. Özem onuň edil golaý gapdalynda oturdy. Oglum, Ýegelek jan, bi Baýram ussany näme üçin kolhozdan çykardyňyz? Beýle zabun bolmaly däldiň. Ynha, o gün galla paýlananda, oň jigileri elleri çuwalçaly kolhozyň ambaryna baryp, Durup-durup boş gaýtdylar, ýüregim awudy durdy. Ýegelek elinde tutup duran omaçasyny ýaýbaň kerseniň gyrasynda goýdy-da, barmaklaryny şapbyldadyp ýalaşdyrdy. Bir zat diýjek boldy. Oguljan eje birden şeýle gönümel sorag berenini bilip, özi öňürti sypaýyçylykly sözledi. Wah, bi meni diýsene. Işdäsini ýakyp çörek iýdirmedim. Iýiber, iýiber, işdäňi ýakma. Men ýöne şo Baýram neressäň jigilerine nebsim agyraýdy. Kyýamat güni goňşudan diýipdirler. O neressäni sen gaty ynjydaýdyň öýdýän. Eje, damda gulak bar diýipdirler. Gizlin gep pynhan saklansa gowy. Onsoňam bürgüt öz çagasynyň gamyny etmez. Senem Baýram ussany alada etme. Miwe tänibem nahardan uzak düşmez. Ol häzirem biziň aramyzda. Ýöne biz ony Ahmet begiň atlylarynyň arasyna ýörite komsomol tabşyrygy bilen iberdik. Olaň galla paýlaryny bererler. Ýöne meň ýaňky aýdanlarym hiç ýerde agzalmaly zat däldir. Ol syr, eje. Selkaýagyň suwa gidişi ýaly bolaýsa, onda Baýram ussany guýa taşlanan daş ýaly ýitirim ederler. Oguljan eje öwrülip zat soramady. Öňki soranlarynda ökündi. Ýegerek gaty ýadap gelensoň, çaý-naharyny iýip, düşegine geçdi. Gijäniň köpi ötüpdi. Birden gapy kakylyp başlandy. Gapy ilkinji gezek kakylanda, Ýegerek eýýäm iç işikde häzir boldy. Oguljan eje aljyrady. Ýüregi gürsülläp urdy. Agzy gurap dodaklary kepedi. Ol ýalňyz oglunyň çigninden tutup, bir gapdala çekdi. Kimsiň? Men Mamagül. Näme habar? Biziň howlymyzda Ahmediň adamlary bar. Olar köpmi? Bäş adam. Olar şu wagt kolhozyň mal ýatagyna çozdular. Şony saňa habar et diýip, Baýram ussa maňa tabşyrdy. Eşitdiňmi? Hoş men gaýtdym. Meň bärik gaýdanym biläýseler ýaman bolar. Mamagül gelşi ýaly tiz öwrüldi. Onuň çybşyldap çykýan aýak sesi ümsüm gijelikde kem-kemden uzaklaşyp gitdi. O komsomol çlenidi. Onuň komsomolda durýandygyny hossarlarynyň birem aňanokdy. Ýegerek eşiklerini gyssanmaç geýdi. Tapançanyň agzyna ok sürüp, ony eline aldy. Oguljan eje ýeke perzendinden howatyrlanyp, oň ýolunda keserip durdy. Jan oglum! Eje, Mamagül gör nähili batyr gelin. O tüm garaňkyda ýeke özi ylgap ýör. Mal ýatagy taňkyratjak bolup durkalar arkaýyn oturyp bolarmy? Gitseň, ägäräk bolaweri jigerbendim, bolýamy? Ganym oky gorkak bilen batyr seljermez. Ýegerek syçrap gapydan çykanda, Oguljan eje-de ondan galmady. Ýegerek derrew yzyna öwrülip, Eje, sen bu habary derrew Tagan başlyga ýetir. Kömek sorap raýona adam ýollasyn diýdi. Şondan soň ene bir tarapa, ogul bir tarapa ylgady. Mamygülüň ýegelege habar ýetirip gelenini hiç kim bilmedi. Ol öýe gelip gap-gaçlary ýygnap bolanda, doňuz tokaýa gidýän ýoluň ugrundan at aýagynyň güpürdisi gelip durdy. Mamygül düşegine geçip, Päli ýaman zalymlar. Indi mal deregine. gyzgyn gülle äkidersiňiz diýip pyşyrdady. Soňra ol tüpeň sesine gulak asyp, uklap bilmedi. Bir ýowuz habar eşidäýjek ýaly, ýüregi gyýyldy durdy. Mamagül öz göwnüne teselli bermek üçin, indi ençeme wagt bäri ýegerek hakda il içinde ýaýran bir gürrüňi ýatlady. Gözüne uky-da gelmedi. Ilaman ussa ölmezinden öň, ogluna bir jöwher gezlik ýasap berenmiş. Şo jöwher gezligem ýegeregi arwah-jyndan goraýarmyş. Duşman güllesiniň öňünde galkan bolup, oňa penakärlik edýärmiş. Belkem şo çyn bolaýatda, diýip, Mamagül ýuwaşja pyşyrdady. Ertesi daň atanda, kolhozyň ýabylaryny yzyna alyp geldiler. Mamagül muňa gaty begendi. Emma komsomol çlenleri Toýly batrak bilen obanyň ökde yzçysy Ärnepes ýetimiň agyr ýaraly bolandygyny eşidip gaty gynandy. Ol, Göreş gansyz sowulsa, ol onda göreş boljakmy näme? Hut ýüregiň lokgasy agyrýa diýip, öz başyna adaja hümürdedi. Temeçeli komsomollaryň raýondan getiren iki araba bugdaý hakdaky habar şo günüň özünde goňşy obalarda ýaýrapdy. Şo gürrüň bilen ýegelegiň adam ulyň-kiçiň agzyna düşüpdi. Her bir öýde, her bir gürrüňçilikde oň adyny hormat bilen, mähir bile tutdular. Şondan soň ýeçeýka sekretary Ýegelek Ilamanowyň ýanyna goňşy obalardan kolhoz başlyklary, ýeçeýka sekretarlary, oba şura başlyklary gelip başladylar. Gün öýle çemeli bolanda, Ýegelek Bedirkentden gelen komsomollary ýola salyp, kolhozyň prawleniýesine girende, ýene iki atly ony sorap geldi. Olaryň biri Kelleli obasynyň şura başlygy Mätjuma batrakdy. Beýlekisi onuň ýoldaşydy. Edil şo wagtam Temeşli ýekebaralaň biri Öwez serçe gapydan girdi. Ol öňden edilip oturylan gürrüňe ähmiýet bermän, oturanlar bilen birlaý saglyk-amanlyk soraşdy. Soňra meň habarymy alaýsaň diýen manyda Ýegelegiň ýüzüne seredip, ýaýdanyp durdy. Habaryň bolsa aýt, diýip, Ýegelek oň göwnünden turdy. Habar diýer ýaly uly bir habar ýok-la. Bir baga bakyp ýören goýunjygym bardy. Ýaňy şony pudarlap gaýtdym. Hem-ä şondan dadyp gaýtsaňyz, bir ýigitlerem alyp barsaň, hemem şo öňki aýdyşym ýaly kolhoz hakda bir maslahatjyk berseň, başga uly bir habarym ýok-la. Ýegelek Öwez serçäni gaty bir halap duranokdy. Sebäbi ol kolhoza girmän, onuň daşyndan hyrydar bolup gezýärdi. Mundan başga-da ol aýaly Agabige köp azar berýärdi. Sebäbi gelniň ýüregi täze durmuşa dartýardy. Serçäň öz ýüregi bolsa Ahmet begi küýseýärdi. Muny aç-açan bilmegem kyndy. Ýegelek az wagt pikirlenip durdy. Çakylyga barmalymy, dälmi? Ýegregiň kakasy bar wagtlary oňa bir oňat zady wesýet edipdi. Şol ýadyna düşdi. Eger saňa biri hödür-hezil etse, sen ony debsilemegin. Gaýtam ol adam seň duşmanyň bolsa, hödür-hezet etmez. Şu ýagdaýda, özüň döwtalap bolmasaň-da, duzuň hatyrasyna bargyn diýipdi. Ýegrek şu ata wesýetini birnäçe gezek aňynda aýlap, bir karara geldi. Bolýa, bararys, diýip, Öwez serçäni ugratdy. Öwez serçäň çakylygyna Ýegelek dagy üç tirkeş bolup bardylar. Howla girenden Ýegelege iki zat ýaramady. Olaň birinjisi Öwez serçäniň ýaş aýaly Agabegiň Ýegelege tarap yzyny üzmän ýiti-ýiti seretmegidi. Ikinjisi Öwez serçäniň ýaşyna gelişmeýän ilgeziklik bilen hyzmat edip ýörmegidi. Öwez serçe Ýegelek dagyň elini ýuwduryp, içki otaga alyp bardy-da, Getiriň, ýaraglaryňyzy men şu burçda goýaýaýyn. Özüm içde-daşda gezmeläp töwerege göz-gulak bolaryn diýdi. Ýegelek oňa diýýäňem diýmän elindäki tüpeňini dyzynyň üstüne kese bekläp oturdy. Onuň ýoldaşlaram Ýegelek näme etse şony gaýtalaýardylar. Öwez serçe myhmanlara tabak çekenden soňam bir gezek ýaňky soragyny gaýtalady. Muňa gulak asanam bolmady. Sebäbi şo günler elden ýaragyňy aýryp, arkaýyn bolar ýaly däldi. Muny hemmeler oňat bilýärdiler. Bu bir galagoply zamana-da diýip, Öwez serçe burnuna salyp gepledi. Ol äpet bir gawunam käseleşdirip, saçagyň bir çetinde goýdy. Şondan soň ol kakmaja towusjak pişik ýaly töwerege eserdeň garap oturdy. Hiç zat çykmajagyna gözi ýetensoň, beýleki otaga sümlüp gitdi. Beýleki otaga aýagyny atandan ýyrtyjy gaplaň ýaly urnup duran çaňňy gazak onuň ýakasyndan kebşirläp tutdy. Erk kakýan ýaly ony iki ýana silterlemäge durdy. Dişlerini syrtardyp pyşyrdady. Hany tüpeň? Şony alman gelme diýmänmidim? Elinden düşürenok. Iki sapar dagy diläbem gördüm. Onsoňam ol ýeke däl. Ýoldaşlymy? Öwez serçe hawa diýen yşarat bilen başyny atyp, üç barmagyny görkezdi. Üçüsinem, ynha, şeýdip goýbermeli. Diýip, gulagy gaýtarylyp sowuk sapançanyň ýowuz nilini Öwez serçäň ýazzy maňlaýyna diräp, itip goýberdi. Şu gün soňky möhletdir. Ony ele salmasaň, tamyňy başyňa ýumrup, ýurduňy kesek edip taşlaryn, hym, eşitdiňmi? Öwez serçäň injiginiň ysgyny gaçdy. Entirekläp gitdi. Maňlaýyna sowuk der basdy. Gözi garaňkyrady. Çaňňy gazagyň pyşyrdap aýdýanlaryny zordan eşitdi. Ýene bir synan, ugra. Öwrülip gelende, Öwez serçäniň ýüzüne sereden bolmady. Ýaçeýka sekretary ýegelek başyny galdyrman, özüniň adaty päk ýürekliligi bilen ugurdaş gürrüňçilige başlady. Seňem kolhoza girmegiň gerek, diýip, ol ýer dyrmap oturan Öwez serçäň ýüzüne seretdi. Ertir kolhozyň umumy ýygnagy boljak. Senem bir arzajyk ýaz-da, ony Tagan başlyga ýa-da orunbasary Orazdurda gowşur. Olar bilen özümem gürleşip görerin. Eger kolhoza kabul edilseň, arak getirilen galladan saňa-da birneme bererler. Orak düşýänçä saňa-da biraz goltgy bolar diýdi. Öwez serçe baş atyp, hoşallyk bildirip oturyşyna içini gepledýärdi. Tamlaň ikisem özümiňki. Emma olaň biri dowzaha çalym etse, ynha bu oturan jaýymyz mukaddes uçmaha meňzeýär. Agyryly-ynjyly ýeriňi özi bilip dur, em etmäge taýýar. Ýürekden seň aladaňy edýär. Seni goldamaga häzir. Beýleki otagda bokurdagyňy owkalajak bolup duran rehimsiz demir dyrnakly penjire gezelip dur. Men indi bulaň ikisinden birini saýlap almaly. Şoň sözüne-de raýat bolmaly. Ol öz ynsap mizanynda ýegelek bilen çaňňy gazagyň agramyny ölçäp gördi. Tereziniň ýegelek taýy agyr geldi. O derrew ýüzüni galdyryp, Bolýa. Men Tagan başlyga arza gowşuraryn diýip, ýegelege kesgitli jogap berdi. Duz tagamdan soň ýegelek dagy gidermen boldular. Öwez serçe olary daşky derwezä çenli ugradyp yzyna dolandy. Ol derwezeden girip iç işikde aýak çekdi-de, derwezä arkasyny berip durdy. Serçe şo durşuna-da, Men bir tüýs dowzahyň işiginde jyzarlanan haýwan-la diýip, iki elini ýüzüni tutdy. Ol özüniň çaňňy gazagyň kapasasynda urnup duran ýüreginiň awusyna çydap bilmän, uzak wagtlap ýüzüni ejirli çytyp eňredi. Ol özüniň şum täleýinden zeýrenip, uzak wagtlap gozganman durdy. Ol bir haýukdan özüne gelip, Jokurama yssy çarygy gysýa, çarygam aýagy, diýip pyşyrdady. Öwez serçe muny öz göwnüne bir zat gelensoň aýtdy öýdýän. Ýumşy bitirmän gelensoň Ahmet beg atçapar Kösä örän dözümli darady. Bu wagt şor ýüzüne çykan bege seretmek gorkunçdy. Ony görüp atçapar kösäň saly suw üstünde yraň atyp galdy. Ol ümsüm oturyp, içinden gamgyn pikire girdi. Beg köpe göz edip, birnäçe günläp dardan asyp goýaýarmyka? Eger şeýle edäýse-hä, o tüýs masgara ölüm bolar. Maňlaýda näme bolsa görerin-dä. Ýöne bir oky el ýüzünde saklaýyn, nä wagt, nä zamana. Begiň yzgytsyz sesi ony bulaşyk pikiriň girdabyndan sogrup aldy. Getirdim diýen adamyň tüýsi düzüwmi, nir adamsy? Atçapar kösäň sesi enräp çykdy. Bil baglap boljak ýaly, Myratly taý oňat tanaýan diýensoň alyp gaýtdym. Temeşden-dä, adyna Baýram ussa diýerler. Beg esli wagtlap böwrüni diňläp oturdy. Ol Baýram ussa büs-bütinleý ynanmasa-da, onuň gara güýjüne, ussaçylyk hünärine hyrydar boldy. Eger göwnüme bir çiglik giden wagty, muny depek ýaba süýredip, ümdüzine kowup goýbärin. Aňry çekip, bäri tartyp söwdäleşip alan zadym däl ahyr diýip, uç-gyraksyz guma tarap gözüniň gyýtagyny aýlady. Soňra ol egnindäki täzeje donunyň ýakasyny çekişdirip, gapdalda duran suwly çilime goluny uzatdy. Oňa çyglanan puhar temmäkisinden dykyp otlady. Beg birki gezek dözümini dartyp, owurdyna ýygnanan ajy tüssäni açyk howa sowrup goýberdi. Çal tüsse howada ilki bir düýrmek tutjak ýaly edip, soňra açyk howada dyr-pytrak boldy. Bu begiň özüçe atçapar kösä hemle urdugydy. Bir gezek üflämde, senem bir owurt. ajy tüssesiň, diýdigidi. Atçapar köse muňa kemsiz düşünip otyrdy. Ahmet beg bolsa, öz ýanyndan o saňa düşnüksiz bolsa, bu-da bir duýduryşym diýýän ýaly, öňünde sowap galan ýarty käse çaýy çägäň üstüne serpip goýberdi. Tebsiräp ýatan çäge, ony teşnelik bilen şo demde sorup aldy. Atçapar köse Ahmet begiň bi ümlemesine-de düşündi. Oňa özüçe şeýle ýorgut berdi. Seň ganyňam edil şu içilmän galan ýarty käse sowuk çaýdan enaýy däldir, diýdigi boldy. Ol agyr saklanyp bilmän dillendi. Begim, ýazyklydyryn. Siz belent mertebeli adam. Taňry ýaly adyl geçirimlisiňiz. Ahmet beg onuň zar-zelil bolup, boýurganyp oturanyna ünsem bermedi. Ol börtürin gabaklaryndan daş asylan ýaly ýere bakyp oturyşyna aram ses bilen, Bar ony alyp gel. Tüýnügi tüssesi düz zat bolsa göreli, diýdi. Baýram ussany alyp geldiler. Kelteräk boýly, garaýagyz, çakgan ýigit ilkibada bege ýaramady. Bişi durşuna köräp duran ot bulaýanda-da, niräni ýakyp bilerkä? Bize mundan näme peýda, näme zyýan ýeterkä? Baýram ussa bilen begiň gürrüňi uzaga çekmedi. Kolhozdan näme üçin çykdyň? Etmişli bolany üçin kowdular. O nähili etmiş? Baýram ussa ykjamlandy. Tijendi. Ol bäri gaýtmazyndan öň, Ahmet begiň gazaplylygynyň daşyndan örän mekir adamdygy hakda-da köp zatlar eşidipdi. Ol bir dişdem çöregi diline degrenden, onuň haýsy ýylyň oragynyň gallasygyndandygyny, haçan üwelip haçan bişirilendigini bilýärmiş. Oňa her bir zady ünsli synladygy besmiş. Ýüpek don bolsa, onuň haýsy ýurtda gurçuk tutulyp, ýüpek çekilip, nirede dokalyp, nirede tikilenini aýdyp otyrmyş. Eýer görse, ussasyny, ýarag görse haýsy ýurtda ýasalandygyny ýalňyşman aýdýarmyş. Ol ilkinji gören adamsynyň hut öz adyny aýdaýmasa-da, atasynyň, daş gitse tirebaşylarynyň adyny hatasyz aýtmagy başarýarmyş. O ýalan sözläniň hut gözüne seretdigi bilýärmiş. Onuň jadyly nazaryndan hiç zat sapyp bilmeýärmiş diýip eşidipdi. Hut şonuň üçinem Baýram ussa şu pursatda begiň özünden has öte bir zatlary oýlap tapmaga mejburdy. Ol aýtjak sözlerini bir gezek aňynda aýlap ýüzüni galdyrdy. Ilki bilen-ä ýerime gowaça ekjek däl diýdim. Ekdirdiler. Gowaça çigdini gaýnan suwa oňatja ezip ekdim. Gudraty güýçliň emri bilen olaň ýekejesi-de şine ýarmady. Şondan soň Ilaman jerçiň ogly bilen şep bolup galdyk. Arman şo gezek ýaragym bolmady ýogsam, oň jesedini gurrukda çüýrär ýaly etjekdim-de. Beg gözüni bir nokada dikip oturyşyna içini gepletdi. Eger eliňde ýaragyň bolanda bir iş bitirip bilseň, onda tüpeňden ýüküňi tutaly. Soňky gezegem ötmez gün zerarly kolhozyň ammaryny ýardym. Ele düşmäkäm, Myratly taý dadyma ýetişdi. Soňra-da ynha, bäri ugratdy. Ahmet beg ussaň gürrüňlerinden kanagatlanyp, elini daldalady. Bu onuň artykmaç zat aýtmasaň-da bolar diýdigidi. Baýram ussa ýöne köp zatlar hakda gürrüň berjekdi. Ahmet beg elini daldaladyp, ony artyk gürletmedi. Ol ussanyň aýdanlaryna ne bolýa, ne-de bolanok diýdi. Belli bir zat aýtman dymyp oturdy. Begiň dymmasy Baýram ussa ýaramady. Ol şu agyr pursatda içini gepletdi. Eger öz saýaňyzda yklamaga bir daban orun berseňiz-ä, ýene-de şu tanyş gollaryň, tanyş ýollaryň, mähriban adamlaň arasynda galyp bilýän. Bolmady uzak ýerlerde, ýat illerde ölmeli boljak diýsemmikä? Ýok, men beýle diýjek däl. Söweşýäsmi? Kişi kimin söweşmeli. Gury eňreme bilen daş ýürek eretmersiň. Baýram ussa bilgin, gury agaç diňe odun üçin ýaraýandyr. Seň entek şygyň tükenen däldir. Bu wagt beg Baýram ussa şeýle bir ünsli seredýärdi welin, onuň eýmenç nazary ussaň süňňüni para-para eder görünýärdi. Begiň beýle tiňkesini tikip oturmagyny ussa erbet zada ýordy. Ol begiň öz ýanyndan, Gaty bir göwnüm suw içmese-de, saklan gowy. Ýel getirenini ýel äkider edip otursaň-da boljak däl. Bize-de kömek gerek. Nöker gerek. Onsoňam bi ýigidi bir çemini tapyp özüm synap görerin. Häzirlikçe atbakarlaň arasynda gezibersin diýip içinden pikir öwürýänden habarsyzdy. Ara esli wagt düşürip, beg aram ses bile gürledi. Aňyrdan geleniň iki gözünden başga aýby bolmaz. Ynha seýislere kömegiň deger. Geziber. Şu ýerde gezseň adam ogly saňa bakyp sykylygam atyp bilmez. Şuň bile gürrüň gutardy. Baýram ussany Ýülmek seýsiň ýaşaýan öýüne alyp geldiler. Gün gijigipdi. Howaň gar awusy bardy. Baýram ussa öýüň ortasyndaky üýşmek köze gursagyny gerip oturyşyna az-kem aladaly küýlendi. Ordaň içinde ýaşajak bolsaň, diňe gurt bolup ýaşamak bolar, diýip, öz indiki ýagdaýy hakda aladalandy. Baýram ussa uzak ýoldan ýadap gelensoň, oň üstesine-de beg bilen ýüzbe-ýüz oturyp dartgynly pursady başdan geçirensoň, ol örän argyndy. Ol ilkagşamky ojak başynda çep egnine gyşaryşyna, sag egnine öwrülmän daň atardy. Daňyň ümüş tamşynda Ýülmek seýis oýarmadyk bolsa, ol enteklerem gozulman ýatjakdy. Emma galagoply ýatansoň, çiginine seýsiň eli degenden ol syçrap düşekden galdy. Sesini-üýnüni çykarmanam ädigini eline ýetirdi. Ol çalasynlyk bilen eşiklerini geýip, seýsiň yzy bilen daş çykdy. Daşarda geçen gijeki ýagan gar çokaýyň agzyndan girjekdi. Gündogarky hatar öýleriň birinde ojar ody ýanýardy. Ajy tüsse Baýram ussaň burnuna urdy. Ol ussanyň edil çekgesinde bir hili ýiti agyryny döretdi. Emma ol bu hakda sesini-üýnüni çykarmady. Ýülmek seýsiň yzyndan galman ylgaşlady. Ýülmek seýis otuz-kyrk ädim gapdaldaky öýlerde elin saklanýan iki sany arkasy keçeli gyr aty idip çykdy. Seýis olaň biriniň irişmesini Baýram ussanyň eline tutduryp, Yzymdan galma, atlary gezdireli diýdi. Olar daňyň alagaraňkasynda esli wagtlap atlary aýlaw ýolda gezdirdiler. Baýram ussanyň kebzesinden der çykdy. Ýülmek seýis atyň gapdaly bilen ylgaşlap barşyna sojap demini alýardy. Onuň üstesine-de bu atlar hakynda Baýram ussa gürrüň berjek bolup başagaý bolýardy. Ine, şu gyrat Şa owazasy il içinde belli Ahmediň gyry diýilýän at bolmaly. Henize çenli muň öňüne geçip, burnuna tozan düşürip bilen at ýok. Muny özüm seýisleýän. Ilki günler Baýram ussa üçin aýratyn agyr geçdi. Ussa Ýülmek seýsiň bir diýen ýumşuny iki gezek gaýtalatman bitirýärdi. O gijelerine ünjüli ýatýardy, gündizlerine küýli gezýärdi. Jigilerini göresi gelýärdi. Ýüregi obany küýseýärdi. Ýatanda nämelerdir samraryn öýdüp çekinýärdi. Gündizlerine gürrüňçilik wagty komsomol ýoldaşlary hakda bir zatlar agzyndan sypdyraryn öýdüp gorkýardy. Bir gün süýji ukuda ýatyrka, jigisiniň adyny tutup gygyran jynssyz sesine özi oýandy. Ine şondan soň, ol hemişe ilden öň düşege geçip gyşarsa-da, hemmeden soň uklaýardy. Birmeňzeş günler, hünji düzülen ýaly bir-biri bilen tirkeşip barýardy. Şol bir gaýtalanýan ýumuşlar indi endige öwrülip galypdy. Baýram ussa entek begiň atlylaryna goşulyp, bile gezmäge goýberilmeýärdi. Oňa heniz ok-ýaragam berenokdylar. Bir gün ikindi çemeleri bolanda, begiň gapysyna 30 düýe dikurma ojar getirdiler. Şonda Ýülmek seýis Baýram ussanam ýanyna alyp, odunçylara ýük düşürişmäge bardy. Baýram ussa ikinji düýäni çökeren wagty garaşylmadyk bir ýagdaý ýüze çykdy. Düýäniň beýleki tarapyndan bir adam geldi. Şo wagt bularyň ikisiniňem howsalaly nazary garpyşdy. Olaň ikisem bir wagtda tisginip gitdi. Olar ýüki ýazdyrman gazaply nazar bilen bir-birine garap durdular. Olar dymýardylar. Olaryň ikisiniň hem ýüregine şol pursatdan başlap aýylganç wehim düşdi. Bir-birinden dynmak hakdaky pikir ikisiniň hem kellesine bir wagtda gelip geçdi. Garyň üstünde bagryny ýere berip oturan Iner oýkandy. Turmaga meýillendi. Arkada bir ýerde Ahmet begiň hümürdisi eşidildi. Beýleki odunçylar eýýäm üç düýäniň ýüküni düşürip bolupdylar. Bu wagt olaryň ikisiniň hem damarynda gan däl-de, gyzgyn ot akýardy. Guwançpar ýüregine aly höwrün giren ýaly bütinleý karardan gaçdy. Baýram ussanyň nazarynda bolsa, Gorkma. Seň kelläňi diýip gelemok diýen many bardy. Guwançpar ony aňanokdy. Baýram ussa çynlakaý oýa batdy. Ýeser ýerde sataşdyň. Bolmasa seň etmeliň belli welin, arman. Ýere diri gömüp, gabryň üstünde 40 günläp elle girmenini hürrülledip aýlasam-da, birje gezek maňlaý derim çalmazdym weli. Olar şol garpyşan nazarlaryny bir-birini üýtgetmän, ellerindäki ýüpüň halkasyny silkip ýazdyrdylar. Iner tarpyldap dik galdy. Baýram ussa giňden germeşläp, başga bir göherdiň owsaryna ýapyşdy. Egnine bagana possunyny alyp odunlaryň arasynda gezmeläp ýören Ahmet beg Baýram ussa ýakyn geldi. Bu bolsa Baýram ussanyň ýüregine azajyk wehim saldy. Ol özüniň Guwanç par bilen çiňerleşip duranyny görendir. Görübem ondan bir many alandyr öýdüp gorkýardy. Bu wagt Baýram ussa özüni Alla goruň üstünde duran ýaly, tygyň üstünden ýöreýän ýaly, dumly-duşdan özüne naýza gezelip duran ýaly duýdy. Bu wagt aňyrdan gelýän beg Baýram ussany içgin synlaýardy. Onuň aňynda ussa baradaky pikir agyp dönýärdi. Muny çynlakaý synap görmegiň wagty ýetdi. Biziň bilen dyny işläýse-hä, munda näçe diýseň dowma bardyr. Gysga gyş gününiň ikindi şapagy gyzaryp ugrady. Uly takyryň kese töweregini tutup oturan ululy-kiçili öýleriň hemmesiniň tüýnüginden çal tüsse asmana göterilýärdi. Olar öwüsginsiz howada azajyk belende göterilip, açyk howada tutaşyp ýukajyk çalymtyl perdä öwrülýärdi. Baýram ussa takyryň aňry ýakasyna syryp gaýra tarapa barýan atlylary görüp, agşamlaryna oba gelýän ýollar saklanýar-ow diýip çak etdi. Baýram ussa ýükleriň iň soňkusy düşürilýänçä gaýtmady. Ol Guwanç paryň haýsy hine girýänini görjek bolup çalyşdy. Emma hiç bir aňan zady bolmady. Ol agşam seýishana-da gelmedi. Irki agşamyň ümüş-tamşynda öz bolýan öýlerine gelende, bu ýerde Ýülmek seýsiň bir özi bardy. Onuň-da ýolagçydygy bildirýärdi. Ol ýol enjamlaryny taýýarlap, olary elýeterde goýdy. Soňra ýerine geçip gyşardy. Ussa-da düşegine geçdi. Emma onuň gözüne uky gelmedi. Baýram ussanyň gözüniň öňünden Guwanç par ýekeje minudam aýrylanokdy. Guwanç par men gelemde, begiň bir ýumşuny bitirmäge giden eken-ow. Iç işikde eplenip ýatan jully tazylar wagtal-wagtal aýaklaryny giňden ýazyp, süýji-süýji gernip ýene öňküleri ýaly ýygrylyp uka gidýärdiler. Gijäniň köpi geçensoň, öýüň içi sowap başlady. Baýram ussa turup ot ýakaýyn diýip durka-da sümme uka gitdi. Bir mahallar biri yralaýan ýaly bolansoň, ussa tisginip galdy. Oň ýüregi erbet gobsundy. Ol az wagtlap diňşirgenip ýatdy. Onuň göwnüne bolmasa, ýüzüne ýyljak dem urýan ýaly boldy. Ussa çalaja titreýän elleri bilen gapdallaryny sermeşdirip gördi. Görse, goltugynda bir janly zat ýatyr. Baýram ussanyň ysgyny gaçdy. Ol usullyk bilen elini ýassygyň aşagyndaky ýaragyna ýetirdi. Ol ind-ä soňuna galman diýip, bir eli bilen goltugynda ýatany dözümli yralady. Eger-eger tarsanogam. Baýram ussa birdenem gaharly öňürdedi. Wah, seň porsyňy ylahym ýer ýuwutsyn-da göre girmiş. Ol gazaba çykyp, bar güýjüni tijedi-de, goltugynda ýatan garry tazyny başyndan aşyryp zyňyp goýberdi. Şo wagtam Ýülmek seýsiň jynssyz sesi öýüň içini lerzana getirdi. Baýram ussa! Äý, ussa! Ýete gördi aly wagt, Baýram jan! Baýram ussa ýerinden turup sesini-üýnüni çykarman, Ýülmek seýsiň üstündäki tazyny aýyrdy. Özi-de ussanyň muňa gaharda geljek bolýardy. Böwrüne şeýtan dürtüp gülküsi-de tutýardy. Jany bokurdagyna gelen Ýülmek seýis üsti ýeňlänsoň sesini goýdy. Öl suw bolup, lejigen göwresini düşekden tartyp aldy. O dili tutulýan ýaly bolup, uzak wagtlap gürlemän, gymyldaman oturdy. Seýsiň ýüzi elek ýaly çişipdir. Ol sähneleç nazaryny şo bir nokatdan üýtgetmän doňan ýaly bolup oturdy. Jully tazydan gorkan Ýülmek seýis şo turşuna tä daň atýança kellesini ýassyga ýetirmedi. Ol daň atan badyna-da sesini-üýnüni çykarman atlary eýerläp, Ahmet begiň öýüne tarap ugrady. Begiň bir tarapa ýolagçydygyny aňan Baýram ussa adaja ses bilen parhsyz hümürdedi. Gitsinler. Yrsgaly bilen kysmaty tartanlar oturyn diýse bolmaz, gidibermelidir. Ynha menem haýalrakdan çöle gidip, eşikler ýuwar ýaly bir azrak çogan kül edinip gaýdaryn. Goýun ýüňüniň kirine-de ýuwsaň eşikleri azrak açman duranok welin. Bolsa-da çogan külünden edilen aşgar eşigi gowy tämizleýär. Baýram ussa äwmän alňasaman ertirlik çaý-çöregini iýdi. Soňra sözün taýagy arkasynda kese tutup, takyryň günbatar tarapyndaky beýik çägäň üstüne çykdy. Belent gumuň aňry ýüzünde, Otuza golaý ýigit çäkmeniniň syýyny biline çalyp, ýetişibildiklerine gar towalaýardylar. Towarlan garlaryny bolsa bir ullakan çukura gapgarýardylar. Dört sany edermen pyýada bolup, çukura atylan garlary mähnet ojar töňňesi bilen owradýardylar. Zynç ýaly bolýança debsileýärdiler. Tomus üçin süýji suwuň gamy edilýär-ow diýip, Baýram ussa içini gepletdi. Gar towarlap ýören ýigitleriň biri Baýram ussany tanady. Olar ykjam görüşdiler. Degişme gürrüňleri halaýan 30 ýaşlaryndaky syrdam boýly, saryýagyz ýigit, gözlerini ýeserlik bilen oýnakladyp ussa ýüzlendi. Ussa jan, geleniňi-ä eşitdik. Ýöne murtuňy tow tutup ugransoň, kolhozdan gaýtmaga gaty gynandyk. O ýerde geziberen bolsaň bir gün garaz, saňa-da ortalyga jemlenen salatylardan biri ýeterdi-dä. Batnyksyz gülki töweregi ýaňlandyryp gitdi. Ýene biri, Baýram, kolhozda ähli adam deň iýmeli. Mäşewi iýse mäşewe, tötek bişirinse-de bütin oba şony bişirinip iýmeli diýýärler. Şo dogrumy? Başga bir inçeden uzyn ýigit has-da howatyrly sorag berdi. Namaz okaýany sakgalyny asýamyşlar diýýärler. Şo dogrumy? Biriň at, biriň eşek münmeli dälmiş. Şolam dogrumy? Baýram ussa soraglaryň ählisine bir agyzdan jogap berdi. Men-ä dogrusy olar ýaly zatlary görmedim. Baýram ussanyň bi ýigitleriniň ýanynda uzak durasy gelmedi. Ol näme üçindir çöle gitmedi. Yzyna seýishana geldi. Uzak günläp at ýataklary arassalady, agşam odunyny taýýarlap, öýüň duluna basyp goýdy. Ikindi bolanda öýüň ortasyndaky ojakda ot ýakdy. Ajy tüsse, ilki öýüň içine bir laý köwsarlap, soňra açyk tüýnügi garaňkyradyp asmana göterildi. Ussa bir kündügem oda söýedi. Garaňky düşdi. Gitmäge tanyş öý ýok. Ýanynda oturmaga-da gelýän ýok. Baýram ussa ýeke özi çaý-çörek iýip, soňra-da uzak oturman düşegine geçip gyşardy. Baýram ussa, gep haltasy elmydama dyňzap duran ýülmek seýsiň gadyryny ine, şu sagat örän oňat bildi. O tizden süýji uka gitdi. Gijäniň bimahal çaglary jygyldap işik açan ýaly boldy. Baýram ussa oňa tisginip galdy. Gözlerini owkalyşdyryp garasa, üstüne bir gara sütün abanyp dur. Beg meni synajak bolýarmyka? Ýa-da biri meni görkezip, şu şübheli adam diýip, begi ynandyryp ýörmükä? Onýança gynyndan çykan gezligiň şowurdysy eşidildi. Baýram ussa ýalaňaç sapançany elinde mäkäm tutup, üstüne abanyp duran gara göwräniň gapdaly bilen dik galdy. Kimsiň? Baýram ussanyň sesi wehimleşdirildi. O birbada bu gara sütüniň maňlaýyndan otlaýmaga çekindi. Beg özüni synap ýörmükä öýtdi. Gorkduňmy? Kelläňi hana sowgat eder öýtdüňmi? Ýok, indi seň kelläňi, bilýärmiň? Ketgeniň düýbünde ekilip, ketgeniň düýbünde gögerdilen, melgun. Näme üçin geldiň? Şu wagt gazap etsem, ýerden göterilen çaň ýaly gözden gaýyp bolarsyň. Baýram ussa üstüne abanyp duranyň Guwanç Pardygyny sesinden tanady. Ol bärik gaýtjak wagty, bu garadan gaýtmazyň şu ýerdedigi, onuň gözüniň alnynda işlemegiň ýollary hakda ýetik oýlanyşmandygyna gaty ökündi. Barybir indi giçdi. Eger ol häzir Baýram ussany öldürse, bu ýerde begi ynandyrmak üçin oň delili bar. Emma Baýram ussa öte gyzmaçlyk etse, oň elinde delili-de ýok, tutarygy-da. Şoň üçin ussa şu ýagdaýda diňe özüniň ägä bolaýmalydygyna göz ýetirdi. Baýram ussa atylan ok ýaly ojagyň beýleki tarapyny böküp geçdi. Aýagy bilenem ojakdaky üsti küljerip duran üýşmek közi pyzyp goýberdi. Közüň ýagtysyna öýüň içi az-kem ýagtylandy. Ussa ajal ýaly eli hanjarly Guwanç paryň keşbinem gördi. Seýishanada saklanýan elguşlar ilki bir hekgerip ganat kakdylar. Soňra-da öýüň beýleki dulundaky hekemine uçup geçdiler. Guwanç par dişinden syzdyryp, Näme sem açdyň? Guwanç paryň kellesi gerek bolup geldiňmi? Ýa-da meň üstüme töwellaçy edip iberdilemmi? Ýok, it ogly! diýdi. O şeýle diýibem Baýram ussaň üstüne bökdi. Ussa Guwanç paryň pyçakly eliniň goşaryndan şapba tutup ýetişdi. Sapançadan bir ok geçdi. Elguşlar patyrdap, öýüň içinde iki ýana urundylar. Ok paryň goltugyndan gyltyz geçip, tärime şapalap degdi. Ussa ilki aljyrady. Ol Guwanç paryň elindäki pyçagy aljak bolup, bar güýjüni tijäp oň elini gaňyrdy. Ahyr ony ýere ýazyp, sag eliniň mäkäm düwülgi penjesini. Dyzynyň teýine salyp ykjam owkalady. Pyçagy ýere gaçyrtdy. Baýram ussa şo bada-da ony eliniň tersi bile öýüň garaňky böwrüne zyňyp goýberdi. Ol şondan soň, Guwanç paryň bogazyna penjäni urdy. Olar garaňky öýde bir-biriniň üstünden aşyrylyp, otly ojagyň kese töweregine aýlanyp çykdylar. Çemini tapyp Baýram ussa, Guwanç paryň bokurdak düwünini penjesine mäkäm gysdy. Demligi daralan Guwanç par, çemini tapyp ädigiň gonjundaky ikinji bir pyçagy sogrup aldy. Ol oňaýly bolansoň, pyçagy çep eline geçirjek wagty Baýram ussa ony duýdy. Ussa derrew bir eli bilen oň goşaryna ýapyşdy. Emma gijelikde ony jaýdar tutup bilmedi. Guwanç par bir gezek gezligi işletmäge ýetişdi. Buduň ýüzünden gyltyzrak böwüsdi. Bu gezek Baýram ussa pyçagy alyp zyňmady. Ol ony Guwanç paryň bogazynda goýaga-da, üstünden basyp durdy. Oýnunyň tamam bolanyny aňan Guwanç par, ýatan ýerinden hüňürläp dem aldy. Ellerini daldalap dur diýip aman sorady. Baýram ussa aýrylmady. Ýöne bogazyny biraz gowşatdy. Dur, dem ber, aman, ýeňillem. Kişi bol, namartlama. Indi gezek seňki. Ýöne seň bi işiňi beg biläýse, ganyňy künjüli gowurga goşdurar. Baýram ussa diýýämiňem diýmän, oň garnyna tokgaryp oturdy. Guwanç par wadalar eçilip başlady. Begiň Ürgenje giden kerwenini isleseň, orta ýoldan gala sogaýyn. Isleseň, begiň hut öz Sem bol, it ogly. Ýene bir gezek bege dil ýetirseň, bäbenegiňe basyp gözüňi çykararyn-da, hol, açlykdan pelesaň kakýan guşlara bererin. Nähak dökülen gan hergiz ýere suw bolup siňýän däldir, nejis. Galan ömrüm saňa bagly ussa jan, rehim et ýalbarýan. Bu wagt Baýram ussaň kellesine bir erbet pikir gelip geçdi. Şoň kellesini horjuna salyp, oba tarap galybersem näderkä? Ýogsa-da, bu mahlugyň meýdini keçä dolaga-da, gömülýän garyň çukuryna süsdürip gaýdybersem näderkä? Ýok, beýle etmek hatarly. Onsoňam, begiň ordasyna günde-günaşa gelip goşulyp bolaýar ýaly ýer däl. Başga bir tär bilen muň gözüniň oduny almaly. Muň elini-aýagyny berk daňaýyn-da, dabanyny tagma basaýyn. Ol Guwanç paryň elinden alan gezligini üýşmek köze süsdürdi. Rejäň geň däldigini aňan par ýalbarmaga durdy. Jan aga, gazap etmäň. Mertde adyllyk köpdür, sen mert oglusyň. Sem bol, garry jellat. Ýene bir gezek demiň çykaýsa. Baýram ussa jellat Guwanç paryň el-aýagyny at tanyp bile pugta sarap goýdy. Gije asuda geçdi. Daň atyp jahan ýagtylanda, Baýram ussanyň oturan gar öýüniň işigi kakylyp başlandy. Ussa howatyrly seslendi. Kimsiň? Meni Ahmet beg iberdi, tiz bol. Sen şu ata atlanyp, atçapar Kösäniň yzyna düşmeli. Begiň emri şeýle. Baýram ussa gelin çapary içeri salmajak bolup, işigi açman, Sen biraz saklan. Men egnime donumy, başyma telpegimi, aýagyma ädigimi geýeýin diýip, öýüň içinden gygyrdy. Ol ojagyň gapdalynda güýlünip ýatan guwanç paryň üstüne köne küşül atyşdyrdy. Ony şu ýerde taşlap gitmegi niýet edindi. Emma birden onuň kellesine başga pikir geldi. Ýok, muny şeýle ýagdaýda goýup gitsem, bu syryň üsti açylar. Soňra maňa bir ýerde işlemek çetin bolar. Muny boşadaýyn. Baýram ussa ykjam geýnip daşaryk çykjak wagty, Guwanç paryň el-aýagynyň daňysyny gezlik bilen kesdi. Dişinden syzdyrybam iň soňky kesgitli tabşyrygyny berdi. Şu zatlar hakda bir ýerde agzyňy açaýsaň, bilip goýgun, diriligiňe gömerin. Baýram ussa ykjamlanyp, tijenip daş çykdy. Şol ugra-da özi üçin getirilen atyň tylla gaşly eýeriniň üstüne gondy. Iki atly goldan gyssagly çykdylar. Howa sowukdy. Atlaryň ikisiniňem arkasy keçeldi. Baýram ussa gaýraky oba baran wagty, atçapar Köse bäş sany atlysy bilen eýýäm ýolda garaşyp durdy. Ýedi atly goldan çykyp gaýralygyna tarap ugradylar. Şo gün ýassy uçurlary. Olar bir kiçiräk oba gelip ýetdiler. Obada ýene üç sany atly bardy. Ahmet beg, Äme garsak hem-de Ýülmek seýis dagy ertesi Hywa barýan söwda kerwenine çatlyşyp gaýtdy. Baýram ussa, indi beg bilen ýeriň giňinde boljak bäsleşigiň synag mizanyna özüni atardy. Beg Baýram ussanyň kimdigini biljek bolup, ýanyna alypdy. Ony haýsydyr bir tär bilen, özüne wepalylygyny synap görmekçi bolýardy. Baýram ussa bolsa, bege özüniň dogumly güjeňlejekdi. Kerwen obadan saýlanyp ugran wagty, Bir bölek goýun ýoly kesip geçdi. Baýram ussa atdan böküp düşdi-de, ýaňky goýunlaryň birini tutdy. Güýlüp damagyny çaldy. Ony bir salym başyşak tutup, ganyny sarkdyrdy-da, goýuny gidip barýan düýeleriň biriniň hatabyndan asdy. Ol kerweniň gapdaly bilen ýöräp barýarka-da, sähel wagtyň içinde bir goýuny pudurlap taşlady. Goýnuň iki buduny nökerleň biriniň eline tutdurdy-da, Bar, atyňy mazaly çygjarýança sür-de, soň düşle, ot ýak. Biz bärden barýançak şulary kakmaç edip goý diýdi. Ahmet beg Baýram ussanyň bi eden işine aňk bolup galsa-da, o syry bildirmejek bolýardy. Oňa ähmiýet bermedikden bolup parhsyz ýöräp gitdi. Bi ýigit siňňin akýan suwda-da, girdapda-da gark boljak ýigide meňzänok, diýip içini gepletdi. Ahmet beg doňuz tokaýa çenli kerwen bilen ýöredi. Kerwen şo ýere gelende ondan galdy. Mazaly garaňky düşende-de, kemejiň bir çetinden girdi. Topar atly Myratly taýyň howlusyna gelip girende, bir-ä derwezä çalaja jygyllady. Bir-de iküç gezek it üýrdi. Azajyk haýalrakdan bolsa, düküledip, sokuda şal döwüp başladylar. Gelen atlylar öýlerde ýerleşdiler. Beg atçapar kösedir Baýram ussany ýanyna alyp, beýleki nökerlerden saýlanyp, üç ötlem jaýyň iň aňyrkysyna geçip oturdy. Myratly taý elini-aýagyny ýitirip, iki ýana hozanaklaýardy. Ol bir hili myhmanlaryň öň ençemesini ataranam bolsa näme üçindir, bu gün aljyraýardy. Orta gütüläp saçak düşdi. Çaý getirildi. Ahmet beg bir çäýnegi boşadýança kän gürlemedi. Tutuk ýüzüni galdyrman oturdy. Bu wagt ähli zat begiň gaşyna garap durdy. Baýram ussa bu dymyşlyk ýaramady. Ol begiň näme maksadynyň bardygyny bilenokdy. Özüne bir ýowuz buýrugyň berleninden howatyrlanýardy. Git-de, Ilaman jerçiň oglunyň kellesini alyp gel. Bolmady öz kelläňi girewine goý diýäýse. Men öňürti begiň özi ýazdy maňlaýyndan. Bu mahal Arnanyň yraýşyny opuryp gaýt-da, tutuş obany gark et diýse-hä arnalar taňkyrap ýatyr, beýle ýumuş buýurmaz. Kolhoz prawleniýesiniň jaýyny otlap gaýt diýse näderkäm? Ýene öňki ýaly kolhoz malyny sür diýse näme etmeli? Eý, Baýram ussa! Penjäňe gysan daşyňy un edip taşlaýan wagtyň nämäň gamyny çekýärsiň? Buýrubersin, bir alaç tapylar. Beg çuň çukur gazsa-da, ýalpak çukur gazsa-da, barybir özi düşmeli bolar. Baýram ussany pikiriň girdabyndan begiň çalarak üsgürinjiremegi alyp çykdy. Myratly taý ýeke dyz oturyp, oba ýagdaýlary hakda bege gürrüň berýärdi. Begim, obany gorajak diýen bolup, oň töwerek daşyna beýik haýat çeksegem diýip tapdylar. Hi-hi. At çapar köse gürrüňe bat bermek üçin Myratly taýyň aýdanlary bilen ugurdaş gopdy. Öküz goranyşyny edýärler diýsene. Öküzlerem şir görende bir ýere jemlenip, kese töwereginde şahlaryny gezäp durýarmyşlar. Ýöne ýeri ýerine gelende şir şirdir, sygyram sygyr. Bolmanda-da bäş sany syýany süýräp ýören üflüsiň edip biljek zady näme? Köse bu gezegem gök gübürdän ýaly öwündi. Olary bir ujundan ýabyň toýnagyndan myh sogran ýaly edip taşlarys. Goý, olar dünýäden kölege geçen ýaly ýerde yz galdyrman ötsünler. Bu gürrüňler begiň maňzyna batmady. Ol ümsüm oturyp aýdylan zatlaryň çäjiniň agramyny saldyrlap otyrdy. Ýurtdan kowulyp, çöle çykarylmagy, onuň mülk ýerinde kolhozyň gurulmagy, uly arna eýe durulmagy bu zatlaryň hemmesi Köse bilen Myratly taýyň pikir edişinden has çökderräk geldi. Beg artyk saklanyp bilmedi. Saçak başynyň batyrlygyny taşlaň. Olara bäş sany bidöwlet kädili diýýäňiz weli, häzir şolar iň bir uly ýag bolup dörediler. Şo komsomollar diýşip, gomparyp ýörenleri ýeke-ýekeden, Beg sözüniň soňuny aýtman, gözlerini alardyp, dişini gyjap goýdy. Begiň näme diýjek bolýandygy hemmeler üçin düşüniklidi. Baýram ussaň gaşlary çytylyp gitdi, çalaja gobsundy. Olary uran ugrunda guýa gitjek ýaly etmesek bolmaz. Gürrüň saçak başynda dowam etdi. Palawyň gapdaly bilen bir mähnet gawunam getirdiler. Indi begiň aýdylany diňläp oturmaga takady ýetmedi. Ol Myratly taýy garşysynda oturdyp, tabşyrjak zatlaryny aýtmaga durdy. Myratly baý, indi seňem oýuna goşulmaly wagtyň geldi. Bu oýunda kim öz tarapyna köp adam çekip bilse, şoňam utdugydyr. Däne sanardan köpdür, ýöne oň gurçugy ondanam artyk bolar ýaly etmeli diýilýän wagt ýetdi. Töwekgellik edip orta çykyşsaň-da, köpüň oýny üýtgeşik bolar. Zat kim wagty başyňa ýeter, kim wagtam başyňy gutar diýipdir. Myratly baý, indi seňem penjäňi az-owlak açmaly wagtyň ýetdi. Ilat oraga çenli bilmedim, oňňut edip bilermikä? Myratly baý gyssandy, söze goşuldy. Oňňut nire? Şu wagtam iýmäge çöregini tapman ýöreniň sanyny tükellerden agdyk. Ahmet beg, Myratly Ahmet beg Myratly taýyň söz arasyna goşulanyny halamady. Ýöne oň ýüzüni daraklabam durmady. Öňki gürrüňinden adamlaň ünsüni sowasy gelmedi. Şol şeýledirem-le diýip, az wagt böwrüni diň salyp oturdy. Täzeden demlenip getirilen çaýly çäýnegi özüne tarap çekdi. Bu wagt Myratly taý öz jübüsinden bir kirli ýaglygy çykaryp, şoň ujundan bir bölejik towugyň Petekesinden çykan ýaly ýylmanak nabat alyp agzyna atdy. Oňa begiň ýüregi bulandy. Ýöne ol oňa üns bermedik bolup, sözüni dowam etdi. Şeýle bolsa, obadaşlary açlyk belasyna uçratmajak bolmaly. Bi işiň başyny özüm başlajak. Galaň günçykar tarapyndaky şaly meýdanynyň ortasyndaky harman ýerinde 30 düýe galla gömlendir. Şolary adybir uşak tiresinden açlyk çekýäni bar bolsa berjek. Bi işi Myratly baý saňa tabşyrýan. Beg sözüniň bäş ýanawuç gallasyny ilatyň üstüne serpip goýberenden hamala ene guş bolandyryn öýdüp gürledi. Ýelegini hüžžertdi. Hamala ol ilaty öz agzyndakyny çokdurýan bolup magtandy. Soňra beg oturanlary birlaý gözden geçirip, At haçan-da dört aýagyň üstünde duranda bedewdir. Ýöne büdrände, oň aýaklarynyň hemmesi däl-de diňe biri büdreýändir. Biri büdräbem, özi tüwdürilýändir. Düşündiňizmi? diýdi. Düşündik, diýip, Myratly taý bilen Atçapar kösekesi bir wagtda jogap berdi. Bäş barmagyň bäşisem sazlaşykly işlände, iş bitýändir. Bi işe biziň ýerli-ýerden ýapyşmagymyz gerekdir. Men oba baýlarynyň hemmesiniň adyny birin-birin tutup oturjak däl. Her biriňiz on düýe gallany häzirläp goýuň. Kolhozy, şura hökümetini terk eden uşaklaň hemmesine beriň. Ýurdy elde saklajak bolsak, öňürti adamlary elden gidermeli däl. Häzirki ýaly ýagdaýda aşyň bitirenini gylyç bitirmez. Ahmet beg gözüniň gyýtagy bilen Myratly taýa köp manyly garady. Ol başgaň abraýy üçin bir jinnek çykarjak adam-a däldir weli, görmeli-le. Goňşy okara äkidilende okara bilen äkidilip, kersen bilen getirilenini gowy görýändir öz-ä. Ol husyt penjesini az-kem açarmyka ýa-da meň aýdanlaryma pisint etmän seňrigini bürüşdirermikä? Beg ine şony aňmak isledi. Myratly baý, ýüreginiň lokgasyna demir dyrnakly şir penjesi urlan ýaly bolsa-da, dili ýüreginiň garşysyna sözledi. Begim, siziň pähimiňiziň sadagasy bolaýyn. Dogry zat aýtdyňyz. Özüm-ä şo gallany ekemde-de, oramda-da ilim-günüm üçin ekipdim, ýygnapdym. Hut aýdyşyň ýaly ederin. Myratly taý dili bilen näme otarsa-da, oň ýüreginden alajym ýok. Bermelidir, nädeýin? Zarym-a zorum ýok. Beýlekilerem berse, aýdyp görerin. Bolsa-da, meni çykgynsyz günde goýduň-ow diýýändigini Ahmet beg bilip durdy. Ol Myratly taýyň ýüregindäki şo gizlenip ýatan dumany duw-dagyn etmek üçin gazaply sözledi. Galanlara-da özüň aýt. Kim etmese, goý ol öz ýurt ýerinde düýbi goýuljak mazarystanlygyň gonambaşysy boljakdygyny unutmasyn. Zat näme? Ony diri günde gazanmaly. Diri günde peýdalanmaly. Öleňsoň Karun bolsaň-da, penjäňe uçlybam gysdyranoklar. Gazabyňyzy saklaň, begim. Baryny siziň isleýşiňiz ýaly ederis. Beg ýene öňki tabşyrmakçy bolýan zatlar hakda gürledi. Ýene daş galsa üç günden kerwen geler. Mata, çaý, nabat getirer. Olary Aýlyk baý öz galasynda saklasyn. Ilata çaýy, nabady öňküden arzan beriň. Islese orak düz düşsünler, islese güýzde. O hakda-da zat diýmäň. Matany toý-ýas bolanda mugt beriň. Ýurt öz elimize geçende, o zatlaň öwezini iki edip dolarys. Beg az wagt böwrüni diňläp oturdy. Hawa, ýene bir zat hakydama geldi. Obadaky ýekebaralarym, kolhozdakylaram şu ýyl ýekeje düýp gowa çekmesinler. Ilat goýun düýeýüňleriniň bir gadagynam şerekete bermesinler. Äkidip Hywa bazarynda özleri satsynlar. Ýekebaralarda saklanýan ähli gurçuk tohumlaryny ýygnap alyň ýok ediň. Ondaňam o ýaňy kekeje gyzaryp heniz gygyrmagy oňarmaýan bäş sany jüýje horazjyklaram öňki aýdyşym ýaly ediň, ýoklaň. Olaň jynazasy üçin çök düşen mollaňam, goý olar it ölenden enaýy bolmasynlar. Gije ýarymdan agypdy. Temeç obasy ullakan sallançaga meňzeýärdi. Agyr ilatyň uly bölegi bu sallançakda rahat uka gidipdi. Obaň üstünden öwüsýän şemal ençeme hasratly günleriň, ençeme toýlaryň şaýady bolan, garry güjümleriň pür-pudagyna degip täsin owaz bilen agyr ilaty hüwdüleýärdi. Temejiň ene mähri ýaly ysy, ýakymly söýgüsi indi Baýram ussaňam ukusyny tutdurýardy. Indi oň-da az-kem gyşaryp, dem-dynjyny alasy gelýärdi. Gürrüň tamamlap, bir gyşarar ýaly ýer görkezerler diýip garaşýardy. Emma begiň welin, ne ukusy gelýärdi, ne-de gürrüňi gutarýardy. Şu aralykda kimdir biri gelip Myratly taýa, Baý aga, derweze kakylýar. Açsammykam? Sesinden aňryşyma görä, kolhozyň ammarçysy Baba bolmaga çemeli, özem ýeke däl diýdi. Öýde oturanlaryň hemmesi dik galdylar. Ahmet beg gazap bile alarylyp, Myratly taýy şir kimin tüýt-müýt ederli göründi. Ýaraglaryň agzyna ok sürdi. Ýeri brigadir, beýle koýunlary haçan öwrendiň? Begim, ýedi mamyň ýedisinden ant içýän, bu meň işim däl. Ynan begim, bir-ä Taňra, bir-de saňa ikilik edip bilmen. Ahmet beg ýalaňaç tapançaň nilini Myratly taýyň kebzesini diräp itip goýberdi. Bar aç, gelsinler. Myratly taý entirekläp howla çykdy. Ahmet beg soňra yzyna dolanyp ýalaňaç sapançany Atçapar kösäň maňryna diredi. Bar. Tamyň üstünde goýan gözegçileňi alyp gel. Eger olar uklan bolaýsalar, olary at. Guran agaç diňe odun üçin ýaraýandyr. Düşündiňmi? Düşündim, begim. Ahmet beg daşky tama çykanda, öňünden Myratly taý haşlap geldi. Begim, Tagan başlykdyr. Ilaman jerçiň ogly siziň oba geleniňizi bilipdirler. Eýsem, kim olara habar beripdir? Bilemok, serdarym. Ýöne olar siziň şu ýerdedigiňizi heniz bilenoklar. Obamyzda Hojamät atly bir dogumly komsomol ýigit bardy. Şony öýünden alyp gidipdirler. Menem derrew atly-ýaragly kolhoz prawleniýesine barmaly. Ähli ýolbaşçylar şoň gözlegine çykmaly diýip çagyrypdyrlar. Ahmet beg içini gepletdi. Hä, bi atçapar kösäň oýunlarynyň biridir. Oňarypdyr. Soňra beg öz garşysynda gözüni balkyladyp duran Myratly taýa ünsli seretdi. Bar. Haýal etme-de git. Ýöne olar ters ýol äkitjek bol. Eger bardy-geldi gabat gelişip, atyşmaly bolaýsak, olary atyma goýberme-de bize duýdur. Tüpeň at ýa-da başga bir nyşan bildir. Myratly taý at ýaragyny alyp derwezäň daş agzyna çykanda, Baba ammarçyň ýanynda ýene üç sany atly ýigidiň duranyny gördi. Bäş atly güpürdeşip ilerki käre düşenlerinde, Ahmet begem atlylaryna ýola çykmagy buýruk berdi. Baýram ussa begiň oturan jaýyndan hemmeden soňa galyp çykdy. Haçan ol hatarlaryny dakynyp, tüpeňini eline alyp, iç işige gelende, eli ojar odunly Mamegül içeri girdi. Iki sany mährem gözleriň şöhlesi bir-birini garsa gujaklady. Bu pursatda wagt gyzylyn gymmatlydy. Muňa Mamegülem Baýram ussa-da oňat düşünýärdi. Mamegül Baýram ussanyň ýüzüne seretmän, Jigleň alada etmegin. Olary horlanoklar diýdi. Baýram ussa oňa minnetdar nazaryny aýlady. Tabşyrjak zatlaryny pyşyrdap diýen ýaly çalt aýtdy. Ahmet begiň şaly harmanynyň ýerindäki uryny ýygnasynlar. Üç-dört günden, Hywa tarapdan çapawulçylykdan ýüküni tutup, bir uly kerwen geler. Şony tutsunlar. Kolhozçylar şu baýlardan bir gadak däne almasynlar. Bulary ýegelegiň hut özüne elin aýdarsyň, hoş! Baýram ussa böküp daş çykanda, ol Ahmet beg bilen pete-pet geldi. Ussa ýene birje sekunt mähetdel galan bolsa, onda baý gelni bilen ussaň bir otagda duranyny beg görerdi. Eger şeýle bolaýsa, begiň ýüreginden çig sapagyň geçjekdigi kuşdurdy. Ahmet beg atlylaryny alyp, galanyň gaýraky derwezesinden çykyp, gün çykara tarap ugranda, ýary gijeden ep-esli geçipdi. Doňan gar at toýnagynyň astynda gütürdäp seslenýärdi. Beg gapyl galmajak bolup, öňden iki atlyny ugratdy. Özi bolsa atlylaryň ortasyndan ýöredi. Atlylar begiň arasyndan geçilýän uly güzere gelenlerinde, öňden hümürdi eşidildi. Ýülmek seýis saklanyp bilmän, Güzerde ýol saklaýan bolmasynlar. Yza dolanalyň diýdi. Hiç kimden jogap bolmady. Seýis, ökje ogurlap, atlylaryň hemmesiniň soňy galdy. Ol atçapar kösäniň, Olar aýdyşym ýaly bize garaşyp durlar diýip, begi rahatlandyran sesini eşitdi. Şondan soň, oň ýüreginiň gürsüldisi ýatyşdy. Güzeriň ýanynda arnadan el-aýagy saralgy bir adam alyp çykdylar. Şol saralgy adam Hojamät diýilýän komsomol ýigitdi. Ony atyň öňüne kese bekläp, begiň permany bilen atlylar ýene aňry gitdiler. Kelleli bilen Temejiň arasyndaky kerwen ýola düşüp, doňuz tokaýyň gapdaly bilen Gyzylgumy nazarlap sürdüler. Ýegerek dagy, ýigitleň hemmesiniň başy jem bolýança, Ahmet begiň galasynyň guşluk derwezesinde üýşüp durdular. Toýly baba Myratly taý alyp geldi. Soňra ol Ýegelegiň gol öýjügine baryp, Olaň galasynda şüwhener ýaly zat ýok diýdi. Ýegelek muňa ynanmady. Ol Myratly taýyň özüne eşitdirmän Ammarça sorag berdi. Derwezäni kakaňda basym açdylammy, ilki kim duýdy? Ýegelegiň bu sowaly Ammarçyny agyr oýa batyrdy. Dogrusyny aýtsammyka? Bu bir kyn söwda boldy. Eger dogrusyny aýtjak bolsaň, ilki duýan-a Mamagül gelin. Palawyň ysy janyňy alyp gelýärdi. Bu zatlary bolşy ýaly aýtsam birden öz adybir garyndaşymy çykgynsyz güne saljakdygymyň ujy iki däl. Eger men dogrymy aýtmasam-da barybir Ýegelek juda üşükli ýigit. O muny hökman biler. Soňam meň üçin erbet bolar. Nätsemkä? Toýly baba bulaň ikisiniň-de sarpasyny goldan bermän gürledi. Derwezäni kakan wagtym derrew açdylar. Bu wagtlar galagoply zamana bolansoň adamlar arkaýyn ýatyp bilenoklar-da diýip, o sypaýyçylyk etdi. Ýumşa iberen adamsynyň bu jogabyndan-da ýegelegiň göwni suw içmedi. Bolsa-da bu sapar sesini çykarman oňdy. Ýöne ol soňra assyrynlyk bilen Myratly taýyň bolşuny synlamaga durdy. Myratly taýa Hojamät batyryň alnyp gidilendigini aýdanlarynda, ol gahar-gazaba münüp, Şo adamlary şu agşamyň özünde tapalyň. O bet işe baş goşan haramzadalaň gözünde juwaz aýlap, ýedi pyşdy bilen ýere ýegsan edeliň. Olar bu gün Hojamät batyra galyp gitsinler, ertir biziň özümize gol uzadarlar, diýdi. Myratly taýyň gury eňremeleri hiç kimi geňirgendirmedi. Ýegelegiň-ä hiç wagtam onuň gözlerinden çyg çykartamasy ýokdy. Onuň brigadirlige saýlanmagynyň bolsa öz sebäbi bardy. Myratly taý bir obany öz agzyna garadyp otyrdy. Ony kolhozdan çykarsaň, hatda brigadirlikden düşürseň-de, onda ondan hojalyk kolhozy terk etjek. Olaň ekýän gowaçasy bolsa kolhozda ep-esli ýer tutýar. Onsoňam Myratly taý zerarly birnäçe bigünä adamlar çölde entäp ýörmeli boljak. Daň golaýlapdy. Ahmet begiň galasynyň guşluk derwezesine ýigrimden gowrak ýargyly komsomol ýygnandy. Indi doňuz tokaýa tarap gitmelimi ýa-da Gyzylgumy nazarlap sürmelimi? Ýa-da Myratly taýyň aýdyşy ýaly, Hoja kümmete tarap sürmelimi? Ýegelek Mätjan şora, Tagan başlyk bilen maslahatlaşyp Gyzylguma tarap gitmeli diýen karara geldiler. Bu ýerde ýegelegiň pikir edişine görä, galtamanlar üçin gaçha-gaçda, kowha-kowda şol Gyzylgumdan amatlysy ýokdy. Häzirki ýagdaýynda garakçylar üçin oba siňmek bolsa örän hatarly. Doňuz tokaýyň ýolsuz-ýodasyz ýerleri-de ähtibarly däl. Mätjan şoradyr Tagan başlyk ýegelegiň pikiri bilen ylalaşdylar. Wagt ýitirmän Gyzylguma tarap ýola düşdüler. Bir hepde mundan öň. Ýere düşen gar indi ýukalypdy. Daňyň ümsümliginde ýigitler atyň jylawyny ykjam tutup, öňe zowmaýardylar. Daň atyp, älem ýagtylanda, Ýegerek dagy Kellel tarapdan, Ýylgynly öwlüýä tarap gidýän ýol bilen ýap-ýaňyja onluk sany atlyň geçendigini olaň yzyndan saýgardylar. Ep-esli ýol ýöränlerinden soň, uly ýoluň ugry bilen saçalanyp giden gana olaň gözleri düşdi. Emma maslyk ýokdy. Kim-de bolsa biri, ganyny saçalandyryp, Bezirgenine tarap gidýän ýolda gidipdir. Komsomollar ýaňky yzy alyp, yza dolandylar. Atlar yza dolanansoň, juda göwünjeň gaýtdylar. Bezirkeniniň orta ýoluna ýetenlerinde, ýoluň üstünde ýüzin ýatan bir adamyň üstünden geldiler. Ýegelek böküp atdan düşdi. Ony beýlesine agdaryp gördi. Hojamät? Hojamät batyrak bir gözüni açdy-da, kepän dodaklaryny ýalady. Özüne zor berip, Doganym, senmiň? Ýegelek, diýdi. Soňra gepläp bilmedi. Oň goşa çäkmeniniň ýakasy uýan gandan doludy. Sag egniniň ýokarsyndan damagyny çalypdyrlar. Emma gyssanypmy, aljyrapmy, oň boýun damarlaryny kesmändirler. Ýegelek bilindäki ýaglygy çözüp, onuň boýnuny sarady. Oň üstündenem galyň ýüň guşak bilen sarady. Ol Hojamädi atyň üstünde elinde göterip gaýtdy. Ony ynjytmajak bolup, hut iki eliniň üstünde göterip oba geldi. Ýegelek, Dogtor getir diýip, iki atlyny Bedirkendiň üsti bilen gala ýollady. Hojamät batrakdan gan köp akyp, tapdan düşüpdir. Ol başda iki günläp gepläp bilmedi. Üçünji gün bäri bakdy. Gelen-gidenler bilen bäş-üç agyz sözleşip bildi. Ol Baýram ussanyň sargytlarynam şundan gijä galdyrsa boljak däl eken. Hojamät ýanyna ýegerek gelende, oňa ýetirmeli sargydy aýtdy. Haçan-da, Baýram ussa damaga gezlik goýanda, Aýlak baýlara geljek kerwen hakda aýtdy. Ýene bilmedim nämeler sargyt edipdi, ýadyma düşenok, ýöne şolar Mamagülden soraşa bilýändir. Onsoňam şu gün iru-giç at çapar köse oba gelmeli. Hywa tarapdan geljek kerwene eýelik etmeli. Ýöne siz şo kerweni özüňiz oňatja garşylasaňyz kem bolmazdy diýdi. Şo gün ikindin ara, üsti serwerli 20 iner Aýlak baýyň galasyna ýetip gelýärkä, ony komsomollar garşyladylar. Uly kerwen oba şurasynyň howlusyna gelip ýük ýazdyrdy. Ýegelek dagy şo günüň ertesi Ahmet begiň şaly harmanynyň ýerinde gömlüp goýlan gallanam uzak gün iş edip ýygnadylar. Şo bolan wakadan soň, Myratly taý sus gezdi. Komsomollaram oňa hiç zat diýmediler. Ýöne şondan soň onuň galasy hemişe gözegçilikde saklandy. Ahmet beg obadan ep-esli saýlanyp, atyň jylawyny çekdi. Ol häzir Baýram ussany synap görmegiň amatly pursady geldi diýip bildi. Eger o meň şu buýrugymy gaşyny çytman bitiräýse, oň bize ýürekdeş boldugydyr. Eger bitirip bilmese-de, onuň amatly pursat gelýänçä goltugy daşly gezip ýördügidir. Bu ýumuş oňa ýeňil bolmaz. Göwün bölegiň sepini açar. Beg şu hili pikiri kellesinde köwsarladyp, atyň üstünde ýanynrak oturyp, Baýram ussanyň ýüzüne syrly nazaryny dogurlady. Atyň yzynda tirkelgi Hojamät batyraga tarap gamçysyny çommaltdy. Ata kössek nökere hossa bolup gelmesin. Ýatyrda çal damagyny. Oň damagyna goýlan hanjardan ony ýeçeýkasynyň halas edip bilşini bir göreýin. Baýram ussanyň dartylan damarlaryndan gyzgyn gany ot bolup akdy. Kellesi saňňyldady. Eli biygtyýar kysyrdanyp, guşagy gysdyrly sapança ýetdi. Ilki bile begiň ýazzy maňlaýyny otlaýyn. Bürgüt çaga soňuny saýmaz. Ilki şeýdeýin. Şo pursatda begiň gazaply çykan sesi ussany özüne getirdi. Ýygyna eşek tebläňi. Sen aýdylanyny et. Saňa at diýlenok, damagyny çal diýildi. Muny guýa eltip bilsek, bäş düýe ojaryň üstüne atyp, dowzahyň nämedigini görkezjekdik weli arman. Baýram ussa özüni tiz ýere aldy. Assyrynlyk bilen töweregine garasa, nämährem, sowuk nilleriň ençemesi özüne tarap gezelip dur. Ussa atdan böküp düşdi. Şol ugrada ata tirkeli Hojamät batragy ýanbaşyna alyp, ony ýokarrakdan gaýtardy. Onuň bu hereketine gapdalda tiňkesini dikip duran Ahmet begiň özem hopukdy. Baýram ussanyň ýürek diýip göterip ýören daşdyr diýip güman etdi. Ýerde ýazylyp ýatan Hojamät batyragyň gözlerinden lowlap ot syçrady. Ol şo nazar bilen esli wagtlap üstüne abanyp duran Baýram ussa garady. Şu halda Hojamät batyragyň gözleri hut ot sowrup duran pulemýodyň agzyna meňzeýärdi. Ol birdenem gözlerini berk ýumup, ýüzüni sowuk gara oýkady. Meniň şuň ýaly namardyň ýüzüne seredip bir ölmäýin diýen bolsa gerek. Baýram ussa ýerde ýatan Hojamät batyragyň üstüne abanyp durşuna, asmana göterilen gara tüsse ýaly, iki ýana yraň atdy. Bu wagt onuň gözüniň öňünde geçen güýzde Ahmet begiň galasynda bolan komsomol ýygnagynda Hojamädiň özüni gollaýşy gözüniň öňüne geldi. Häzir bolsa onuň bogazyna hanjar goýmaly. Nämäniň hatyrasyna? Hojamät dogan, düşünseň-ä, adybir Temeşliň ertirki gündäki bagtynyň hatyrasyna, komsomol ýoldaşlarymyzyň hatyrasyna. Baýram ussa guşagyndan asylgy ullakan gezligi gyýyndan sogrup aldy. Alňasaman aşak egildi. Ýüzüni ýere berip ýatan Hojamät batyragyň damagyny owkalaşdyrdy. Ol Hojamät batyragyň egniniň üstaşyr geçirilen tanapyň deňinden gezligi ýöredip başlady. Saklan! diýip, begiň hökümli sesi eşidildi. Baýram ussa alňasaman dik galdy. Öwrülip gyňyr nazaryny bege tarap öwürdi. Dikelt, oňa aýtjak gepim bar. Baýram ussa Hojamät batyragyň goltugyndan hemaýat berip dikeltdi. Aşygyň aly oturansoň, uturanyňy boýun alyp, aýdylana gulak assaň, özüňi gynamarsyň. Gara başyňy ölümdenem gutaryp bilersiň. Beg az wagt pikirlenip durdy-da, Tabşyrylan zatlary bitirseň, öýüňe goýberjek. Niçik? Kabul edýäňmi? diýdi. Hojamät batyrak ýüzüni çalarak ýokary göterip, gazap bilen otlukly nazaryny bege tarap aýlady. Onuň göreçlerinden gytaklap gaýdan tyglar jöwherdenem ýitidi. Meň adym Hojamät kel. Özümem komsomol agzasy. Baýram ussa ýaly ýal iýen ýalagana gusýan it däl. Dogma, pugta pikirlen. Sen bir ýüzli ekensiň. Birinji orundan soň, saňa ýorunja dek ikinji gezek, üçünji gezek gögerme ýokdur. Hojamät batyragyň gül meňzi agyp döndi. Oň nazary uzaklara dikildi. Gömeňi çek! Baýram ussa şu aralykda oýlanyp ýetişipdi. Ol Hojamät batyragy ikinji gezek ýanbaşdan gaýtaryp, onuň her gapdalyna bir aýagyny atyp aşak egildi. Hemmeler eşider ýaly dişinden syzdyryp gürledi. Seň doňuz ogly bagtyň getirdi. Beg seň bäbenegiňi çokdurmak üçin iki sany galawuşy 40 gün bäri ýarym aç saklap gelýärdi. Otrýadyň öňüne düşüp, Garagumumy dabanlap çykan aýaklaryň köýdürmek üçin 40 düýe ojar üýşürdip goýdy. Garyp pukaralyň öňüne düşüp, Baý erbet, beg erbet diýip, samahyllaýan dilleriňi kesip, guduýta berjekdi. Baýram ussa ilki bilen hysyrdanyp, Hojamät keliň boýnundaky tanapy kesdi. Soňundanam onuň bokurdagynyň ýuka hamyndan çalrak kesip, gezligini gyrmyzy gana boýady. Derrewem ganly gezligi Ahmet bege uzatdy. Beg gezligi eliniň tersi bilen zyňyp goýberdi. Gezlik tas Hojamät batyragyň böwründen giripdi. Ol onuň bir sere bäri ýanyna baryp, gara çümdi. Beg Baýram ussanyň çalrak titreýän goşaryndan tutup gördi. Enteg-ä titreýär welin, dura-bara öwrenişersiň diýip içini gepletdi. Item guduzlanda adam gany bilen öwrenişip guduzlaýar. Ahmet beg gyl atyň sagrysyna jüp gamçydan sugşurdy. Baýram ussa atynyň jylawyndan tutup, Hojamät komsomolyň ýanyna gara çümüp duran gezligi aljak bolup eglen wagty, Gardaş meni bagyşla. Özüňem biziň garamyz ýitenden Bedirkendiň üsti bilen oba ýeň. Iküç günden oba çozuljakdyr. Ýegele gaýt. Begiň harman ýerindäki gömülgi gallany ýygnasyn. Ol Mamygülden habar tutsun. Hywadan gelip, Aýlak baýyň galasyna düşlejek kerweni gabaň, sypdyrmaň, hoş diýip, atlanyp derrew topara goşuldy. Ol indi beg özüne näçe garasa-da, örän parahatdy. Gum içi bilen esli ýörelenden soň, Ahmet beg atyň jylawyny çekdi-de, Ýülmek seýsi kiçi gärdenine düşürdi. Aty dabara bilen Baýram ussa gowşurdy. Toýda-jeňde münüp hözirini gör. Baýram ussa atdan böküp düşdi-de, azajyk wagtlyk agyr oýuň girdabynda hallan atyp durdy. Bir Taňry, bir-de begim siz diýip onuň aýagyny gujaklasammyka? Alkyşlan bolsammyka? Ýok. Ynamyňyz üçin sag boluň, begim. Baýram ussa töweregine garandy. Atlylaryň hemmesiniň özüne tarap gözügidijilik, az-kem göriplik bilen garap durandyklaryny gördi. Ussa sesini-üýnüni çykarman, Ahmet begiň kiçi gäriniň gerşine atlandy. Ahmet beg, Itden it dogar, ärden är diýipdirler. Ussada dogum bar diýip içini gepletdi. Ol uzak saklanman, nökerleriniň başyny çekip, günorta tarapa sürdi. Baýram ussa-da indi onuň ganjygasyny ýassanyp ýöredi. Olaň deňinden ötmäge hiç kim milt edip bilmeýärdi. Ahmet beg şu güne çenli Baýram ussa gaty bir bil baglaman, ony göz astyragynda saklaýardy. Şir guýumly bir oky ätiýaçdan ötri Baýram ussa niýetläp göterýärdi. Beg şu pursatdan başlap, ýüreginde saklap gelen şo niýetinden el çekdi. Ýazyň ilkinji günleridi. Ýygnak başlanaly bäri gözlerini köpbilmişlik bilen süzüp oturan brigadir Myratly taý agyr söz sorady. Ol tasanjyrap ýerinden turdy-da, kolhoz başlygynyň üstüne gygyryp başlady. Başlyk! Bir hepde bäri kepim bar. Kepim bar diýem halys peteň etdiň. Bar aýtjak zadyňam şumy? Baý bolsa-da kepe aýtdyň-ow. Gowa çekmek. Ekşe taýýarlyk görmek. Bular näme seň üçin kep dälmi? diýip, Tagan başlyk brigadiriň bolşundan nägile bolup gyzybrak jogap berdi. Ýok, başlyk, diýip, brigadir öňküsi ýaly içýakgyç gürledi. Sen gowusy boljak zady gürlesene. Gowaçadan garny aç bolmaz. Gowa çekseň, ýene şo öňki günüňdir. Geljek ýylam bulamaklyk sorap, gapy-gapy arabaňy şakyrdadyp aýlanar ýörersiň. Hany islän wagtyň saňa bermäge şura hökümetiniň tükeniksiz gallasy? Ýok, oňa arkaýyn bolup, özümizi heläkçilige uçradyp bilmeris. Öňler-ä bäş sany barly bende gyssanylan wagty bütin obany oraga süýrär ötäýderdi. Indi olaram ýok. Olar obadan taýaklap çykardylar. Temeşli sokusynda dükgülledip şaly döwmese, gazanynda dasyrdadyp mäşöge bişirmese, Tötek nany ýyl aşyra oňňut eder ýalysy durnunda durmasa oňup bilmez. Bu söz komsomol ýaçeýkasynyň sekretary Ýegelege örän agyr degdi. Ýegelek şu wagt Myratly taýy gyzan bazarda iň bir çüýrük haryt satyp, hemmeden gaty gygyrýan peýdakaş söwdagäre meňzetdi. Brigadiriň jemagat öňünde göz-görtele ters görelde bolup durşuna oň gahary geldi. Eger biziň bilen il boljak bolsaň brigadir, gowy çekmeli diýip, Ýegelek oturan ýerinden dik galdy. Oň gahardan ýaňa bütin göwresi gagşady. Brigadir birbada muňa öňküsi ýaly badyhowa jogap berdi. Öňküsi ýaly keçje gürledi, ýöne o bir gezek özüniň gowşak damaryny gizlemek üçin şeýle etdi. Halk gowaça däl-de, şaly jöwen dar ekmek isleýär. Halk näme islese şony eker. Sen ýigit otur, bu zatlar seň komsomollyk mübtelalygyňa girenok. Ah, şeýlemi? Şeýle, dogma şola. Ýeke men däl, beýleki brigadirlerdenem bir sorap gör. Olar näme diýerler? Ýegelek şo bada oturan adamlaryň içine gözüni aýlap, Seýit bilen Durdymät brigadiri tapdy. O sag elini Seýide, çep elini bolsa Durdymäde göterip, Seýit, sen nädýäň? Gowa çekmäge göwünjeňmi? diýdi. Ýok. Ýagşy, Durdymät, sen nähili? Menem şeýle. Edil şo wagt bir çeträkde oturan Agamät ýerinden galdy. Gowa çekjegem bar, biz ekjek. Şaly jöwen daram ekjek. Özem hemişekilerden has köp ekjek. Tagan başlyk bilen Ýegelek ikisi arkasyndan agyr ýük aýrylan ýaly rahat dem aldylar. Myratly taýdyr Durdymät dagynyňam delilleri göwni ýarymy aldap biljekdi. Şoň üçinem olar häzir örän howpludylar. Onýança-da dumly-duşdan bir-birini çasly çykýan sesler tutuş jaýy gaplap aldy. Biziň adymyzdan gürlemäge siziň ne hakyňyz barmyş? Olar hyýanatçy, kolhozdan güm etmeli. Ganym duşmanynyň heňini çalýarlar, gorkuzjak bolýarlar. Güm boluň, baý guýruklary! Henize çenli sözüne jogap gaýtarylmadyk Myratly taý bu masgaraçylyga döz gelip bilmän, zemzen ýaly çişdi. Agzyna ak köpük edip bolmajy boldy. Egnindäki ýasgynjak atynan donunyň çep syýyny gahar bilen dolap aldy. Oturan adamlaň kimisiniň gapdalyndan, kimisiniň syýyny basgylap gapa bardy. Iç işik taýak çekip, egniniň üstünden yzyna gaňrylyp garady. Eger, it eýesine arkalansa, gurt sährany penalanýandyr. Biz şeýdäýeris, dogma diýdi. Ýegelek oň içi möjekli gürrüňine özüniňki ýaly jogap berdi. Adam derdini gizlese-de, Barybir ölüm ony bir gün ile jar edýändir. Ýene otagy gaharly sesler gaplap aldy. Iki brigadiriň aýak sesi barha daşlaşyp, gulakdan ýitdi. Ýygnak dowam etdi. Ol brigadirleriň barlygy-ýoklugy asla bilinmedi. Ýaz aýlarynyň bir güni obaň içine, Kolhozyň gowaça diýip ekeni keramatyň güýji bilen sübselik bolup gögerenmiş diýen aýylganç gürrüň ýaýrady. Özem uludan kiçä hemmeler diňe şu hakda gürleýärdiler. Ýekebarlar bu gürrüňi heşelle kakyp, gaty ses bilen gygyryp gürrüň edýärdiler. Kolhozçylar bolsa, bu ýagdaýy gürrüň etmäge-de gorkýardylar. Olar, Muň özi dogrudanam, keramatdan bolýan zatmyka diýip, agyr pikire çümýärdiler. Bu habary ilki eşidende, Ýegelegiň gözleri garaňkyrap gitdi, başy aýlandy. Gyzgyn gany damaryna at çapdy. Ah, adam sypatyny ýitirenler diýip, sögündi. Şondan soň ol esli wagtlap ýeke oturdy, içini gepletdi, oýlandy. Ýok, ot ýanmasa tüsse çykmaýar. Gowaça derek sübseligiň gögeren dogrudyr, ýöne şu gözüňi alyp barýan ajy tüssäniň oduny ýakan bir adam bolmaly. Ine şony tapmaly. Gowaçany söküp, ýerine süsürgi eken tapmaly. Eger şeýle etmegi başarmasak, biz duşmanlarymyz örän uly ýeňlişe sezewar edýärler. Soňra-da olar, Keramatyň işi, keramatyň gudraty diýip köp ýykgynçylykly işler ederler, ilaty aldarlar. Eger gowaçany söküp, ýerine süsürük eken näkes tapyp, oňa ähli eden işleri hakda bütin obaň adamlarynyň öňünde aýtdyrsak, Onda biz örän uly ýeňiş gazanýas. Adamlar dolanyp keramat diýen bolup, ýykgynçylyk edýän kezzaplaň aldawyna düşmezler. Asla olara ynanmazlar. Ýegerek ilki bilen, Bu hakda bilýän zadyňyz barmy diýip oba komsomollarynyň hemmesinden diýen ýaly ýeke-ýekelikde sorap çykdy. Uç tapyp bilmedi. Soňra gyssagly komsomol ýygnagyny çagyrdy. Şonda ol, Hyýanatçyny hökman tapmaly, oň keramat diýen welin aýylganç perdesinem ýüzünden sypyryp taşlamaly. Gowaça derek süýsüligiň gögermeginiň özi, aslynda synpy duşmanyň işi. Başga hiç zat däl. Biz şuny bütin obaň gözüniň öňünde aç-açan paş etmeli. Aýdyp oturyň, kimde nähili pikir bar diýdi. Ýüregi ýukalyk edip göze çöp gaçsa, kirpik çykar edýäs soňaýýas. Bolmasa-ha ony kimleň edenligi belli-le diýip, Ýegelegiň öz aginleriniň biri, kolhozyň brigadiri Gurban Agemet ýüreginde güýjeýän gazabyny hemmeden öň daşyna çykardy. Heý bolmasa olara öňräkden, od oýnasaň otdan çürkenilýändigini duýdurmalydyk ahyry. Orazdurdy batyragam Gurbanyň pikirine goşuldy. Öň-ä olar biziň taba gelen ýerimize suw düzdüler. Indem eken gowaçamyzy söküp ýerine süsürgi ekip gidipdirler. Ata pälwanam öz gezeginde jibrindi. Duşman her wagt, her mahal biziň agzymyza çöp ölçäp gidýär. O baýak ýadyňyzdadyr, tut nahallaryny ekipdik. Şonda bir gün geçensoň, biziň ekip gaýdan tutlamyzyň pürüni gömüp, köküni ýokary çykaryp gidipdirler. Biz ony kimleň edenini bilmedik. Agbegiň birki gezek ýatyp duran gurçuklarynyň üstüne nas guýup gyrdylar. Biz onam kimiň edenini bilip bilmedik. Obamyzda myhman bolan ötegçiň ýabysy ogurlandy. Bu-da biziň üçin uly biabraýçylyk boldy. Duşmanlar bolsa aramyzda garawsyz gezip ýörler. Onda-da etegi daşly gezip ýörler diýsene, diýip, oturanlardan biri saklanyp bilmän, Ata pälwanyň sözüniň üstüni ýetirdi. Biz hemişe-de olary tutmaly, güm etmeli diýýäs. Ýöne, ata iýmsiz torba geýdiren ýaly her gezegem gürrüň edip galdyraýýas. Gury sözi ýel äkidýär, yz galdyranok. Siziň olar diýýäniňiz kimler? diýip, Ýegelek Orazdurdy daga umumy sorag berdi. Obadaky baýlar-da, diýip, oturanlaryň köpüsi bir wagtda jogap berdiler. Gep şu ýerde şu işi haýsy baý edipdir? Şony bilmek gerek. Biz häzir gowaça derek sübseligiň gögermeginiň sebäbiniň keramatyň işi däl-de, hut şu obaly garaýürek ganymlaryň biriniň işidigini kolhozçylara görkezmeli. Özi bir işde gury şybyklaň ugruna öl agaçlar ýanmaly däl. Olaň hemmesi haýsy reňkde bolanda näme, barybir doňuzdyrlar-da. Biz bir işiň ugruna ykjam durup çykmasak, ganymlar biziň ýerimizden sübselige däl eýsem it gyzgany gögerer ýaly ederler. Orazdurdy dogry aýdýar. Indi biziň galkynmagymyz gerek. Olaň gözünde juwaz aýlamaly. Ýoldaşlar, ýuwaş. Aýdýanlaryňyzyň hemmesi dogry. Ýöne biz häzirlikçe hut hyýanatçynyň özüni tapmaly. Baý baýlygyna jogap berer. Jezasyny alar. Emma häzir gowaçany söküp ýerine sübselik eken adamy tapmaly. Ol öz etmişine jogap bermeli. Komsomol ýygnagy her nähili çekeleşikli geçse-de, goýun derisine giren möjegiň kimdigini bilen bolmady. Ýöne şo gün ýygnakdan çykyp komsomollar Durdymät brigadiriň ýerinde ekişi täzeden geçirmek üçin ýowar etdiler. Komsomollar bir adam ýaly bolup atyza bardylar. Olar käbir atyzdaky sübseligi sowrup, gowaçalary galdyrdylar. Käbir atyzda täzeden ekiş geçirdiler. Bar işler bir ýüzli edilip, adamlar dargaşyp ugranlarynda, Mamygül ýegelegiň ýanyna geldi. Ol ilki bilen töwerege assyrynlyk bile göz aýlap, O hakda Agabegden bir habar tutup gör. Şo bilýä diýdi. Soňra o gelşi ýaly tiz gitdi. Oba gaýdyp barýan beýleki deň-duşlaryna goşuldy. Ertesi Ýegelek Öwez serçäni sorap, Agabeglere bardy. Öwez serçe öýünde ýok eken. Bir ýana işli bolup gidipdir. Ýegelege geregem şüdi. O derrew Agabege ýüzlenip, özüniň näme üçin gelenini mälim etdi. Sen öz bilýän zatlaryň baryny bolşy ýaly aýt. Goý olar adalatyň öňünde jogap berip, jezalaryny çeksinler. Bolmasa häzir tutuş oba galagoply ýaşaýar. Keramatyň bardygy-ýokdugy hakdaky wehimli pikiriň torundan başyny gutaryp bilenoklar. Agabeg kepän dodaklaryny ýalaşdyrdy. Guraksy ýuwdundy. Bu bir sütem bilen etdirilen iş ahyryn. Ony idäp ýörmegem derkar däldi. Ýok, beýle däl, agabeg. Bilýämiň näme? Biz bi işde duşmanlaň kezzaplygyndan başga hiç hili gudratyň ýokdugyny kolhozçylara düşündirmesek, olar soň bize hiç wagt ynanmazlar. Näme bilýän bolsaň, gizleme-de aýt. Barybir, bi çolajyk sapagyň ujunyň bardygyny, oňam tapyljakdygyny bilýäs. Agabeg ýüregine daş baglap, bilýän zatlaryny aýdyp başlady. Bir hepde mundan öň, gije ýarymdan agan wagty gapy kakyldy. Gapyny açsak, atçapar Köse bilen ýene iki sany adam işikde dur. Şol agşam atçapar Köse meň adamyma, Öwez han, seň adyň yzyndaky serçe adyny şir lakam bilen çalşyrmagyň-da wagty ýetdi. Näderis, çalşyrarysmy? Şir lakamynam bir, bir salym göterip gez diýdi. Soňra-da, Ýöne sen bu lakamy almak üçin ilki bile gudrat görkezmeli. Has dogrusy, kolhozyň hol gowy çeken ýerlerinden sübselik gögertmeli bolarsyň. Ýeri nädersiň? Oňararmyň? Uzak pikirlenip oturmaga wagt ýok. Başarmajak bolsaňam aýt. Onda biziň başga bir bolşumyz bar. Aýaly komsomol agzasy eken diýip ikiňizem tanap bile sarap, Ahmet begiň huzuryna eltäýmeli diýdi. Öwez bu ýumşy boýun aldy. Atçapar Köse dagy seni nahara çagyran günümizem bizdediler. Men şonda gaty howatyrlanypdym, aýdybam bilmedim. Boldy. Galanynyň bary düşünikli, diýip, ýegelek gitmekçi boldy. Agabeg oňa naýynjar garap, Meň soňky ykbalym hakda oýlanaweri gün, diýdi. Sen arkaýyn bol. Seň otuza golaý direnişip duran komsomol doganyň bardyr. Olar seni horlatmazlar. Şo günüň ertesi, kolhoz prawleniýesinde Öwez serçeden sorag edýämişler diýen habar oba ýaýrady. Oba adamlarynyň aglaba köpüsi bu habary eşiden dessine kolhoz prawleniýesine tarap ugrady. Märekäniň sany bir çene ýetipdi. Kolhozyň pessejik hem-de darajyk kontorasynda Öwez serçeden üç bolup sorag edýärdiler. Oba şura başlygy, komsomol ýaçeýkasynyň sekretary Ýegelek, Tagan başlyk üçüsi. Gezekleşip sorag baryny ýagdyrýardylar. Öwez serçe dymýardy. Raýondan çagyrylan iki milisioner heniz bulaň gürrüňiniň arasyna goşulman ümsüm otyrdylar. Gowaçany näme üçin sökdüň? Inim, ýegelek. Maňa ynanaý, men sakgalymyň agy bilen o töwra işler etmen. Ýegelek. Seňki ýaly oýnam sany çöpür sakar geçeň äňinde-de bar. Diýip, Öwez serçäni oňatja çeýnäsi geldi. Emma o saklandy. Sertük şemaly ýaly çar tarapdan öwüsme-de göniňden gel. Öwez serçe gyssanyp, ýene sakgaljygyny owlady. Ýegelek bu gezek ony gürletmedi. Ata şah, öküze örküç çykar diýseňem, biz seň sakgalyň hatyrasyna ynanyp oturmalymy? Ýok. Serçe, bu gezek geçirilmersiň. Gowy sen düşüniklije saýra. Inim, gönel! Öwez serçe, ýegelegiň ullakan gazaply gözlerine garap durşuna dymdy. Öňler Öwez serçe. Yrsgalymyň bir bölegi ýalan sözlemekden gelýär diýip bilýärdi. Emma ol bu gezek ýalan sözüňem hiç iş bitirip bilmejekdigini aňdy. Atyzlaň haýsy tarapyndan bardyň? Haçan bardyň? Süseriňi nädip ekdiň? Bolşy ýaly gürrüň ber. Kolhozçylar nämäň? Kimiň gudraty bilen gowaça derek süseriň gögerenini bilmek isleýärler. Göýnüňden gelmeseň, soňy örän erbet bolar. Öwez serçäň milisionerlere gözi düşende, iki injiginiň ysgyny gaçdy. Ýüzüne öliň reňk urdy. Üzlem-saplam birki jümle aýtmaga zordan dil aýlandy. At çapar köse iki sany nöker ile gelip, Şu ýumuşy bitirmeseň, öýüňi başyňa ýumraryn diýip, şol ekdirdi. Ýary gijeler at üstünden tohum sepdim. Soňra mala basyp gaýtdym. Öwez serçe bar zady bolşy ýaly gürrüň berdi. O bir ýerde gaçalyk etmegiň netijesizdigine pugta göz ýetirdi. Ynha, adamlar, diýip, ýegelek kontorda oturan adamlara ýüzlendi. Kimiň gudraty bilen gowaça derek süselegiň gögerendigini indi gördüňizmi? O biziň duşmanlarymyzyň nejisligi bilen bolan zat eken. Muňa näme jeza bermeli aýdyň? Eli bilen edenini egni bilen çeksin. Ony milisionerlere tabşyrmaly. Öwez serçäň betmişine Joşan ata-da tüýs ýürekden käýindi. Heýt, asylsyz peder nälet. Gezde ýör-dä öz ugruňa. Şo gün giç öýlänler Öwez serçe iki milisioneriň öňüne düşüp, argyn ädimler bilen, göwünsiz ädimläp obadan saýlandy. Ahmet beg Temeşden çykyp kim wagt atyşyp, kim wagt gaça uruş edip, üçünji gün diýlende ýary gijeler Ajyguýa geldi. Beg uzak ýoldan, ençeme garpyşyklardan soň kemsiz illejigen nökerlerini guýa gelip, olary öýli-öýüne goýberdi. Takyra gelýän ýollar saksyz galdyryldy. Ahmet beg indi uzak ýol söküp yzyndan kowgy geler öýtmeýärdi. Ol gargynlykdan dynmak üçin guwanç para ot ýakdyryp, sim tutduryp tä daň atýança neşe çekdi. Çebiş toýduryp, çekdirme taýýarlatdy. Daň atanda bolsa, dördünji aýalynyň öýüne baryp rahat uka gitdi. Baýram ussa-da atlary keçeledi, iýmledi, suwa ýakdy. Işleri bir ýüzli edibem, daşarda at keçäniň üstünde elkini gyşardy. Ol tä daň atýança uklap bilmedi. Indi begiň özüni ele salmaly. Ýöne nädip? Bu pikir ussaň kalbynda müňlerçe gezek gaýtalandy. Daň atdy. Gün dogup ýokary galdy. Beg henizem içde-daşda görünmeýärdi. Ownuk-uşak begleri ellerini arkalaryna tutup, öýleriň arasynda ikibaka gezmetseler-de, begiň özi idemese, oň oturan öýüne kürsäp giribermäge olaň hiç biri milt edip bilmeýärdi. Ýazan öküz indi namaz wagtlaryndan bäri aýagy bişen ýaly, öýleriň arasynda elewräp ýördi. Ahmet begiň Temeje gidip gelmeginiň şowsuz bolandygy hemmelere aýandy. Bu gezek beg öňküler ýaly ir säherden at çapdyryp, göreş tutduryp tüpeň atdyranokdy. Gün guşluk bolupdy. Baýram ussa atlary suwa ýakmak üçin takyryň ortasyndaky utunly guýa tarap ugrady. Ol heniz guýa ýetmäkä, guýudan suw çekip, nogalary dolduryp duran iki çopanyň gürrüňini diňledi. Halmyt aga, Oba bir hili tukatlyk weli, beg agamyz bu gezek Temeje baranda söweş tutup, ýeňläýipdir öýdýän. Goja alňasaman, urgan çekýän erkegi gaýtardy. Köýneksiz geýen köne çäkmeniniň syýy bilen maňlaý derini syrdy. Soňra ýigidiň güne garalan dolmuş ýüzüne siňňin garap, öwütli gürledi. Inim, diliňi günaşyma goýberilýän mal ýaly erkin tutmagyn. Seň bu aýdýan zatlaryň beg eşidäýse, hut häziriň özünde deriňi soýduryp, ondan tulum ýasadar. Gojaň nesihatyndan nägile bolan ýigit öz gezeginde bilimseklik etdi. Demeşde-de atyşyp, tutuşmagy başarýan ýigitler köpmüş. Ho Ilaman ussaň ogly dagysy hut gaýtmyşymsyz batyrmyş. Şondan begiň özem heder edýärmiş. Ýa, inim. Nätjek ýara gite goluňy tut berip, eliňdäki egri taýagyňy bek tut-da, sürüni orda urdurma-da geziber. Hemme zada düşünişmek ikimiz ýaly çopana başartmaz. Halmyt aga, şolar şu ýergem geljekmişler diýip bir gep bar. Sen ony heniz eşidenem dälsiň. Tüketsene walla. Iň ahyrda gojaň gahary geldi. Ýaş ýigit oň bilenem goýjak däldi welin. Baýram ussanyň garaşylman duran ýerden peýda bolmagy olaň ikisinem aljyratdy. Goja her gezek gowa sowanda bir gumalagy çukur atyp, gowa sanyny ýöredýärdi. Ol elini-aýagyny ýitirip, gowany sowanda-da, urgun çekýän erkegi gaýtaranda-da, öňki gumalaklaryň üstüne goşa-goşadan atdy. Ýogyn söwütlerden iki ýarylyp, içi köwlüp edilen nowalar suwdan sypama doldy. Baýram ussa atlary suwa ýakyp, sesini-üýnüni çykarman yzyna öwrüldi. Ol öýe gyşda gömlüp goýlan, gardan eredilip getirilen süýji suwdan bir kündügi oduň gyrasynda goýdy. Ahmet beg şo ýatyşyna öýli şurlary takyryň gaýra çetinde atylyp başlan tüpeň sesine zähresi ýarylan dek sermenekläp galdy. Ol derrew eşiklerini geýip, dulda asylgy duran iňlis tüpeňini kakyp aldy. Böküp daş çykdy. Ol daş işikde sere-söm bolup duran Baýram ussa bilen tas garpyşypdy. Beg muňa birbada düýrükdi. Oň göwnüne ýowuz bir pikir geldi. Emma şo pursatda Baýram ussanyň, Begim, atlanyň diýip, gyr atyň jylawyny uzadan wagty, ol ussany özüniň iň wepaly adamsy diýip kabul etdi. Beg bu wagt aýdylýan gürrüňiň, edilýän hereketiň altyn çäji näçe, samany näçe, ony aýyl-saýyl etjek bolup duranokdy. Baýram ussaň bu gezekki hereketindenem begiň göwni gitdi. Atlan-da yzymdan galma, diýip, ol Baýram ussany soňam öz ýanyndan galdyrasy gelmedi. Beg takyryň aýagujunda jemlenişip duran uşak begleriniň üstüne sürdi. Ahmet beg bärden baranda, iki taraplaýyn atyşyk gidip durdy. Azyndan bäş-alty ýerden tatyrdaýan pulemýot begiň nökerleriniň başyny ýerden galdyrtmaýardy. Muny gören beg bu ýerde öz oýnunyň deň gelmejegine göz ýetirdi. Derrew öz atly başylaryny bir ýere jemläp, olara tabşyryklar berdi. Haýal etmän öýleri göçe taýýarlaň. Mallary ýokary sürüň. Garaňky düşýänçä, şu pulemýotlary ýok etmeli. Şeýle edip bilsek, guýyny elden gidermeris. Eger guýyny elden gideräýsek, onda biziň aşygymyzyň aly oturdygydyr. Ajy guýynyň kese töweregini goltuklap oturan obanyň içi, depelenen garynja hini ýaly Ybyrt-da-zybyrtlykdy. Obany bir hili hopukdyryjy orlaşyk gaplap alypdy. Mal bilen adam gatyşyp, kimiň nirä barýanyny bilenokdy. Eýýäm üsti boş, uýanyny süýräp ýören atlar öýleriň arasyndan iki ýana ok kesdirme geçýärdi. Üsti suw çelekli düýelerem owsar baglaryny süýräp adam-garam köpräk ýerine kürsäp urýardy. Ahmet beg gyssandy. Bu ýerde tümmege ýaplanyşyp, özüniň uly bir iş bitirip bilmejekdigine onuň basym gözi ýetdi. Beg guýynyň gabat günbatarsyndan zomap gelýän, kiçeňräk topary görüp, öňküsindenem beter aljyrady. Ol daş-töweregine garanyp, atyşyp ýatan nökerleriň içinden gaýtmyşsyz Guwanç pary tapdy. Soňra Läşeň goçy ýanyna çagyrdy. Olaň hersiniň eline iki sapança berdi. Bu ýumuş agyr ýumuş. Ölüm bile ýüzbe-ýüz orta çykyşmaly. Kim gaňyrmany salyp bilse şo-da ýeňýä. Ha guýa tarap ot sowrup gelýän nägehan pulemýot sem etmeli. Biriň sagdan, biriň soldan aty gamça basyp, olaň edil üstüne abanyp çat maňlaýyndan otlap gaýdyň. Läşeň goç bat bilen öňňä basyp, ata çykdy. Oň bu bolşuny görüp, Baýram ussa hopukdy, endamy düýrükdi. Guwanç param atlandy. Takyryň aňry gyrasynda bir kiçeňräk tümmegi penalyp ýatan pulemýotçynyň üstüne olaň biri sagdan, biri soldan at goýdy. Tüpeň sesine, gopguna göçen atlar öňe tarap ok kimin süýnýärdiler. Göz açyp ýumasy salymda Guwanç par pulemýotçyny alkymlap bardy. Ol baran dessine-de pulemýot sesini tapba kesdi. Ýöne Guwanç paryň özem ýüzin salyp barýan atyň üstünden telpek gaçan ýaly gaýyp gitdi. Guýy tarapyndan wehim peseldi. Ahmet beg özüniň 60 töweregi atlysy bilen pulemýodyň yklap duran tümmegine tarap gykuwlap çozdy. Tüpeňiň tarkyldysy, pulemýodyň garşylykly tatyrdysy, maýrylýan atlaryň Haýkylygy birleşip, ýer bile gögüň arasyny bir hili eýmenç gopgun gaplap alypdy. Ahmet beg tümmege golaý baranda, öň ýanyna düşüp ýarylýan el bombalaryndan heder edip, ýeňsäni öwürdi. Ýene çozdy. Ýene dönüp gaçdy. Indi gabat ilerden, begiň hatar öýleriniň dogry üstünden bir bölek atly bärik süýşüp ugrady. Beg çar töwerekden gabaldy. Ol öz hatary seýrekledigiçe-de hopugýardy. Emma ol nökerleriň birine-de çöle çekilmäge ygtyýar edenokdy. Gazaply söweş dört sagatdan gowrak wagty çekdi. Gabat gündogardan gykuwlap çozan otuz-kyrk atly begiň hut birini omurdy. Indi beg dört tarapdan sürnüp zomap gelýän rüstem güýjüň arasynda galdy. Syrtmak ýüpi oň bokurdagyny barha beter gysýardy. Beg gyssandy. Ol söbügini sydyrdyp ýören nökerlerine öýleri otlap gaçmagy buýurdy. Ol çar paýa galyp, ar daýagynyň üstünde pyrlanyp duran atyň üstünde guýynyň belent yraýşyna ilkinji gelen üç adamyny nyşana aldy. Beg heniz mäşäni gysyp ýetişmäkä-de, onuň golundaky sapançasy patylap ýere gaçdy. Ahmet beg şondan soň bir dik gelen ýaly etdi-de, gyz atyň boýnuny gujaklady. Baýram ussa hiç kime duýdurman, esasy işini bitirdi. Ol täsin bir çaltlykda, atyşygyň güýjäp ýetjek derejesine ýeten wagty janyny töwekgellik edip, atyny gamça basdy. Barmaşa begiň atynyň jylawyndan mäkäm ýapyşdy. Ony süýregçilik aldy. Goşa at ýanynlap tüsse, tozana, zenzelä gaplanan goldan çykyp gitdi. Ahmet beg ýüzin salyp barýan atyň üstünde bir eýläk, bir beýläk çaýkanyp gidýärdi. Baýram ussa ony şol alyp gaçyşyna iki depe aňry aşyrdy. Ýanaşyk at üçünji depä ýarmaşyp ugranda, beg şalkyldap ýatan mejalsyz gollaryndan atyň jylawyny gaçyrdy. Baýram ussa mundan aňryk gidip bilmejekdigine gözi ýetensoň, atlar saklap, begi emaý bir atdan düşürdi. Begiň boýnunyň bukuw süňki bilen sag eliniň tirsegi döwlüpdir. Yzdan atyny ýüzin salyp gelýän Läşeň goç bulaň deňine gelip, atyň başyny çekdi. Ol däli ýasaw ullakan gözlerini gyşardyp, Suhlap goýber, öz başyňy gutar diýen yşarat etdi. Özi bolsa ak çägeden aňry geçdi. Baýram ussanyň kesekiniň gapysyndaky oýunbazlygyň soňky menzili ýetip gelipdi. Ol Ahmet begi oýtagrak ýerde uzaboýuna ýatyryp, oň gany bürkülläp akýan ýaralaryny daňdy. Onuň ýanyndaky bar ok-ýaragy, hanjary syryp aldy. Soňra ol garaňky düşerine garaşyp oturdy. Iňrik garaldy. Guýy tarapda tüpeň sesi ýatyşdy. Adamlaň orlaşygy kesildi. Bäş-alty ýerde belent oduň ýakylýandygy göründi. Baýram ussa wagşa dönen begi egnine aljak wagty ol, Suw, suw ber! diýip gygyrdy. Baýram ussa sesini çykarmady. Beg gazap atyna atlandy. Goltuklaryny, gapdalyny, ädiginiň gonjuny, mahlasy, gök demir bukýan ýeri bolsa şolaň baryny sermeşdirip çykdy. Hany meň ýaraglarym? Baýram ussa henizem şo hemişeki sadyklygy bilen sapançany bege uzatdy. Begim, rahatlanyň. Ynha ýaragyň. Häli ýaraňy daňan wagtym olary özüm ýygnapdym. Ahmet beg sapançany alyp, ýene suw sorady. Çölüň içinde suw nirden alaýyn? Ýokmy? Ýok, begim, guýa-da barar ýaly däl. Ine ýok bolsa. Ahmet beg çep elindäki sapançany nilini Baýram ussa dogurlady. Ýokmy? Ussa seňrigini ýygryp, ajy ýylgyrdy. Ýaňsyly gürledi. Näçe wagt bile söweşdik, begim. Indem öz eriň bilen ataýjakmy? Namartlyk etjekmi? Ahmet beg Baýram ussanyň ýazly maňlaýyny nyşana alyp, yzly-yzyna sapançaň gulagyny gysdy. Oksuz sapança göçmänsoň, beg hapa sögünip, ony eliniň tersi bilen zyňyp goýberdi. Sapança baryp, at janaweriň artky aýagynyň injik süňküne şapylap degdi. O nälet siňen ýarag iň soňky gezek at janaweri awundyrdy. Baýram ussa, begiň üstüne abanyp durşuna hoşamatly gürledi. Begim, azajyk tagapyl ediň. Men seni göterip, gar ammarlaryň birine elteýin. Beg köşeşdi. Baýram ussa begiň gunt düşen ýaly agyr göwresini egnine atyp, takyra tarap dähedem-dessem edip ugrady. Ussanyň dyzyndan aşagy ürgün çäge batýardy. Ol aýaklaryna zordan gurp edip, ençeme gezek ýykylyp, ençeme gezek dikelip, görgi-güzaplar görüp iki depäni aşdy. Soňra takyra çykdy. Takyryň eýlesi-beýlesi at gaýtarym meýdandy. Ondan aňrygam bir belent gum depeden geçip, begi gar gömlen çukura usaýmalydy. Baýram ussa begi ata kese bekläp gitjek bolup synandy. Emma ony eýeriň üstüne çykaryp bilmedi. Ussa Ahmet begiň agyr göwresini ýary gijelere ýakyn gar çuňlugynyň agzyna getirdi. Ol çukuryň agzyndaky alty gat keçedir selin ýapysyny bir tarapa süýşürip, onuň içinden goş ýumruk ýaly gar tokgasyny alyp özi iýdi. Soňra bege getirip berdi. Begiň özüni bolsa. Gar çukuryň agzyndaky gamyşlaryň arasynda gizläp goýdy. Ussa, daň atýança, begiň çöpe siňen nökerlerinden biri geläýmese ýagşydyr diýip, galagoply garaşdy. Hiç kim gelmedi. Ol jahan ýagtyran wagty ak çägäniň üsti bilen guýa tarap ugrady. Ol on ädim ätmäkä, öň ýanyndan çykan hökümli sese tisginip gitdi. Dur! Kim bolarsyň? Baýram ussa ätiýaçdan ötür saklandy. Men özüňiziňkilerden. Dur diýildi, dur! Seň kimlerdendigiňi çat maňlaýyňa basylan tagmadan bilelimi? Dur-da! Iki sany ýigit tüpeňlerini şakyrdadyp geldiler. Baýram ussa olaň birini bada-bat tanady. Ol gujagyny giňden açyp, Pälwan, atam, bi senmidiň asyl diýip gygyrdy. Ýigitleň öňküsi duran ýerinde doňan ýaly bolup durşuna pyşyrdady. Ussa? Doganjygym! Şo wagt gün gyzaryp, ýokary galyp ugrapdy. Ýegelegem bar. Mätjan şora-da bar. Ýöne, gardaş Ýakow Iliç, menem Ahmet begi getirdim. Ahmet begden dynylandan soňam, oba içiniň galagoplugy bir bada aýrylyp ötägitmedi. Bäş atlynyň, üç atlynyň çapawulçylygy boldy durdy. Şoň üçin komsomollar henizem agşamlaryna obany gözegçiliksiz galdyranokdylar. Güýz günleridi. Oguljan eje, Indi Ýegelek janyň geler wagty boldy diýip, çaý-çörek aladasy bilen daşarda, ojagyň başynda hysyrdanyp ýördi. Ol ogly gapa gelip atdan düşen wagty çaý demläp durdy. Oguljan eje çäýneklerden gözüni aýyrman durşuna, Syratyňa döneýin, oglum, geldiňmi diýip, boşan gara taňkany ojagyň gapdalynda goýup, giň maňlaýyna dökülen çal saçynyň übtügini başbogsunyň teýine dykdy. Oguljan ejäniň öňde-soňda bolan çagasy bir ýegelekdi. Onuň saçynyň agarmasy öz ýaşyna garanyňda has irdi. Ýöne Oguljan eje heniz hamyla wagty çyra yzasy onuň dişine düşmän çakyzy bolup geçipdi. Şolam Oguljan ejäniň üçden bir saçyny agardyp sowlupdyr. Şu günler Oguljan ejäniň ömrüniň bagtly günleridi. Ol öňler ýalňyz perzendiniň ýigit çykaryna köp garaşyp gezdi. Ýigit çykansoň, gelin edinmek höwesi bilen ýaşapdy. Indi bolsa ol pynhan, ýöne örän süýji duýgulaň ummanynda ýaşaýar. Garyp öýüň bezegi, ak bäbegiň, agtygyň arzuwynda ýaşaýar. Oguljan ejäniň göwresine gurp berýän zat şol arzuwlardy. Ol heniz çakgan oturyp-turýardy. Ýegelek dor atyň öňüne bir goltuk ýorunjany silkip öýe girdi. Ol atyň nagyşly kellesini tamyň diwaryndaky çüýden asyp, şo ýerde-de ädigini çykarmaga durdy. Ol entek bir taý ädigini çykaryp ýetişmäkä, aýagy gülli joraply, başy agyr bejerilen kürteli gelin törden bärik ýöneldi. Gelniň ullakan gözleri bagtyýar ýalpyldaýardy. Onuň teşne dodaklary şypa küýsemek bilen ysgynsyzja müňküldeýärdi. Onuň mylaýym hem-de ejaply sesi Ýegelegiň ýüregini joşa getirdi. Bu gün hasam gijä galdyň-la. Gelniň egnindäki gatyna köpden bäri mahmal bägülleriň ýapragy sepilip goýlan keteni köýneginden gülüň hem-de güldenem zyýat burk urýan zyba gözeliň jadylaýjy ysy Ýegelegiň başyny humarlatdy. Göwnüni göterdi. Ol ädiklerini çykaryp gapyň agzynda goýdy-da, eline kündik alyp daş çykdy. Elini-ýüzüni ýuwdy. Onuň ukudan galan gözleri az-kem ýellenipdir. Gelin daş işikde gaýyn enesiniň sesini eşidip, iç işikden yzyna dolandy. Ýegelek güýç çigregine azrak sowan suw bile el-ýüzüni ýuwup, ukudan açyldy. Bedenine bir hili täze güýç goşulan dek ykjamlandy. Ol işikden içeri ätläp, gelniniň ýaňky soragyna jogap berdi. Oýunlyga salyp gürledi. Öňkülerden az-kem gijä galanymy-a bildiň. Ýöne näme üçin gijä galdym diýsene. Ynha diňle. Bu aýdymy özümem ilkinji gezek eşitdim. O şeýleräk bolmaly. Ýegelek ýap-ýaňyja täze mekdebiň duşundan geçip gelýärkä, çagalaň ýiti hem göçgünli ses bilen aýdýan aýdymlaryny ýatlajak bolup, bar ünsüni bir ýere jemläp durdy. Soňra, Hawa, hawa, şeýle bolmaly diýip aýdyp başlady. Goşa ýola, goşa ýol. Biri sagdyr, biri sol. Köne ýol köp örtedi, bagt getirdi täze ýol. Ine men şu aýdymy ýap-ýaňyja täze mekdebimiziň duşundan geçip gelýärkäm öwrendim. Çagalar ony köp gezek gaýtaladylar. Menem mekdebiň deňinde durup, öz içimden öwran-öwran gaýtalap öwrendim. Nähili gowy aýdymmy? Gelin myssa ýylgyrdy. Ýegelegiň bolşuna näme diýjegini bilmän, çalaja başyny atyp, ony makullady. Oguljan eje, eli ullakan düýüň saçakly içerik girdi. Soňra goşa çäýnek çaý getirdi. Ýumurtga çakyp taýýarlan heýgenegini ogludyr gelniniň öňünde goýdy. Iýiberiň, ynha, meňem birazrak işim bar diýip daşaryk çykdy. Şo wagt gelin çalaja seslendi. Gijeden gije at salyp ýörmeseňiz bolanokmy? Men-ä gaty gorkýan oglan. Bu zatlar wagtlaýyn zatlardyr. Artyk aladalanyp ýörmek gerek däl. Seň o diýeniň bolaýýamyşmy? Ejeň uzak gijeleri dik oturyp geçirýä. Ketekde horaz ganatyny kaksa, ylgap gapa barýa. Komsomol agzasynyň gelni illerden has merdemsi bolmalydyr. Gelin az-kem ynjy bilen ýere bakdy-da. Zamana beri asudalyk bolsa bolmaýamy diýip, göwün ýüwürtdi. Şo wagt daşardan hümürdi eşidildi. Kimdir biri Ýegelegi soraýan bolmaga çemeli. Oguljan eje onuň bilen saglyk-amanlyk soraşyp güýmeýärdi. O muny ogludyr gelinine duýduryş üçin şeýle diýýärdi. Bu ýagdaýlara düşüş gelin ybalylyk bilen töre geçip oturdy. Tikip, azaldan tahýasyny dyzyna çykardy. Gapydan Gylyç mugallym salam berip girdi. Ýegelek onuň bilen gadyrly görüşdi. Gurt agzasaň gurt geler diýlişi ýaly ýap-ýaňy seni agzaşyp otyrdyk diýip Ýegelek Gylyç mugallymy saçak başynda oturtdy. Özi içip oturan çäýnegini oňa tarap süýşürdi. Özi bolsa gelniniň çäýneginden käsä çaý guýundy. Biraz bimahalrak wagt gelenini Gylyç mugallym diňe şundan soň bilip galdy. Emma o hakda sesini çykarmady. Gürrüň iş-alada gönükdi. Nähili işler ugrugýarmy? Çagalar mekdebe azarsyz gatnaýarlarmy? Hawa, kä günler-ä o jaýymyz darlyk hem edýär. Şonda çagalaryň birnäçesine daşarda nyzam öwredýäs, aýdym öwredýäs, garaz oňşup ýörüs. Örän gowy. Şu ýyl ýygym işleri bir ýüzli bolsun. Şonda saňa has giňräk jaý tapyp bereris. Azajyk gaýrat et. O zatlaryň işi haýyrly, diýip, Gylyç mugallym bir zat diýjek boldy. Emma gürrüňiň soňuny gümürtik edip goýdy. Ýeri, dile geldi, bile geldi. Aýt, eşideli. Aýtsam, diýip, Gylyç mugallym sözüni dowam etdi. Men çagalara öwretmeli diýen harplaryň hemmesini öwretdim. Indi näme etmelikäm? Ýegelek näme jogap berjegini bilmän ýaýdandy. Ol oturmanam, Men ony şähere gidemde bilip bereýin. Onsoň özüm ýanyňa bararyn, sözleşeris diýdi. Bolýa, diýip, Gylyç mugallym kanagatlandy. Soňra özüni has beter heýjana salýan başga bir zat hakda sorady. Ýegelek, Mätjan şoraň o baýaky eltip beren pulunyň yzyna gaýtarylmasy-da barmy ýa-da o nememi? Bu sowal Ýegelek üçin onçakly kyn sowal däldi. Hawa, neme-dä, hemmesine özüň eýelik edäýmeli. Seň zähmetiňe şura hökümetiniň beren iş haky. Az bolsa döwlet ýene berer. Sen arkaýyn bolgun. Döwlet senden öwrülip zat almaz. Gylyç mugallym özüniň işiniň köpdügini bahana edinip gidermen boldy. Ýegelek ony gadyrly garşylaýşy ýaly, gadyrlam ugratdy. Ýegelek Gylyç mugallymy ugradyp gelip, ýaňy çaýyň soňuny käsä sarkyranda, ýaşy ortadan agan, gerdenlek pyýada gapydan salam berip girdi. Düşekli ýerde ornaşyp oturdy. Agyr tüýli telpegini gapdala taşlady. Ol Ýegelegiň hödür eden çaýyndan bir gezek owurtlady. Soňra käsäni ýerde goýup saglyk-amanlyk jemledi. Gürrüňçiligiň dowamyny iş-alada ulap goýberdi. Nähili, işler ugrugýarmy? Kolhoz işem uly tutumly zat-da, türkmen göçi dura-bara edäýmeseň, howlugyp bitirer ýaly iş däl-le. Öz göwnüne kirişen bolmansoň, Ýegelek ol adam bile ýürekdeş sözleşmegi peýledi. Ol ony kakasynyň köne tanyşlarynyň biri diýip kabul etdi. Ýegelek ol adamyň bir gözündäki rehimsiz gazaby, beýleki gözündäki mekir hiläni aňjak bolup ünsem bermedi. Aňsat däl, kyn, ýöne her niçigem bolsa, iş biziň peýdamyza barýar. O hawa-la, köpläp almaly iş-dä. Bimahal çak gelen myhman, bu sözi ýöne göwne geleni üçin aýdyp goýbermändi. Ýegelek ýaş, gögele ýigdekçedir. Şeýleräk ugurdan söz açsaň, hökman oba aktiwleriniň adyny, işini sanap başlar. Kimisini öwer, kimisini ýamanlar diýip öz ýanyndan pikir edipdi. Ol şeýdibem Ýegelegiň elini baglap, gözüni gapyp, uçut gaýaň gyrasyna getirip goýmagy maksat edinýärdi. Oguljan eje Myhmana bir çäýnek çaý demläp uzatdy, saçak süýşürdi. Ene bu zatlary oglunyň mertebesi üçin edýärdi. Bolmasa bi eňekler taýparyp duran adamdan gözi suwşanokdy. Bu adam ony tüýs ýürekden ýigrense-de, sesini çykaryp bilmän otyrdy. Ýöne bulaň ýanyndan uzaga-da gidesi gelenok. Myhman täze demlenen çäýnegi boşa doňkurlady. Bu üsti baýdakly jaý näme bolmaly? Ýakynrakda şo jaýda şura mekdebini açdyk. Oglan okadar ýaly sowatly adam tapypsyňyz-da. Şu ýerde birden Ýegelegiň ýüregine çalaja iňňe çümdürilen ýaly boldy. Bu adam kim? Tanamok. Oň özüniňem aýdan zady ýok. Bu bar zat bilen içgin gyzyklanýar. Edil şo wagt bulaň gürrüňiniň üstüne Tagan başlyk geldi. Siz myhman bizi aýyplaşmaň. Kim bolarsyňyz? Weý, sen-ä oňardyň-ow. Men raýon milisiýa organyndan. Ýegerek agyr oýa batdy. Raýondan? Men-ä tanamok. Eger raýondan bolsa, o ýeke gezermidi? Gelşine näme üçin mälim etmedikä? Ahan ulagy? Sähel wagtyň içinde Ýegelegiň beýnisinde soraglaryň uzyn hatary peýda boldy. Hemmesi-de şübhe döredýän soraglar. Hä, şeýle bolsa köp ýagşy, näme hyzmat? Hyzmat obada näçe komsomol agzasy bar, şolaň atlary gerek. Ol şu ýerde sözüň arasyna maý düşürmän, çyna berimsiz gürledi. Olary ýaraglandyrmaly, obaň goragyny güýçlendirmeli. Tagan başlyk ümsüm oturyp, özüne uzadylan bir käse çaý içdi. Soňra ýerinden dik galyp, ýalaňaç tapançaň aýylganç nilini myhmana gönüledi. Goluňy göter. Seň nirden geleniňi biz gowy bilýäs. Indi biz seni milisiýa organyndan gelen bolsaň, şo ýerigem eltip gaýtmakçy. Gorkma, pyýada äkitmeris. Ilerki hüjrede agzyna torba geýdirip gaýdan alaşaňy getirip bereris. Bize ýagşylyk etjek bolupsyň. Ýöne biraz gijä galypsyň. Bize ýaragy birnäçe ýyl mundan öň berdiler. Onsoňam o ülpetlileriň ikisem obaň ýokarsyndaky ýoluň ýakasynda saňa garaşyp durlar. Hojaýynyňdanam gorkup azara galma, biz oňa myhman hezzetlemek üçin özümiz sakladyk diýip habar edäýeris. Myhman agzyny öweldip sakawlady. Men Taňry bendesi. Ýok, Taňry myhmany. Biz oňa müňkürlik edemzok. Öňe düş. Kolhoz prawleniýesiniň jaýynyň edil ýüz ädimlik gapdalynda bir pessejik dar tamda oba belli Iýtme kör ýaşaýardy. Ol töweregi ýalazy jaý prawleniýäniň gabatky penjiresinden görnüp otyrdy. Tamyň aňry tarapyndan uly nobur, edil iki ädim düýbündenem ýol geçýärdi. Noburyň üstüne üç sany ýanaşyk atylan togalak agaç paýapyl bolup hyzmat edýärdi. Ýegelek bi jaýy özüne bileli bäri görüp gelýärdi. Emma näme üçindir ol şu gün oňa uzak wagtlap aýratyn dykgatly garap oturdy. O birdenem ýerinden dik galyp, Tagan başlyk bilen Orazdurda ýüzlendi. Körüň jaýyny barlamak gerek diýdi. Hemmeler geň galyp, wehimliräk nazarlaryny ýaçeýka sekretaryna tarap öwürdiler. Tagan başlyk bolsa oň sebäbini sorady. Näme üçin? Şübhelenýän zadyň barmy ýa biriniň gelip o ýerde gizlenenini gördüňmi? Görüb-ä göremok. Onda näme? Hol agzy garyn pohly gaýyňyň iki ýana seňkilläp ýörşüni görýämiň? Körüň özi tutuş sürüni eline beräýeňde-de birini soýup bilmez. Bu pikir şobada hemmeleň ýüreklerine jüňk boldy. Çekeleşip durmaga hajat galmady. Orazdurdy ýanyna ýene bir ýaş ýigidi alyp, deslap körüň öýüne bardy. Kör Orazdurdyny sesinden tanady. O şol ugrada onuň adyny gaty sesi bile gygyryp tutdy. Saglyk-amanlyk soraşdy. Bi senmidiň, Orazdurdy? Geleweri-de geçeweri. Bala-çaga saglykmydyr, mal-gara tükelmidir, Orazdurdy? Aý, şükür, ýagşydyr. Orazdurdyň sesi bir hili düşük çykdy. Kör hemişeler öýüne gelen adamyň adyny beýle belent ses bilen tutup gygyranokdy-la diýip, Orazdurdy içini gepletdi. Bu onuň näme etdigikä? Ol öýüň içine çalt gözüni aýlap çykdy. Elheder eder ýaly zat oň gözüne kaklyşmasa-da, ol ätiýaçdan elini ýaragyna golaý tutup durdy. Bir betbagt köri bir hili ýol bilen öýünden alyp çykmagyň pikirini etdi. Onuň üçin örän ynançly delil gerekdi. Bi Mätjan Şorana tanaýansyň? Şu wagt Orazdurdynyň diline gelenem şo boldy. Tanaýan. Hawa, tanasaň, şonuň bir aýdan goýany barmy, nämemi, şu gün şony berýä. Äý, tüweleme. Sadaka berýä diýsene. Ajap bolgaý. E-e, Orazdurdy, a bi ýanyňdaky ýigidi tanamadyk-la. O ýyllar oba şurasy sag bolar ýörerdi-le, Mätjan şoraň agasy bardyr-a. O biçäräň kysmaty ýeser boldy. Ony şura jaýda işläp otyrka atyp öldürdiler. Bi şoň ogly. Ony saňa ýoldaş bolup äkitsin diýip getirdim. Bolmasa, sen oba arasynda ýoluňy tapman, aýlanar ýörersiň. Hany tiz bol, meňem başga-da barmaly öýlerim bar. Äý boly bilýär-ä. Çagyrylmak, indelmek gowy zat, ötäýderin. Köri idekläp daşary çykardylar. Soňra ony tamynyň daş ýüzi bilen aýlap prawleniýä tarap alyp ugradylar. Kör müňkürlik bilen gazarylyp durdy-da, Çakylyk diýeniňiz dogrymy beri? Meni ters ugra alyp barýarsyňyz ahbetin diýip hüňürdedi. Ýöne indi barybir giçdi. Köri idekläp prawleniýä getirdiler. Onuň jaýynyň töweregine bolsa berk saklaw goýuldy. Garaňky gatlyşyp ugranda, Körüň tamyndan üç sany ýaragly pyýada çykyp, doňuz tokaýa tarap tutduryp ugrady. Olar heniz uzak gitmäkäler, dört tarapdan bir wagtda tüpeň atyp, olary gabadylar. Ikisi ýaragyny taşlap, goluny göterdi. Emma biri uly jaranyň içi bilen gaçyp başlady. Boýnuny uzadan ýerine döşüne tüpeň gezelip durlansoň, olam bialaç ele düşdi. Olaň üçüsinem tanap bilen sarap, garaňky jaýa taşladylar. Men nätsemkäm? Kör zörledip başlady. Oňa hiç kim ähmiýetem bermedi. Gije ýaryma golaýlaberende, dört sany milisioner üç garakçyny at öňüne salyp, şähere tarap alyp gitdi. Şondan soň aradan bir gün geçdi. Orazdurdy uly kerwen pagtany şähere eltip tabşyryp geldi. Güýzüň çygly säheri ýakymlydy. Ot-çöpleriň ysy goýrudy. Güýzde bişip galňan ýapraklaryň şybyrdysy ýitidi. Ýegelek säher bilen turup, täzeje hywa donuny egnine ýasgynjaň alyp, gapylaryna erkek howutlap duran Orazdurdyň ýanyna bardy. Orazdurdy, sag-aman geldiňizmi? Öten gije gijräge galdyňyzam öýdýän, diýdi. Orazdurdy gök erkegiň aýagyny nuşap durka jogap berdi. Şükür geldik, obalaram saglykmydyr, ýegelek? Hawa, gijä galdyk. Tüweleme ilat bir kerwen hatarlaýar welin, hut pagta derek gum susup ýeltäýýärlermikä diýmek göwnüňe gelýär. Çekimçiň üstünden uly mähelle gije-gündizläp sowlanok. Bolany gowy, bolawersin. Ana, şolam bereket diýilýän zatdyr, Orazdurdy. Ilatyň ruhunyň belentligi-de şoň üçin ahyryn. Hawa-la, ýogsa-da biziň ýagdaýymyz niçik? Ýegelek, öwerli däl. Her sapar äkidenim öňkülerden az bolup barýar. O dogrudyr. Öten agşam ýeçeýka maslahatyny geçirdik. Şonda ýygylan pagtany gizleýändikleri, hatda näbelli tarapa ýükleýändikleri hakda habar gowuşdy. Be, biçeme däl bolsa gerek. Onsoňam Tagan başlygyň teklibi bilen, ýygym döwründe obadaky aýallaram wagtlaýynça ýygym işine çykarmak karar edildi. Orazdurdy ýatakda çaşyşyp ýatan ýüpleri, haltalary ýygnaşdyryp ýörşüne. Oýlanyşykly geňeş tapypsyňyz, diýdi. Şu wagt az salym jana dözüp işlense, hökümed-ä pagtaňa derek islän zadyňy berýär. Mata gerekmi, pul gerekmi, özem nagt söwda. Hökümet kişi söwdasyny edýär-le. Ýöne şu obadaky aýallary işe çykarjak bolmagymyz başa bardyrman durubermese ýagşydyr. Başardaýsa-da, oň obada gopgun döredäýmegi ähtimaldyr. Meseläň şu tarapy meni oýlandyrýar. Beýle bolasy ýok-la. Onsoňam komsomollaryň her biri özleri bilen bir adamyny atyza alyp barmaga boýun boldular. Senem habardar bol. Ýagşy. O ýumşy biziň garrylar artyk hossa bilmezler. Kakam dagy kömege bararlar. Orazurdy şo wagt bir zat ýadyna düşen ýaly gözlerini giňden açyp ýegelege tarap dolandy. Ýaňy bir gepiňde pagtany gizleýärler diýdiňmi? Ýegelek baş atyp jogap berdi. Gizleýärler. Bilemok başga näme edýärler. Oh! Öten agşam, günbatarky köpri bozuk bolansoň, ondan geçip bilmän, ilerki daş köprä bardyk. Köprä ýetäýmänkäk, çaklaňrak kerwen doňuz tokaýa tarap geçip gitdi weli, şolaň kimdigini, näme işläp ýören jemendelerdigini bilmedik. Asla üýtgeşik bir zat göwnümize gelmändir. Ötegçi bolaýmasyn? Bilmedim-dä. Onda nämä şübhelenýäň? Obany terk edip gidýänleň biri bolsa-da ähtimal, öz-ä kerweniň barşy şekedi. Her niçigem bolsa, şu gün ikimiz obaň töweregine yz çalyp gaýdaly. Zelel degmez. Getiren zatlaryň entek skladda dursun. Atlary iýmläp, eýerläp goýaly. Gün adam boýy ýokary göterilende, iki atly ýanaşyk ýöräp, Kelleli obasyna gidýän ýoluň daş köprüsinden ötüp, doňuz tokaýa tarap gitdi. Olar tanap gözleýän ýaly gözlerini ýerden aýranokdylar. Gyrymsy ýylgynlygyň içi bilen esli ýöräp, birdenem atyň jylawyny çekdiler. Saklanan kerweniň yzyndan hasap tutsaň, sekiz erkek dagy bolmaly diýip, ýegerek içini gepletdi. Onda-munda galgap duran pamyk tüýdünlerini, ýüň tozgalaryny görüp, ol saklanyp bilmedi. Oraz durdy. Bu barylýan ýerler ötegiç kerweniň gezjek ýerleri-ä däl. Onsoňam şol ýüň süpüreklerini görýärmiň? Bolsa-da, o täsin kerwen bolmaly diýdi. Orazurdy wehimli jogap berdi. Bu bir çola ýer. Gapyl galaýmaly. Zamana-da bil baglar ýaly zamana däl. Yza dolanyp, ykjam taýýarlanyp gaýdylsa niçik bolarka? Bolsa-da indi muny barlaman gitmäli. Olar tokaýyň içi bilen esli ýöräp, tokaýyň gür ýerine ýetdiler. Ýegelek öň ýanyndan bir hasyrdyň bolanyny eşidip derrew atdan düşdi. Soňra töwerege ünsli garasa, han-a iki ýekegapan seňkilleşip barýar. Ol soňuny sanman olaň birini nyşana mündürdi. Ikinji birini bolsa, Orazdurdy tüwdürip goýberdi. Ümmülmez tokaýyň içi güwläp ses etdi. Soňra olar tokaýyň içi bilen atlaryny idip aňry gitdiler. Olar ýene esli ýöränlerinden soň, tokaýyň içinde oraça meňzeş bir zadyň garalyp duranyny gördüler. Olaň ikisiniň-de ini düýrügip gitdi. Töwerekde yns-jyns ýok. Ýigrimden gowrak haltadyr ganary aýry-aýry ýerde üýşürip gidipdirler. Elde dokulan çuwallaryňam ona golaýy bar. Ýegelek ganarlaryň agzyny açyp gördi. Olarda pagta bar, ýüňem. Ýegelek dagy uzak eglenmän tokaýdan çykdylar. At gamçylap oba geldiler. Sekiz sany erkek bilen atly-ýaragly oglany doňuz tokaýa gyssanmaç ýolladylar. Ertesi gün doganda sekiz düýe pagtadyr ýüňi kolhoz ammarynyň agzynda münderläp basdylar. Tagan başlyk töwerekden üýşüp ugran jemagata ýüzlendi. Haltalar, çuwallar kimiňki bolsa eýe dursun. Gapanyna goýup çekdirsin-de, özüne düşýän hak alsyn diýdi. Bir çetde duran Myratly taýam düşük ses bilen başlygyň ýaňky sözüni gaýtalady. Emma dokuma çuwallar oň gözüniň köküni köwläp barýardy, kalbyny ezýärdi. Bular meňki bolmaly. Olary men öz batyrygym Ýowbasardan iberipdim, diýmäge oň gaýraty çatanokdy. Gaýtam başlygyň sözüni gaýtalamak bilen, ol Ýowbasar batyraga, Bi biziňki diýäýmegin diýip, pent berdigidi. Ahmet begden dynylandan soň, bir hili aýylganç habaryň oba ýaýramagy, ýaňy rahat ýaşap başlan adamlaň ýüregine täzeden wehim saldy. Öwez serçäň aýaly Agabeg ýoklanypdyr diýlende, ýegelegiň gözleri garaňkyrap gitdi. Ahmyrly hyrçyny dişledi. Mätjan şora, Öwez serçe tutulandan soň, şo gelni ähtibarrak adamlaň golaýyna göçürip getirmänine ökündi. Oguljan eje biygtyýar gözlerine ýaş aýlady. Myratly taýam ýüzüni aşak salyp, Obamyzyň ady-abraýy üçin bolmadyk zat boldy-ow diýip zeýrenen boldy. Oňa hiç kim ähmiýedem bermedi. Ýigitler dumly-duşa gözlege çykdylar. Tagan başlyk Mätjan şora bilen obaň arasynda şübhelenen ýerlerine aýlanyp çykdylar. Ýegelek ýanyna Ata pälwany alyp, doňuz tokaýyň içini ele gelýän ýaly edip gaýtdylar. Orazdurdy bilen Toýly baba ikisi-de wagt ýitirmän gala tarap ugradylar. Galaň töweregindäki obalardan habar tutmak üçin ýola düşdüler. Gün gyzar ikindi bolanda, Orazdurdy bilen Toýly baba hiç zatdan uç-derek tapman, lapykeç halda şäherden çykyp oba tarap ugradylar. Garaňky düşüberende olar orta ýoldaky wekiliň arnasyna ýetdiler. Atlar köprüden geçen wagtlary bir hili kakynjyrap, köweljiräp, bulagoýul geçjek boldular. Köpi gören üşükli ýigit Toýly baba köprüden geçip, atyň jylawyny çekdi. Atdan düşdi. Köprüň üstüne çykyp, çar töweregine ýapyrylyp seretdi. Gulagyny ýere goýdy, diňşirgendi. Öwrülip gelşine-de, Göwnüme bolmasa, Ýeledenmi, yýkdanmy, aram-aram bir iňňildi eşidilýän ýaly. Barlaly. Ýaragyň elli ykjam tut. Birden nämährem adamlara sataşyp, ahmal galaýmaly diýip, ätiýaçly gürledi. Olar iki tirkeş bolup, ösgün çöpleriň arasy bilen aşak tarap ugradylar. On-ýigrimi ädim çemesi geçilenden soň, iňňildi magat eşidildi. Toýly algowyny ýazdyrman, belent yraýşa çykdy. Ýapyrylyp töwerege seretdi. Megerem şodur, diýip, Toýly umytly hümürdedi. Ol ýapgyt yraýşyň iç ýüzüni syryp eserdeňlik bilen aşak süýşdi. Hut şoň özi. Tapdyk, gardaş! Orazdurdy tisginip gitdi. Nähili, demigir gelýämi? Dirimi? Dur azajyk, diýip, Toýly hysyrdanyp durşuna gyssanmaç gürledi. Ol titreýän elleri bilen. Hysyrdanyp bilindäki ullakan gezligini gyndan çykardy. Gelniň gol-aýagy saralan tanapy kesişdirip taşlady. Onuň agzyna dykylan kirli ýaglygy aýryp çöpüň üstüne oklady. Gelin tutuş göwresi bilen gagşap bir gezek zaryn iňňilledi. Soňra ol emaý bilen el-aýagyny ýazyp gymyldasyz galdy. Orazdurdy gyssandy. Ol howsala bilen gelniň çigninden tutup yralady. Agabeg dogan, hany özüňi bir dürse, gözüňi aç. Ynha biz geldik. Orazdurdy bir ädim aşak düşüp, goşawujy bilen arnadan suw aldy. Biçärä bir damja suw bersek özüne gelmezmikä? Suw damjalary Agabegiň bir-birine jebis gysylan kentlewüginiň arasyndan geçmän, onuň horugan, solgun ýaňaklaryny üstaşyr suwulyp ýere düşdi. Toýly aladaly gürledi. Güýmenere hajat ýok. Şähere süreli. Muny dogtor alyp baraly. Iki atly mejalsyz gelni alyp şähere tarap sürdüler. Toýly dagy Agabegi şäherdäki iň usully dogtoryň öýüne eltip, soňra özleri oba dolandylar. Ýol gorkulydy. Aýratynam köprülerden geçilende hatarlydy. Içi gorlan atlar oba tarap göwünjeň säpjeýärdiler. Olar daňyň öň ýanynda aman-sag oba geldiler. Orazdurdy bilen Toýly baba ertesi ir bilen prawleniýä gelenlerinde, Ýegelek daga Agabegi tapandyklary, ony gaty horgun ýagdaýda şäher dogtoryna öýüne eltip gaýdandyklary hakda aýtdylar. Bu habar hemmeleri begendirdi. Emma näme üçindir, Myratly taý bilen Durdymät keliň ýüregine iňňe çümdürilen dek, bada-bat ýüzlerini ejirli çytdylar. Düýplerine suw düzülen dek, uzak oturyp bilmän hersi bir işi bahanlap çykyp gitdiler. Myratly taý öýüne gelip, Mamygül gelni şähere ugratdy. Agbegiň halyna hemmeden artyk gynanýandan bolup, onuň yzyndan dürli-dümen äkidiň diýip tabşyrdy. Özüniň ýüregindäki iň esasy gizlin maksadyny bolsa aýtmady. Agabeg Mamygüli görenden bir hili bozuldy. Başyny ahmyrly ýaýkady. Gözleriniň owasynda ajy düwmeler hatar gurady. Kynlyk bile gürledi. Habaryňy eşitdim. Bary özümden boldy. Ne başga ýerde gizlendim, ne-de Ýegelek daga habar etdim. Gara basan ýaly boldy. Bary özümden. Üzülmän galypsyň, gözüň aýdyň dogan. Mamagül uludan demini aldy. Döwür gazaplydy. O gelinlere durmuşyň lezzetini almaga maý bermeýärdi. Döwrüň birehim agyr ýüki olaň gerdenlerine agyr ýük, dillerine gulp bolýardy. Olar bilýän zatlarynam aç-açan aýdyp bilmeýärdiler. Mamagül, iň uly gaýyn agasy Myratly taýyň kolhozyň bedeninden gan sorup ýatan sülükdigini bilse-de, her minutda abanyp duran ölüm howpy oň agzyna gulp urýardy. Bolmasa ol obada etegi daşly gezýänleriň ýene-de birnäçesini magat bilýärdi. Görjek emgegiň bolup aýrylsyn-da hernä. Şo haýynlaň kimlerdigin-ä tanansyň. Tanadym. Mamygül olaryň kimlerdigini sorasy geldi. Emma Agabeg göwnüne bir zat getirer öýdüp sesini çykarmady. Tanasam-da, oba barýançam olar hakda hiç kime hiç zat aýtjak däl. Meni gowy görseň, mama jan, senem sorama. Eger gutulyp barýançam, şolar obada dursalar, başga armanym ýok. Olaň kişi bolup başarmadyklaryny özüm başarjak bolmak arzuwym bar. Gyzyl ýüzli doganlaň ýüzüni aşak bakdyryp çaýkanyp gezip bilmen. Maňa ýowuz bir eden zatlary bolmasa-da, ata kese bekläp äkidipdirler diýen masgara ady goýup, ile ryswa etdiler. Mama jan, içim ot alyp barýa, suw içip söndürip bilemok. Ynanýan dogan, ýöne ýüregiňe basalyk bolmasaň, däliräp düze çykarsyň. Onsoň sen kime gerek, edip biljek işiň näme? Seni hossarsyz görüp sütem edýäler-de. Mamygül her halda şo zalymlaň kimlerdigini anyklasy geldi. Gürrüň arasynda Agabegiň ýüreginiň oduny täzeden ölçerdi. Agabeg oňa şony bil diýip, ýegelek dagy iberendir öýdüp, käbir zatlary çalrak syzgyn berdi. Mama jan, olar meni hossarsyz görüp beýle etmediler. Olar öz janlaryndan gorkup şeýle etdiler. Olar öň meň adamym bile gatnaşykdadylar. Adamym tutulandan soň bolsa, olar özlerinem ýamanlardyr öýdüp oda-köýde düşýärler. Şo bisyrat ýanýoldaşyňam sen özüň ýamanlansyň diýýärler. Ýeri bolýa-la, owurrak etsinler-le. Gül nowçasy ýaly gelinleň ikisem bozuldy. Bokurdaklary dolup, gepläp bilmän esli wagtlap sus oturdylar. Ak ýektaýly mährem ýüzli rus aýaly gelip, Agabegiň yzyndan ýene üç sany adamyň gelenini aýtmadyk bolsa, olar enteklerem bile oturjakdylar. Mamegül Agabege, Yzyňdan ýene geler duraryn diýip, gidermen boldy. Agabeg oňa, Ýekeje agyzam gürlänok diýgin. Maňa şeýle etmek gerek diýip, berk sargady. Mamegül otagdan çykan wagty gapyň agzynda Ýegelek! Toýly baba hem-de Durdymät kel üçüsine gabat geldi. Ýegelek Mamagülüň bi ýetişikliliginiň bir emmasy bar bolsa gerek diýip, müňkür boldy. Ýöne ol bu komsomol gelne birbada oýlanyşyksyz söz aýdaýmaýyn diýip saklandy. Ýegelek dagy otaga girenlerinde Agabeg oýa ýatyrdy. Ol sözlemeýärdi. Ýegelek şunça azara galsa-da, Agabegden bir sözem eşidip bilmedi. Agabeg parhsyz nazaryny Durdymät keliň ýüzünden aýyrman seredýärdi. Onuň bu garaýşynda gazap ody, namys ahmyry hem-de gyjalat bardy. Kişi bolsaň, eden işiň üçin özüň jogap ber. Bu mahal adamlar menden däl, bilseň senden soraýarlar, bigaýrat, diýýärdi. Brigadir Durdymät kel, Agabegiň otlukly nazarynyň öňünde edil nowruz gary ýaly eräp, ýere siňip barýardy. Onuň ýüregi gürsülläp urýardy. Bütin göwresini sowuk hem-de şepbeşik der basyp, birhili tapdan düşüp barýardy. Dili gymyldasa, bu salaty biziň adymyzy berer. Onsoň bizi gelmeze ýollarlar. Ýöne şoňa çenli biz bulary ýeke-ýekeden çöpläp, Garaguma çekiläýmelimkäk diýen. Gapa golaý duran Durdymät keliň aňyna şu hili şum pikirler geldi. Şu wagt Aýbegiň kellesine bolsa başga hili pikir gelip geçdi. Akmak ganym. Men aýal adam bolsam-da, bu syry, gorkma, berk saklaryn. Arymy öz elim bilen jaýyna salmasam, diriligimi hasap etmerin. Munuň janynyň bekdigini, diýip, Durdymät kel ýene içini gepletdi. Dogtor bulara uzak durmaga ygtyýar etmedi. Agabegdir Durdymät keliňem ötgür nazar garpyşyp durmaklary gutardy. Ýegelek dagy şäherden bärik, kerweniň aýagyna eýerip gaýtdylar. Durdymät kel, gürrüňçilige goşulman kerweniň yzyna düşüp geldi. Ol ýol boýy bagyr agyryly ýaly ýüzüni çytyp gaýtdy. Onuň bu bolşy hiç kimiň nazaryna düşüp, üýtgeşik bir pikir döretmedi. Durdymät kel oba gelip, öýünden bir käse çaý içip-içmän, garaňky gatlyşandan ýeriň pessi bilen Myratly taýyň ýanyna ugrady. Ol töweregine garap, egnine bukup hiç kime görünmän Myratly taýlaň howlusyna sümüldi. Brigadir howla girende, ortada ýazylgy duran düýe ýüň saçagyň töwereginde döwür gurap oturan bäş adamyň hersiniň öňünde bir çäýnek çaý durdy. Durdymät kel, Agabegli gürrüňi aýdanda, olaň hiç biri geňirgenmedem, o hakda ullakan ünsem bermedi. Öňki gürrüňleri bilen boldular. Ilaman jerçileň gelni gaýdyp geljekmiş. Şo komsomol ýigit biziň bal günümizi dowzaha dönderende, näme üçin biz oň toýuny ýas öwürmeli dälmişimiz diýip, Myratly taý dabaraly gürledi. Näme ediljek goý uzaklaşmaly däl. Eger wagt ýitirsek, o biziň atamyzy ýakar. Agabeg ölmändir. Dogtorda ýatyr. Öz gözüm bile gördüm, geplänok. Ýöne bir az özüni dürsese, biziň hemmämiz gaýdar. Şeýdibem biz oň soňuna galarys. Durdymät keliň bu sözleri makullandy. Mamagül öýe girip elindäki demli çäýnegi ýerde goýan mahaly, kimiň-de bolsa biriniň kepen donunyň biçilýändigini aňdy. Emma ol anyk kimiňkidigini aňşyryp bilmedi. O daş gapa çykyp aýak çekdi. Kim bilýä, indiki biçilýän kepen don? Mamygül, ömrüniň gül wagty özi hakda şeýle ýowuz pikirleri kalbyna getirenine gynandy. Men bolmasam ýegelekdir. O bolmasa Tagan başlykdyr. Kim-de bolsa biriniň üstüne howp abanýar. Ertire çyksam, bu zalymlaň pirimlerini başa barmaz ýaly ederin. Her gün agşam birden-ikiden ýoklanyberse, maňa-da nobat ýeter. Onsoňam, haý diýmän obany baýguşlar eýlär. Hökman habar bermeli. Tomus aýlary asuda geçdi. Oba arasynda kän bir tüpeň sesi eşidilmedi. At aýagynyň güpürdisi ýatyşdy. Ýöne şonda-da duşman heniz özüniň bardygyny wagtal-wagtal duýduryp durýardy. Özem Agabegiň janyna kast ediljek bolunmagyndan çak tutsaň, ol entek duşmanyň goşarynda eslije güýjüň bardygyny habar berýärdi. Arada kolhoz ekinçiliginde üç-dört gektar meýdanyň boýy ýeten gawunyň ählisini ýygnap, biýaraň arasynda gömüp gidipdirler. O wagtynda duýlup, gawunlar kolhozçylara bäş düýeden, üç düýeden paýlanyp berildi. Ýöne her niçik bolsa-da, ony kimiň beýle edendigi bilinmedi. Güýz aýaklap, kolhozda pagta ýygymda sowlup barýardy. Gyzyl Temes kolhozy 40 düýeden, 40 düýeden on-on iki gezek gyzyl kerwen gurapdy. Gowaça pellerinde heniz hasyl köpdi, ýygym gyzgalaňly barýardy. Bir gün ir bilen, Kolhoz prawleniýesine Durdymät brigadiriň pagtasy ýyglyp ýörlen gowaça pellerine gije suw düzülipdir diýip habar getirildi. Bu habar Tagan başlyk bilen ýaçeýka sekretary Ýegelegi çuňňur oýlandyrdy. Muny eden uzak ýerden gelen adam däldir. Bi işi eden goltugymyzyň aşagynda buzup ýören zäherli ýylanlaň biri bolmaly. Ýöne tutulmadyk ogry däl diýen pikir ikisiniňem kellesine bir wagtda gelip geçdi. Ynha göreris welin. Bi işde brigadiriň öz elem ýok däldir diýip, Tagan başlyk delilsiz müňkür boldy. Eýsem-de bolsa, sen nämeden çen tutýaň? Bu çynlakaý zat. Düýpräk oýlanmak gerek. Eger munuň özi brigadire edilen töhmet bolup çykaýsa, onda ol gaş bejerjek bolup göz çykarma bolar. Duşmanyň towugynyň öňüne dar dökdügimiz bolar. Eger brigadiriň özüniň-de eli bar bolsa, onda ony boýnuna goýmaly. Soňra ol jezasyny çekmeli bolar. Tagan bilen Ýegelek bu wakaň anygyna doly ýetmäkäler başga bir aýylganç waka boldy. Ilki agşamyň goýy garaňkylygyny böwsüp, gyzyl ot asmana çabrap gitdi. Onýança tutuş oba aýaga galdy. Uly-kiçi diýmän ähli adamlar Durdymät brigadiriň ot düşen pagta harmanyna tarap eňdiler. Harmanyň otlanmagynda Durdymät brigadiriň özüniň eli bardyr diýer ýaly däldi. Sebäbi ol harmana ot düşen wagty kolhozyň prawleniýesindedi. Ammarçy Toýly babadan kolhozçylar üçin mata, aýakgap, gant, çaý ýaly zatlary kabul edip durdy. Ýegelek şo günüň ertesi komsomollar bilen ýygnak geçirdi. Biline urlan zäherli ýylanlaryň jan howruna urunýandyklaryny aýtdy. Komsomollaryň her birine aýry-aýrylykda ýörite tabşyryklar berdi. Komsomol gelin Mamygül bir oňaýly pursat tapyp Ýegelege, Şo gün brigadiriň aýaly ir gaýdypdy. Ýöne şonda ol pagta çekilýän gapanyň başynda başatgyjyny galdyryp gidipdir. Garaňky düşüberende-de ýatyrdy. Şony soň äkitdimikä? Sorap göräýmeli ekeniň diýdi. Mamagül sag bol. Indi boldy diýip, Ýegelek göni Durdymät brigadiriň aýalynyň pagta ýygyp ýören ýerine bardy. Brigadiriň sekiz ýaşlaryndaky oguljygam etegini ak pagtadan dolduryp, halta dykyp duran eken. Ýegelek öňürti oglanjyga lak atdy. Arma göri, daýhanjyk! Bar bol! diýip, oglanjyk pert jogap berdi. Soňra, Men bilýän, seň adyň Ýegelek-dä, şeýlemi? diýip, ol alçaklyk bile jedirdedi. Hawa, muny bildiň. Men tanaýan ekeniň. Niçik, pagtany köp ýygýamyň? Ýadamasam ýygýan. Oglanjyk çüý ýaly ýitije gözlerini Ýegelegiň ýüzüne dikip, oň özüne sorag berdi. Daýy, meň bilen pagta ýygyşarmyň? Ýygyşaryn. Ýegelegem oglanjygyň öz edişi ýaly oň özüne sorag berdi. A meň bilen at çapyşarmyň? Ulalsam-a çapyşaryn. Ýogsa-da sen öz adyňy aýtmadyň-la. Meň adym Kakow. Garrygeldi diýibem-ä diňe mamam tutýa. Oglanjyk şeý diýdi-de, ýegelegiň dodagynda saklap duran jöwen ýapragyna gözlerini gyrpman seretdi. Daýy, sen ot iýýämiň? Ýok, bu ot däl-ä. Şeker çiňrigiň ýaprajygy. Oglanjyk jakyrdap güldi. Mamam, ot iýseň öküziňki ýaly şah çykar diýýä. Hä, indi saňa-da şah çykar. Ýegelek oglanjygyň üstüne eglip durşuna, Gel ikimiz kim bilmeşek oýnaly diýdi. Ine şu çöpi men haýsy elimde gizleýän, bil şony. Ýegelek ellerini arkasyna tutup çöpi sag elinde gizledi. Şu eliňde! diýip oglanjyk barmajygyny çommaltdy. Ýegelegiň çep elini görkezdi. Ýok, bilmediň. Al indi muny sen gizle, men bileýin. Oglanjyk ýegelegiň edişi ýaly sähel wagtlap ellerini arkasyna tutup durdy-da, soňra batly ýumrujagyny bir enaýyja edip öňe uzatdy. Hany, senem bil-le. Ýegelek onuň sag eliniň ýumrujagynyň daşyndan tutup durşuna, Şu eliňde bolmaly, diýdi. Oglanjyk gyssandy. Nädip bildiň? Ýegelek myssa ýylgyryp, Sen entek syr saklardan balaja. Ulalarsyň. Şonda senem çöp gizläp eliň penjesini şu wagtkyň ýaly berk ýumarsyň, diýdi. Ýegelek oglanjyk bile gürleşip dursa-da, onuň bar küýi şol galdyrylan pürenjek hakdady. Brigadiriň aýaly Ýegelek bile saglyk-amanlyk soraşyp gidiberjek bolanda, Ýegelek ony saklady. Özüniň näme üçin saklanyny aýtdy. Brigadiriň aýalynyň şo bada reňki üýtgedi. Naýynjarlyk bilen ýere bakyp durdy. Şol agşam pagta çekilýän gapanyň başynda galdyryp gaýdan başatgyjyňy haçan äkitdiň? Garaňky düşende äkitdim. Oglanjyk ýene gürrüň arasyna düşdi. Maňa-da ýoldaş bol diýip getirdi, özem otly çöp çakyp, çabdyny gözläp tapdy. Zäher etdi, merez etdi, boýnuň urlan. Kakaň bir eşitsin sen näder. Aýtjak, aýtma diýseňem aýtjak, kakama-da aýtjak, şonda ullakan şaman odam boldy. Kakow, sen-ä gaharjaň ekeniň, ejeňe jogap gaýtarmazlar. Bar sen pagtaňy ýygyber. Biz özümiz gürleşeris. Oglanjyk şondan soň gopbam-gopbam ädimläp, peliň ugry bilen aňry gitdi. Ýegelek bolsa brigadiriň aýalyna, Pagtany bilkastdan otladyňmy ýa-da tötänden bolan işmi? Çekinme, bolşy ýaly aýt diýdi. Ol aýal ýaçeýka sekretaryna baryny bolşy ýaly gürrüň berdi. Durdymät brigadiriň. Şeýdibem möjek göwresiniň goýun derisi sypyryldy. Aýaly agşam işden baryp, atyzda bolan bu günki gürrüňleri aýdanda, Durdymät brigadiriň jany bokurdagyna geldi. Ol gapana düşen wagşy ýaly iki ýana urundy. Öýünden çykyp, pis pis tapar, suw pesi diýlişi ýaly, bir başa gelip Myratly taýyň howlusyna sümüldi. Durdymät haçanda Myratly taýlara baranda, o ýerde öňem öz diýen adamlarynyň altysy oturan eken. Olar bu gezek ýegelekden dynmagyň geňeşini kemsiz bişirip, bir çukura tüýkürenlerinden, gije ýarymdan mazaly agypdy. Gylyç küti ýegelegi ýeke ýerde olaň eline bermegi boýun aldy. Myratly taý bilen Durdymät brigadir bolsa, hanjar bilen ýegelegiň edil ýüreginden urjakdyklaryny aýtdylar. Edil şu pursatda kolhoz prawleniýesinde Tagan başlyk, Mätjan şora hem-de ýegelek üçüsi Durdymät kel hakda maslahat edip otyrdylar. Olar, Işiň gyzgalaňly wagty, ony brigadirlikden boşadyp oturybersek, işe uly zyýan ýetmegi mümkin. Hasyl ýygnalýança işlesin. Soňra brigadany Baýram ussa tabşyrarys. Ýöne häzir gije diýmän, gündiz diýmän, oň gözegçiligini artdyraýlyň diýip, geňeşi jemlediler. Ertesi ir bilen Tagan başlyk Durdymät kele prawleniýä gelmeli diýip, oň yzyndan çakylykçy iberse, ony hiç ýerden tapman boş geldiler. Ol gitjek ýeri hakda öýündäkilere-de hiç zat aýtmandyr. Güýzüň sergin howasy diýseň mylaýymdy, ýakymlydy. Ýegelek Durdymät brigadiriň gowaça pelleriniň ugry bilen alňasaman barşyna, süýji hyýallaryň ummanyna gulaçlap ýüzýärdi. Ertir-ä gyzyl kerweniň iki hataryny ugradaýsagam boljak. Ýyglan pagta köp. Şu gün agşam prawleniýede ýolbaşçylar bilen şu hakda pikirlenip görmeli. Soňra ol şiriň ugrunda biraz aýak çekip, guşaklykdan geçip duran gowaçalardan üstaşyr garap, aňyrrakda ýaýylyp ýatan jöwen, mekgejöwen meýdanyny synlady. Şundan üç-dört ýyl öň bu ýerlerden guş gaýsa ganatdan, gulan geçse toýnakdan bolýardy. Bu ýerler öň Hannas Ahmetbegiňkidi. Indi bu ýerler biziňki, kolhozymyzyňky. Şu ýyl kolhozçylaram ýyl boýy iýjek çöreklerini alsalar gerek. Gowaça-da oňat hasyl berdi. Kolhozçy kolhozdan närazy bolmasa gerek. Bize geregi-de şol. Şo wagt ýeňse tarapdan gelen atly salam bermedik bolsa, Ýegelek entegem şu giden baýlygy synlap durjakdy. Hä, Gylyç, bi senmidiň, geliberiň. Bu ýerleri ýene on ýyldan soň görseň, şonda muny tanabam bilmersiň. Dogry aýdýarsyň, ýeçeýka sekretary, diýip, Gylyç küti atdan düşüp Ýegelek bile görüşdi. Ýegelek Gylyç kütä jany ynanýardy. Ony kolhozdaky durnukly adamlaryň biri hasaplaýardy. Ol kolhozyň partýaçeýkasynyň sekretarydy. Şoň üçinem Ýegelek köplenç oň bile bile gezýärdi. Ol onuň goltugy iki ýaragly gezýändigini bilenokdy. Olaryň biri öň bir wagtlar Ahmet begiň peşgeş beren tapanjasydy. Beýlekisi bolsa, şu howsalaly ýyllarda kolhoz aktiwlerine berilýän ýaragdy. Beýleki brigadalarda işiň ýagdaýy nähilikä? Görüp geçmerismi? diýip, Gylyç küti Ýegelege şelaýyn habar gatdy. Şu Myratly taýyň brigadasynda ýygymyň gidişi nähilikä? Şony görüp geçäýeliň, diýip, o sözüň üstüne ýetirdi. Olar razylaşdylar. Iki atly tirkeşip ýola düşende, Gün ýaşypdy. Olar ýola düşenlerinde partýaçeýkanyň sekretary Gylyç kütüniň ýüreginde tupan turup ugrady. Ol yzdan gelýärdi. Onuň ýüregi gürsülläp başlady. Ol agşamky ýowuz geňeşde Ýegelegi Myratly taýlarda şu gün agşamky boljak deňňenä alyp gelmek tabşyrygyny boýun alypdy. Ol ynha bitip barýar. Ýene-de aňry gitse ýarym sagatdan Ýegelek bu dünýä bilen hoşlaşar. Hoşlaşar. Bu hakda pikir etdigiçe, Gylyç kütüň huşy başyndan uçýardy. Howply ädimiň öň ýanyndaky galagopluk onuň kiçijik genne ýüreginde ýerleşmejek bolýardy. Ol şo barşyna-da, öňde-soňda bir işiň gyrasynda görünmeli boljak bolsam, geç şu ýerde onuň kebzesinden otlap goýbereýin diýip oýlanýardy. Onuň titreýän sag eli guşagyna gysdyrylgy duran sapançasynyň gulagyny gaýtarjak bolup hysyrdanýardy. Bu wagt onuň ýüreginiň wagşy böleginden Gurp alýan damarlary tarsyldap, At, at diýýärdi. Ýüreginiň wehimli urýan damarlary bolsa, Dur, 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 dur entek ir diýýärdi. Guşagyň astynda duran buz ýaly sapança, anha indi, oň titreýän elinde gulagy gaýtarlygy dur. Süýem barmagyny gysaýmaly. Häzir ýürek bilen beýniň arasynda gazaply söweş gidýär. Hyýanat adalatdan üstün çykyp barýar. Ýürek öz hökümini ýöredip barýar. Sapança ýuwaşlyk bilen ornundan ýokary süýşüp ugrady. Atlar öz maýdalyna tirkeşip barýardylar. Şu pursatda garşydan kolhozyň ammarçysy Toýly baba çykmadyk bolsa, ol ýegelegi atmakçy bolupdy. Myratly taýyň brigadasynda-da şu gün ýygymçynyň sany artypdyr. Brigadir Ýegelek dagyny adatdakydan has alçak garşylady. Ol, Gitmäkäňiz öýden çaý-çörek iýip gidiň, diýip, oňa ömründe birinji gezek mürähet etdi. Gylyç küti mekirlige salyp, Duzdan uly bolmak bolmaz, hökman düşeli! diýip, Ýegelegiň eline-aýagyna bakman, ony howla alyp girdi. Howluda öňden bäri garaşyp dişlerini çarhlap oturan jellatlaň muňa gözi düşenden gözleri ýiteldi. Iç işikde ýegelegi güpüledip basdylar. Ol ahmyrly hyrçyny dişläp, gapdalda it ýylgyryşyny edip, dişini syrtardyp duran Gylyç kütä, Ah, sen haramzada melgun nesänim! Sen beýleje nejiz ekeniň-ow diýdi. Mamagül ýegelegiň ýüzin ýatan ýerinden bir gabyllyk tapyp, sag elini goltugyna sokanyny görüp, az-kem rahatlandy. Ol häzir bularyň hemmejesini bir okdan geçirer diýip çaklady. Emma ýigidiň eli goltukdan boş çykdy. Ol jellatlaryň ortasynda bir silkinip çemine getirdi-de, goluny salgady. Näkesleň çokga sakgallary tüwdürilip gitdi. Ýegelek arlap ikinji gezek goluny ýokary galdyranda, onuň goltugyndan giren äpet hanjar şo demde ýigidiň mejalyny aldy. Indi onuň ýasy ýaňaklaryndaky, giň maňlaýyndaky mama dişäni çukanaklarda buldurap akja der düwmeleri göründi. Ol jan deridi. Mamagül yzly-yzyna howada gaýýan pyçaklary görüp tas gygyrypdy. Gelnimize lak atdy. Şoň üçin ikisinem öldürdik diýerler diýen howatyrly pikir Mamagülüň kellesine gelmedik boldy. Ol gygyrjakdy. Mamagül doňan ýaly bolup durşuna ýegelegiň ýüregiň gyýyp barýan zaryn iňňilesini eşidýärdi. Sekiz sany adamhor jellat sekiz ýerden ýigidiň üstüne topulýardylar. Me saňa kolhoz, al! Komsomol diýen dilini kes, it oglunyň! Aýallary işe sürmeli diýermiň? Ýene näme hokga çykarjak? Me, me, al ine! Ýegelegiň, Kolhoz bermeris, biziňkidir, ejem diýen sözleri Mamöwrüň gulagyna soň-soňlaram geldi durdy. Jellatlar ýegelegi öldürdik edip, soňra olar jyn dargan ýaly dumly-duşa pytradylar. Güýz aýlarydy. Iňrik garaly gurapdy. Oba adamlarynyň hemmesi kolhoz prawleniýesiniň jaýynyň töwereginde jemlenipdiler. Adamlaryň ýüzi gynanyçlydy, gaharlydy. Az gepleýärdiler. Şo wagt gaýra tarapdan at gamçylap gelen ýigit märekä ýetäýmän atdan böküp düşdi. Atyň jylawyny çetde duran bir ýigdekçä uzatdy. Ol şol ugrada adamlary itişdirip barşyna jöwher pyçagyny gynyndan sogrup aldy. Iki bökende-de prawleniýäniň pessejik gapysynda häzir boldy. Emma adamlar ony şo ýerde sakladylar. Tagan jan, seň munyň bolmaz. Sen gelmäkäň biz ony diri gömübem bilerdik. Emma ol haýyn entek köp zat aýtmalydyr. Ol bi işi ýeke özi eden däldir ahyryn. Ýigit nagra tartyp, ahmyrly başyny ýaýkady. Goşaryndan aňyrsy gyrmyzy gana boýalan çep elini ýokary göterip, güňleç ses bilen tukat güýz agşamyny ýaňlandyryp gürledi. Adamlar, görüň ahyry, bi kimiň gany? Bi biziň doganymyz, dostumyz Ýegelegiň gany. Ol iň soňky sözüni meň gujagymda aýtdy, wesýet etdi. Şu toprak garybyňkydyr. Beg nökerleri indi agalyk etmesinler, adamlary goraň. Şurany goraň. Kolhozy. Enem. Ine şeý diýip jan berdi. Tagan başlyk gahardan ýaňa endiräp çykýan sesini gowşadanokdy. Onuň häzirem şo çep eli gyrmyzy baýdak ýaly kellesiniň ýokarsynda göterilgidi. Märeke şo gyrmyzy ele uzak seredip durup bilmedi. Kimsi ýere bakdy, kimsi gapdala. Gözleriniň owasyna ajy ýaşy ýerleşmedikler beýlesine öwrüldiler. Tutuş Temeziň topragy öz mähribanyny ýitiren ene dek nagra çekip nalaýardy. Ol nur didesinde düwme seçelemegi özüne kiçilik bilip, guraksy ýuwdunýardy. Alyslara nazar salyp, ene merdemsiliginiň buýsanjy bilen hasratynyň ikeginden aşak basýardy. Wagtal-wagtal ene ýüreginiň tebigy ejizligi rüstem çykyp, enäniň minara ýaly berdaşly göwresini çalaja sarsdyrýardy. Kämahal, kämahal bolsa, o nagralar ene ýüreginde ýerleşmän, ahy-nala bolup ýürekden çowup çykýardy. Temeç öz gerçek ogluny wagtyndan ir ýitiren ene dek bagryny dilip barýan zaryn-zaryn ses bilen çalaja iňleýärdi. Asman-zeminiň ýüzi tutukdy, gamgyndy. Be pajygaly pursatdy. Adamlaň ähli gazaby iç işikde el-aýagy at tanapy bilen saralgy ýatan haýyna gönügipdi. Çar töwerege gözlege çykan komsomol ýigitler ýassy çemelere öwrülip geldiler. Ýene alty jellady at öňüne salyp getirdiler. O jellatlaň hemmesi oba adamlarydy. Durdymäт kel, Gylyç küti olaň öňüni çekip gelýärdi. Ýumruklary daşa dönen adamlar bu haýynlygyň üstünde zoma urdular. Komsomollar olara ygtyýar bermediler. Şonda-da bir gartaşan aýal Myratly taýyň sakgalyndan penjäni urdy. Onuň bir taý murty bilen eňeginiň ujundaky ösgün tüýden pişge ýalysyny goparyp aldy. Ony gazap bilen aýak astyna salyp depeledi. Şondan soň adamlar el uzatmasalar-da, şol nejisler deňlerinden ötende olaň ýüzüne tüýkürýärdiler, näletleýärdiler. Dünýäniň ençeme girdikaryny eginden aşyran garry güjümler matamly dymýardylar. Asmana gol uzadyp oturan şahandaz ak derekleriň-de bu wagt ýetim çagaňky ýaly kibiti gysyk görünýärdi. Leýli saçlaň altyn zülpleri perýatly ýere dökülip durdy. Ençeme toýy-ýasy başyndan geçiren ululy-kiçili galalar şu matamly pursady görmejek bolýan ýaly, garaňkylyga barha beter ykjam duwlanýardylar. Joşan ata bu mähelläniň çetine hemmeden soňa galyp geldi. Ol ýalaňaç çäkmenini egnine atyp gyssanmaç ýörände, onuň uzyn biýz köýnegi aýagyna çolaşyp-çolaşyp gidýärdi. Goja daljygypdyr. Ol mähelläň bir çetine gelip, özüni lampa aşak goýberdi. Haý, özi bir nazarkerde ýigitdi-ow! Ol artyk bir söz aýdyp bilmedi. Ullakan telpeginiň içinden kirli ýaglygyny alyp, gaşlarynyň üstünde saklap oturdy. Goja ýukalan ýüreginiň ejizligini gizlejek bolýardy. Emma onuň hortaň eginleri wagtal-wagtal biygtyýar tisginip-tisginip gidýärdi. Näden gowy ýigitdi. Kitabyň soňy. Kitap Türkmenistanyň Körler we kerler üçin kitaphanasynyň studiýasynda ýazga geçirildi. Ses režissýory Husan Ataýew, ses ýazgylaryny kompýuterde timarlan Abdylkerim Aýdogdyýew. Okady Setdar Abdyýew. Youtube Mirasym kanaly.